Selamun aleyküm. Geçen şey hemen de. Kovmuşsunuz Arman. Kovum ceren neyli. Şuun bir TikTok'ta video koydum yani. Sonra koydum vatandaşlar. Şonu gayret edip görenler girip komentariya koysunlar şu sonra o. Sizin fikiriniz ne hel şu sonra o arada. Yani şu sonra o vermekte haklı değil mi biz? Türkmenlerin gelen dereceti, yeten dereceti yetti. Yetecek derecemde yetti yani var ha. Vatandaşlar. Yetip bilecek derecemde yetti. Bundan soň näme garaşýarlar mene haýran. Şu 3 aýdaýyna daşary urtly bir giden sygynmaçy bolan soň tanyşýan, gepleşýän da bolan. Görüň berýän da ha aýna internet ýok, hemme zat bloklaýarlar. O maşynyň renkleri, aýna welaýatly bolsaň Aşgabatda girip bilen o meseleler aýdýan da bolan. Birinji diýen zatlary halkyňyz näme üçin demo otýur diýär. Halkyňyz näme üçin demo diýär. Olar ýal derejä ýetse bizinkä maýaga galar diýär mysal üçin. Eranlar şey diýär. Oňa Türkiýede diýär şonu, türkler hem kän berdi. Gelip sygynma berip durun. Hemes diýär, näme üçin siziň halkyňyz diýär. Tesin çykaran ok diýär, dymýa diýär da. Men aýdýan olaň dymmasy bolýan opposision hereketler bar bizde bir giden toparlar bar. Olar hem şol TikTok'ta şo bir zat edýär. Şo bir gurrungy, şo bir lenji çykan temany agdaşyp otyrlar diýenler. Bizinde bara ina Türkmenistana şu gadagan ne bu beýle inha ay uňgat ýa ina buğday şeýle o temalardan geçmellänim çykalgan üstünde gurulmaly biz köprek. Çykalgan ýerde. Bilýäs agdy birlikden geçe, agdy birligi nädip berkitmeli, nädip güýçlendirmeli. Mysal üçin men häzir bir topar görürsem we o toparda meni gollamaýanlary ýa-da meniň bilen bir pikirde däl adamlary ignorir edip geçsem, şonu edip oturan iklim florun we halma süýün florun topary. Özlerçe 24 sana adamdan ibaret gurju meclis kuran otturlar, tribunal elan edipdirler. Yani şolar ýa-da edip otursam dogry bolýam, şonu agdy birlik bolýam mysal üçin. Agdy birligi şey edip gurmaly. Yani bizim güýjümiz nirde? Halkda. Halky nädip biz bir nemäň daşynda jemlemeli. Biz mysal üçin men öz adymy aýdyn. Eger men daşymda bir halky jemläp bilmedik bolsam, şu ýola çykyp, ol meniň günäm, meniň ýalňyşym. Men diýmek bir zatlar ýalňyş edipdirin, bir zatlar ýalňyş edýän. Dip hasaplaýan. Ve şoň üçinem şuna çenli beýlik toparlaryň içinde şolar ýalňyşlyklar bolan soň adamlary aýra-gaýralan soň girmedim. Men şuna çenli hiç bir wagt aklemfin toparına da goşulmadym. Şoň toparynyň agdasam diýmedim. Dewletaň aktivistam diýmedim. Ýene bir zadyň aktivistam diýmedim. Ýene biriniň elinden aýlyk alawam gelmedim. Şuna çenli. Inni men häzir bir topar aşagadan halka gaýralap otursam. Ya iki bölük aslında. Bire şu diktatura karşı görüşen halk var. Biram hemme zady bilýär. Ýöne goşulmakdan gorkýan, çekinýän halk var. Prezidenti gollaýan, oň arkasyny çalýan o 2% baýa ýok. O bolmaly, vatandaşlar o bolmaly. Ol teýwatyň kanuny. Onu men yani 2% halky bir ullakan güýç diýem hasaplamak, olar oň üçin görüşjek adamlarym däl ertirkün. Şuňaňmy? Onu gollaýan şol esasan şondan maýalanyp oturan, şondan iyi oturan
bir giden sakırtkalar esasan. Ve şolaryň üstülenem iş alyp barýan käbir moş Türkiýede bolsa kargo firmalary bamydyr, ýeneler bamydyr, ana bir şeral satyk gel ganjyklar bady mysal üçin. Ana şolar bolup bilýär. Şeral sadygam hökümet gollaýady. Barın gidin aňar dediň da zat dip. Ýöne öz biznesi ýatdy bolun, nur menem seň ýanyňa goşuljak, menem seň bilen bile görüşjek dip başlady. Çünkü elini äksini gidirtdi. Düşünýärmi? Şo hökümet gollap oturan 2%-ňam elinden alsaň şolady. Şolaram şoňa düşman bolýar. Inni sonra şu bir topar döretmek üçin agzy bir bolmak üçin nämeden başlamaly? Misal üçin azajyk bizi tanqid edýän adamlary aýralap, garalap, bloklap şey dip ýol almaly. Ya-da topordan çıkarıp afaroz edip afaroz diýil ýa-da ol bir wagtlar dinden çykarylýan eken şey. Hristiýanlyň nemesinde bar. Afaroz edip şey dip agzy bir bolunýamka. Özüň izoliru edip. Özüňi sen özüňe güýjüň halkda. O halkam sen öz toporuňa goşulyp biläjek adamlary aýralap, garalap näme alan galan bolar diýýamka. Şoň nujelenni 60 ýaşap, 70 ýaşap kellesi akly işlän okka şu. Biziň garrylarymyň. Garry opozisionerlaryň diýen has dogry. Menem gorkýan diýen. Dogry gorkýanyz ýöne samam jeli ütköse kem görüňdok. Türkmenistana bir zatlar ütköse kem görüňdok. Onu hemme halk şeýle. Toýst şo beren sorum dogry dämini? Biz şol TikTok'da, YouTube'da aktivist blogerlere de emmesine de diýen biz şolny TikTok'da şo wurda gaýtalap oturmalymy? Şonu gaýtalap oturmalymy biz? Bilmeýän ýok. Aýdylmadyk adam galmady özüm. Hemme zat aýdyldy. Men kanalymda aýdylmadyk zat başga kanal aýtdy, başga kanalyňky da aýtmadyny ýene bir kanal aýtdy ýöne aýtdy. Hemmesi. Şu zatlary içinden ýakynlyny giderleýänler hemmesen bilýär şonu. YouTube'dan dolu material. Ol Süleyman Tursunbayew mıydı? Yaş oğlancuk fakir. Öldürülüpdi. Şo wagtlar yani iskara çıkmak üçin yeterlik sebäpdi yani. Bir çağany o çağacyň elinden näme gelýär? Ol özü çobur görüşçü, görüşe çykýar. Onu da prezidentiň garyndaşlarynyň biri bilen görüşmeli bolýar. Edip kinodaky allary bir kinolar bar da şo arada nemelerde. Van Damme'ın kinosu vardı. Sen yeňilmeli ýa bolun olam ýok yeňiljek gelýär de yeň ýa bolun ower bolýany urup ýenjip köçäden gidýärler 14 ýaşlyja oglunjy. Ana şo tema mysal üçin şonuň jenatkarlary belli bolmady. O Türkmenistan hökümeti bar ol alan bolýardy ekrana çykaran bolup ol kalyan çekenleri maskara eden bolýar ha. O tarapdan onun has agyr jenaýat edenleri nämeden aýdan ok. Şu ýasna şu adalet ýok bizde. Şu adalet ýok ýerine halk aýaga almaly. Ayaklanmaly. O bir çağany öldürdiňiz we şoň jenaýatkär belli däl we şo arada bir agyz kelam söz aýdaňyz we dip halk şo taýda nälerini görkezmer. Şo Süleyman Tursunbayew öz çağaty ýaly hasaplamaly. Etmedi. 60 oğlan 60'tan uğra oğlan zäherlenip İstanbul'da ýok boldy. Sag bol minnetdar modalar. Olaryň garyndaşlary bir bölek çykdy. Edil hakyny imäň İstanbul'da konsulstan öňünde protesta gatnaşdylar şolaryň käbirleri. Şu doğun garyndaşlarynyň ýok bolandan soň Türkmenistanyň konsulstwanyň şolary äkitmezligine näýelik bildirip protestlara çykdylar. Şonu dile de getirdiler şonda. Ýöne şol 60 hojalygyň tutuş maşgalasy Türkmenistana barıp ministrlige bar talap etseler şolar bir zat edýärler. 60 adamdan eýem kän adam. Bir adamynyň bir sanjak garnaşy ýok soňamy. Bir adamynyň ýa bir erkek adamynyň aýaly bar, dogany bar, daýysy bar, daýdasy bar.
Dosyary bar. Bir giden bir adam üçin bir giden 60 adam üçin nirden tersen bir 300 adam daýyn barmaly iň bolmanda. O biz bir adam üçin 400 adam toýa gelýär türkmençilikde. Indi şonu da şolum bolmady. Biziň bir hilek nälik diýeňi. Iň ýakyn dogan garnaşymyz üçin göreşemdik biz türkmen halk bolup. Göreşemdik da. Ýöne şonu da bir zatlar içecek bolýan adamlar ba. Men hemmesine de minnetdarlyk bildirýän. Bir zatlar içecek bolýar, dogry ýa-da ýalňyş ýöreýär. Tankid etseň öňe bizi ýigrenýärler. Ol başga gurrun. Da bilen oklar. Indi şu neçeni dewlete topar barada da Murat Kurbanow barada da hiç ilek hes agyz açman gelýärdi. Indi men Murat Kurbanowyň dewlete toparny esasen men dewlete diýip döşün kakyp görünler, sonra göresim geldi. Sizler näme garaşýaňyz? Kime garaşýaňyz? Näme bolmaly danym siz herekete geçmeli? Soramy gaýrat edip bir jogap berseňiz, dewletäň öz toparlary bak sizin üçin ýürüýär şu efir açýan men. Ba bolsa dewlete topary, dewlete fanatlary, dewletäň lideri tapady ýok, soraga jogap berip biljek. Näme garaşýaňyz? Meniň toparym ýok häzir. Toparym İstanbulda baky, şuwat bir tellen birazjyk her kim öz işi bilen edilädir. Öyle mene ana elektron saýlawda da 2%ly adam ekenim mene. Mene 2% aldım teste. Ses verilişikde men 2% alypdym. Maňa bir 1000 adam ýaly ses beripdir ýa-da bermändir. Murat Kurbanowyň soňky ikinji ses verilişikde prezident bilen ýarışdy Serdar Berdimuhammedow bilen we onda da elektron usulla ýeňiji boldy we 200 000dan ugrar adam şoňa ses berdi. 200 000 adam ses veren adam, ses alan adam, oň bir fanady, topary, oň adyndan jogap berjek, onuň administrasiýasyndan jogap berjek adamlar tapylmaly. Watandaşlar. Şol efiri men YouTube'a da goýjak. Jogap beriň, näme garaşýaňyz, näme mysal üçin, näme ýerden bir daň horozy gyýgyrmalymy? Ay buna daň horozy gyýgyrmady, buna ne gaýda aýlyň diýdiňizmi? Çykdyňyz, jemlenip nökerleriňiz bilen ýola çykdyňyz. Şu daň horozy gyýgyrmadygan ýyda aýlandyňyzmy? Näme etdiňiz? Ýeriň bol 2% diýe. Uygulama senki bolsa senem galanasyň diýe özgeldi. Ama sen görnosoň senem alarsyň 48-50% diýäňmi? Diktatorym 90% bilen gazanýar, uygulama eline täýär diýe. Hawa. Assalamu alaikum. Wa aleyhisselam. Men şu wagt Çağatay diýip biziň bir ol Gazagystanyň biziň bir fanadymyz bardy, onu şom ka diýdim men sen aslında o däl eken. Ýok. Bar, gowdam sen sakla. Hawa oňa Hudaýa şükür gowy. Näme ses berişlik boldy diýiň da, ne ses berişlik boldy da, näme göre kaýsy näme programa göre onkaly 2000 adam ses beripdir ýani. Hani 2000 adam şu pasporty zady bile surata düşüp şu sistemasy nämedir şu surata düşmeli. Yüzüň bile pasportyň eliň alyp surata düşmeli. Ondan soň erkek mi zat mı jinsdan yazmaly, sesin kime berýän o karoçy valakita da şu sistemada elektronly prezident meselesinde. Näçe inanýan sen 2000 adam ses berenler. Soňa 1000 adamyň ses berenden inanamok men 1000 adamyň ol 2000 diýen o 200 000 adam diýdi o 200 000 adam jemi 400 000 adam ses berilişe gatnaşypmyş onuň 200 000 adam ugragy ýalňyşmasam şonu ýalapdy däm bir ýasladyň ana meňin üstünden kän wagt geçdi da on men 2% alam soň kän üstüne oturmadym da 2% bir adam bolamsam. Ya sizin näme 2% aladyň? Bilem onu Murat Kurbanowdan soramol. Indi Murat Kurbanow aýtmaly anni. Özüniň 200 000 adamlyk ses berilişikde ses beripdirler. Bäh diýmek bu näme diýmek bilýärmi?
Murat Kurbanow bir zat diýse 200.000 adam herekete geçmene taýin bolan bir goşun nime o? Ol Türkmenistanyň içinde bir 50.000 adamlyk goşun ýoga. İçeri işlerini goş, goranmak ministrligini goş, ikisini goşsan 50.000 ýoga bizde. Ne, şimdi şu zatlarda eğer 50 adam ses veren olsa da yani şu sisteme göre pasportu zaten öyle surata düşüp ne ses veren 50 adamdan köp olsa 100 metre kura 50 adamım yoktur. Görmeli 29 adam vardır. Hmm. Onam ses verenlerdir. Mena şonka ne mi fikir et? Yani o neyli Yo, o öyle alan itağı? olsa alan alsın neşi etsin görüpçülüğümüz yok. Ýöne 200.000 adamyň baý bolsa näme garaşýan? Ya da şonça adam seni gollaýan eken, şolar ýaly popularnystyň beýik eken, reytingiň ýokary eken. Toýst bu näme görkezýär? Murat Kurbanowy has ananýan eken adamlar şol ses berişipdi. Murat Kurbanow has anamdar eken, şonça YouTube'da yalan ýalňyş zatlar görülse de ananýan ekenler. Ýöne näme garaşýan? Eger sen bir sözüň bilen bir sistemany şeýle bir pitikde ýykybilýärkäň näme garaşýan? Olar ýaly güýjüň baý bolsa. Näme saňa o molla getirip bolmaly olaýmasyn şol bir gowy işe başlamakan bir ýoluň garasyna durup elini galdyryp bir aýat töwür okap baryň ýoluňyz ak bolsun diýip tarihda da şeýdi uğradar ekenler de biziň mollalarymyz urşulada da ýigitler atyň üstünde durka aýat töwür bara aýgıtladymda da bar şol. Baryň Allah ýaryňyz bolsun diýip uğradýar. Şonu ýalyk molla etanokmka, molla tap bereliňmi ýa Türkmenistandan çakylyk getanokmka oňa. Pyrglaşyny alyp bereliňmi ýa biledine pul yetanokmka. ýa Mysal üçin Türkmenistana baryp bilmese de şonuň terketi bolan Buharaň üstü bilen haýty nemesi barda şo tada Özbegistanyna? Karaköy. Ýok. Ýazyň sana şu taýyk Buharadan terket ýakasynyň nemeň adyny aýtyň sana. Buharaň üstü bilen Bize Farapdan geçýän ol ilkinji owaň ady. Karaköy dälme şu? Ýok, Karaköy en Karaköl. ýakyn. Karaköl Farapdan däl. geçense. Farap. Karakum mu? Karaköy. Ýok. Karakum. Ýok, Ýa Hazarasam däl. Farapdan geçip görenler gowy bilýär. Men özüm 3-4 sapar geçdim de ady ýazmaş onu şoňa. Ýazsalar sıra ýadyma düşýär. Alat Olat. ine ýazdyş taýda biri. Alat Edilödi. Alat şäherine. Näme üçin Aha. baryp bilen ok? Mysal üçin. Alat şäherine 3 jemlen bar şo taýyk. Alat şäheri şol Farawa ýakyn hatda şu Alat şäherinden biziň çärjek tarapdaky jaýlar görünýär. Barak tarapdaky jaýlar görünýär. Näme üçin baryp bilen ok? Bara wyhyt ba. Yani yeter ki sen YouTube'dan ve TikTok'tan düş kardeşim. Yani içiniz gısyp bloggerçilik edýän bolsaňyz, onu näme üçin ýöne siýasat barada çekýäňiz? Blogger bolsaň, blogger ol. Ol bir zady ýetmegem derdi däloň, hereket etmegem däloň derdi. Bilýärmi? Bir oturup reyting kazanmak, belki şoň bilen video pul kazanmak belki. Bir bit hayvanlar barada da çek onu video. Mana howun men bir gowy video gördüm. Begemot gelip halas etdi. Bar git şo taýlar çek gitdi şonu ýalyk owdan teýugat çek. Fransiýanyň içiniň şäherlerini, köşelerini çek. Blogger bolsaň, bloggerçilik edýän bolsaň. Ha ýok. Men Democratic Movement of Turkmenistan diýen bolsaň, Demokratik Hereket Türkmenistan hereketi diýen bolsaň. Näme üçin YouTube'dan, TikTok'tan düşeňiz ok kardeşim? Ya bari işiniz TikTok bilen YouTube içiniz gysya. Presa basýaňyz. O açýaňyz TikTok, YouTube'dan diňe gurrun lakluk. Ya meýdanyny haçan hereket etmek çykdy? Biz meýdany etdik, dogrymy? Badrow sen bilýän İstanbulda haçan orsaň meýdanyny dernege açdyk meýdanyny. Men hatda şol Demokratik Türkmenistan watan näme Demokratik Türkmenistan bir geňeş töretdik maý şo ya näme Bize benzeş en ay var bir tek neme. bir geňeş töretdik adam ýadyma şonok şo 2021-nji Bizim ýylyň maý aýynda. Oň içinde Akgöl Sapar bardy, Murat Kurbanow bardy, Muhammed Düýja bardy, Allah Murat Rahim bardy, Roz Murat Mollum bardy, men bardym. Şo hereketde de bir giden wakalar boldy. Men aslında şo taýdan umydy berdim. Seredin.
Bular şunu ýalam eňdeş. Poýuz doldurup onsoň ýöremekçä eňdeş. Poýuzy sen öňe sürüp başlasaň, minjek minýär şoňa. Bular poýuzy ilki eskerler mindirelliýe, onsoň ýörelliýe. Şo poýuzyň dolana ýene ýüzel garaşsaňam. Oppozisionerler, blokerler, akly howada, kellesi ýyldızda geçip görenler. Gelenok şo poýuz dolanok, sen ýöremeseň. Ýöre näme dursun? Näme dursunuz? Şonu etmesen, senin ýanynda ne durjak we ne etjek o. Daýşy gaýtam minenem düşýäýdina. Ay bular poýuz ýörejek gelýän diýdi. Näme dursunuz ho? Menne hereket ýok. Näme bir Menne zat topor ýok sorajak da, diýär. Topor ýok menne. Bardy topor. Men käbirdatlary göz ýetirdim. Üstüne işläp oturyn men. Ýöne häzir ýok. Topor gerek bolsa döre. Ýöne men bir topor döredem soň, beýdip ýöne YouTube'da video çekip oturmaýan. İstanbul'da da topor döredemizde ýöne YouTube'da, TikTok'da video çekmedik. Halka birdatary ýetirmek üçin çekdik. Gelin diýmek üçin çekdik. Plan ýerde plandat bar diýmek üçin ulandyk. TikTok. Halkyň aňy düşünjesini oýarýas, onuňyz erteki. Tagam oýunjak oýunny, oýunmajak gene 100 ýyllanam oýunanok, oýunmajak. Oýunmajak gene 100 ýyllanam oýunanok. Sen oýunanlar bilen ýöreseňem ýetik şol. 200 000 adam töwelime gollaw üçin bar eken, mende şo ýok. Bolsa men ýörejek, dawna ýörejek men wagt. Ya wizaňyz ýokmy Murat Kurbanow? Ya siz Fransiýanyň grajdany. Eger sen baryp bilýän bolsaň, luboy bir fransuzam oturan ýerinden onu Türkmenistana baryp rewolýusiýa edebilýär. Men başda Murat Kurbanow bilen tanışan wagtym şo soraw berdim özüne. Siz diýdim, iň soňunda Türkmenistana nädip barmak gözüňizde tutýaňyz diýdim. Ay diýdi, Ýewroparlamentiň Birleşen Milletler Guramasynyň agdalary bilen käbirler samolýoda oturup, olar sen bilen bir samolýoda oturup Türkmenistana barjan anan ýanyň seni hakykatdan hem jahil seni. Tamam, olar sen ýanyňda oturup sen içki siýasatyna garşymak bolýar, bar bilmede beýdip baý. Olar siýasat beýdip edilmeýänini düşünmeýän adam, ullukan adam. Indi siz haýsy kelläňizde şonu diýdiňiz maňa, başda diýdi şonu. Men şo toporg içinde bolmaýanlygymy şonu da göz ýetirdim, dogry karar alypdyryn diýdim şo jogaby alamda. İçimden diýdim kanyýaşna. Senin ýanyňa Ýewroparlamentiň Birleşen Milletler Guramasynyň agdasy minip oturup Türkmenistana sen bilen bile barmala. Bar bilýän olsaň barmala, keninde näme garaşýan şoňa da şendi. Sonun 2 ýyl geçdi. 2 ýyl geçdi. 2021-iň may aýynda gurulýan şol. Evet, taň toporunda da bar bir hile hakykatdan hem ýani bagyşlaň ýalňyş düşünmäňe dewlet taň toporuna aklar. Bir hili zehin hili var, IQ, intelligence quality'ňiz var. Bir uruwyna içinden hem baryňyz. Diňetmen duş etmez diýe hakykatdan hem. Diňetmen duş etmez diýe. Şu sorawalara jogap berin gaýrat ediňde. Şu sorawalara jogap berin. Näme esasynda siz şu gaýda çende bir topor bolup gördüňiz. O Democratic Movement of Turkmenistan siziň resmi guramaňyz Fransiýada registrasiýa edilen. Bir iş etjek diýseňiz guramaňyz bar eliňizde. Bir zat etjek diýseňiz guramaňyz bar eliňizde. Administratiwny toporuňyz bar, karar alýaňyz öz içiňizde. Näme esasynda oturýarsyňyz henide. Menne ýok häzir. Mene öz derdim özüme ýetdi. Öz derdimi, öz problemalarymy çözebilmeýän adam ýurdumkyn çözebilmeýär o. Men özümkün çözeýin ilki. İlki özümkün çözeýin. Ýöne siziň öz derdiňiz zadyňyz ýok. Derdiňiz ýok, siziň öz derdiňiz ýok. Maşgalaňyz, işiňiz, puluňyz, hemme zadyňyz çözülen. Näme garaşýaňyz? Ýa-ni şo näme meselesi bar, şu saýlaw meselesi bar. Öňe tekmen öňem bilýän bu zatlary ýöne. Ýa-ni şu saýlaw meselesi bar. Saýlaw diýilen zat näle bolýar? Saýlaw birinji bilen Türkmenistan saýlaw komiteti dalaşgärleri goýmaly dogry dämi? Şunu bir goýmaly, ýani şu da kandidat diýip görkezmeli de
Yurdun daşında da, yurdun içinde de. Baykan İlham. Sen Bayram geldi Ine, devlet salamu toparı. aleyküm vatandaşlar. Durun, sen men devete şu var. Haydutçuk Men komitete devete. girmeksin. Dursana Badro. Gayret et. Dursana, men var içim yaman kızdı şu var. Yine de bu Aha. yıldız keselsin de Nuri. Yine de Menin yıldız keselim kesel. bilen dur. Menin keselim bilen sen ne işin? Menin keselim var mı yok mu? Sen näme doktor mu? Menin Sen işin näme be. doktor mu? Senin işin ne? Senin işin ne? Sen hazır var şatlın Ya işin men ne erwet diye. bolsam sen morla varan kalçığımı. Sen sonra o cevap ver. Men sana Sonra sorağı hocam. berýän. Men sana sorağı ber. Senin problema var. Näme üçin Murat Kurbanowda problema bolmaly? Sen diýen hazır mende gaty problema, men gruppa sazdawat edip bilemok. Men şeýle, men wagtym ýok, men TikTok çıkamok, men azaldım, sagadym, YouTube'a çıkamok, çıkışı. Sen burada de o. Halk Ne üçün sen alakası var halk ya? üçün çıktın Siktirtme olsa. şimdi, tövbe Sen burada estağfurullah. de da, sen burada de halk üçün. Näme üçin diňe Murat Kurbanow ugamaly? Näme üçin Murat Dursun Kurbanow bayram birlikde sen beraber- sonra cevap ver. Bayram teret ine sen şunu ýal cevap beresin gelýär sonra oý. Sen menin problemam esasyny Murat Kurbanow haklajak bolýarmyny. Şonu ýal etjek bolýarmy? Toýst ýa meniň hereket etmeýänligimde ýa-da meniň bir zat başarmaýanlygym bilen Murat Kurbanowy aklajak, beýgeljek bolýarmy sen? Owo. Sebebi sen, egerde sende problema bar bolsa, sende wagtyň ýok. Murat Kurbanow Devlet toporunyň kelletiniň işleyişini ha watandaşlar şu. Devlet toporunyň kelletiniň işleyişi şu. Onuň sen kanagatlanarly jogap däl. Ha onu menki erwet bolsa, onu siz hiçem başart bilmeýäňiz da onu. Yok. Hiçem başart bilmeýäňiz onu. Maňa bagly bolýan bolsa. Beremok Murat Kurbanow. Murat Kurbanow öz işini edýär. Men öz işini çykyş edip otyr. Halkyny oýuna otyr. A sen hem töhmet atýan. Bir araba gidip otyr, sen hem Töhmet mi ne? Töhmet o türsüňiz da siz. Yok. Blogger misiniz ya hereket misiniz? Ay. Çepetçiler girýär diýe, o aktivistler näme iş etdiňiz? Indi sen geldin. Nime toparın başlığına şu Murat Kurbanow olara töhmet atdy başla. Ay Doğru versin, töhmet diýär ýa-ni. Doğru versin. Ona Ýewropada ýaşaýan Assalamualaikum. beýlikler ay Salam, şolary. salam. Näme üçin sen Murat Kurbanow asylýar? Näme o Terminatormy ýa Rambo mu? Bayram sen Klimflara da gidýär. Sen klimfun topor diýär. Sen gelen soň Murat Kurbanow gurrun gidýär. Häzir klimfun toporundan biri gelse, on gurrun gider. Kazaklar 4 milyon Kazak boldy otur Ablazov. Şolak hiç yere giden o. Yo, sen şu devletin adından jogap bermäne geldin. Dänim näme üçin oňa diýäň. Senden klimfun toporunyň soragyny bereýin monno. Sen jogap berjekmi oňa? Bayram, bratok. Sen bana kulak as. 1 minut. Özün geplecek mi ya gepleme, beresen mi? Aydın modolay. sonra verme hovaydı ver. O, bizden bir gepleyelim ama bir yanda dızap durupsan da ama zat yere gelende ama toku Moskva bilen Amerikanı primer getiresen de. Ben size öğrendim. Evet. Devlet prostoy primer faktları açıklap bilen o. Açıklap bilen o. Ha? Tapmaça oldu. Farhad'ın nirdeligi tapmaça oldu. O yanda bu yanda konkretne fakt bilen çıkış edinler o. Devletini sen goldayan bolsan ayt şu liderine Murat Kurbanow'a. Konkretne faktlarla çıkış etsin. Birinciden. İkinciden hem Nur'a doğru aydıp geçti. Polis dolandan son mu hareket edecek? Polis hiç kaçanam dolmaya. Sizin bu hareketinizde hiç kaçanam dolan o amcan. Esasy yöremeli. Gidip barýaka minýärler adam. Gidip barýaka minýär şu poýda minjek adam. Ne şun Menem minýän şoňa yöresin menem mineýin. Yöremeýän zada ne üçin mineýin? Minimem gördüm. 2% adam edip çıkardılar iyidina. 100 lira başlasın biz biletimiz olmasam izinden asılışman barca o. Şunka zatlar da olarak ben şuna göz getirdim de Amerikadan durup protest etmek kolay. Amerikadan durdan istediğin kadar yırtını var. Öz başına da miting edip bilersin sen hiç kime müsaade deyip bilme. Avrupa'da da takjy istediğin şekilde miting edip biler. Sana gelip azar veren hem yok zade denem yok.
Götün olsa gelden Türkçe desene biz en azından ettik denedik başarılı olduk ya da olmadık. Ama yani şu miting meselesi ya da bir görüşmek meselesinde ne ortada varsınız, ne başında varsınız, ne sonunda varsınız, ne toyda varsınız, ne merakede varsınız. Hain, Sonra hain. çıkıp bir eleştirmek. Naharın Yok, içinde Bir de karışacağlar Mengeş. Avrupa'dan bir neme domuz yırtın ya da ikide bir Türkçe dakılar. Sen özün bir Birmingham'da otur ya da bir gitten özün bir zatlar et de ondan son bir eleştir de. Sen Avrupa'dakiler köpüsü yırtın ya da yine Türk'tekler onu etmedim onu. Götüveren git de özünden bir hareket görkes ki ondan son bir neme aprazam etsen, eleştirim etsen, ne etsen. Bu neçelli şunkal zat oldu. İş yapanlar günahkar oldu. İş yapmayanlar dine neme reyting kazandı mı artık? Kıyvat metti nevşetti. Bu votimin da iş yapanlar günahkar, iş yapmayanlar hepsi işte zayıfları, pişmandofkaları, neredeki astatıkları aldılarını gürleştirdiler, karşına onu koydular. O yani ne başarısız olduğunuz da yırtınanlar vardı. Aho, KNB, MHM, politsiya, MİT, başka politik meseleler. Karşında bir de zayıflar, trapkalar, munça zat bile 10-15 adam göreşip biler mi? Önünde 20 tane ordu var, kol ordu var. Sen 15 kişisin. İtavu 20 kişi olup şolara ayak direp yani en azından bir yıl göreşebildin. İtavu iftira, töhmet, her bir zat Sonra var. aytsana mən geçeceklerim var, hayır senden. Aydıp geçeceklerim var. Nura bağışlarsın da. Seret Aydın. Farhat tutulan vaxtı mən başdan gideyim. Farhat tutulan vaxtı Ömer Gergerli oğlunun nomerinam, zadnam, senin silkanam biz attık. Bilyen. Sağ ol. Bak bu işlettiğiniz şu ortada şu var. Biz Benim yüzümüzü açmasam hareketlediriz. Birinciden. İkinciden hem Abdullah'ın efirine girip hemme doğru zatları aytsan Bram sessiz alıyorlar. Bram diyor ki efirden atıp yüzünü aç diyorlar. Böyle. Nerede demokrasiya? Men sessiz almaktan beter var şu tema eleliyip para gurluyar akli yagday var umumlaştırıp ana soyer var hatam ner maliye kulon var yakyadı. Doğru aytcan Malik. İkinci dönem nece efirleri görüp gelen efir açan bayka yazıya töhmet. Näme töhmeti? Faktlar bilen çıksınlar biz nemedemiz yok, töhmet atamız yok, fakt sorayız, faktlar Farhat konusunda. Farhat biz Farhat'ı söyseyem, yaman gepleseyem, zad etseyem Farhat faktlar bilen çıkyadı. Hemme zadı faktlar bilen. Onun eden zadını yanlış anlamanlar. Hiç kimem edip bilen yok. Nura senem yanlış anlamağam. Bilyen. Seret şutaydana beğulip bir ya men doğru maçsam tanamok şutayda herkimin mümkün çeken komentaryaları var da Kurban Farhadı kömek edeceklerin önünü böğüt bolup durdu diye. Siz ne fikir ediyorsunuz şu temada? Yani bizim halkımız birazcık şutayda fizikski hareket edecek bolsa gaytam ol İstanbullu ona piyaskel veriyorsunuz, ona hazır şeytiniz yan veriyorsunuz. Advokatlar üstüne işlep dur Farhad İstanbullu deyip bir hile halkı yatıştırmak bilen Farhad'a ziyan verilmedi mi gaytam? Siz ne fikir ediyorsunuz? Seret Nura, Seret ben sana şeyle bir misal getireyim. Ömer Gergerli oğlunun nemesini sana linkini atmazdan önce bir adam vardı. Onunla biz gürleştik. İdayet Hoca. O dedi ki biz bana ait dedi. Nirdeliğine ait adı familiyasına konkretine ait faktlar bilen ait dedi. Ben dedi %100 çıkarıp veriyen dedi. Ama o faktlar bize gelen o amcan gelen o. Birinciden, ikinciden hem
Ferhat Avukatlar Gençiş diýilen sebäpli şol ýaly boldy. Ýanynaky bile öýüne ýaşap görün. Adwokatym nomeryny bermedi daşy. Farhat. avukat Farhat o. Melik bratka перебивать etme hayiş de. Az gaynap dur içimde. Hayiş, пожалуйста. Seret bu IBAN attılar, näme etdiler, nomer attılar. Ana canlaşın, gürleşin, pul toplayas deyip biz canlaştık, gürleştik. Pul soradılar. Soraldı pul. Yöne pul atacaktılar. Oturup fikirlendik de konkretni zat yok. O konkretni ortada zat yok. Konkretni fakt yok, advokat yok, zat yok. Näme, kime pul atacak? Bayka sen cevap ver, töhmet deyip näme etken? Atamurat Saparov'un efirinde da sen yazdın, näçe sapar yazdın. Ana töhmet atyanız, töhmet atyanız. Töhmet bolmasa fakt bilen çıkış etsin de adam. Çıkış etsin. Bayramın mikrofonu yapmıyor yani hemen mikrofon. Ne yapayım yapacağım Bayka? Toku hayır senden ağam çıkış ettin vaktin Rusya'ya yamanmak öz yurdun, Nemet öz yurdun. Seredin vatandaşlar. Öz Men yurdun. bir zat aýdym. Bu platformada internetin üstünde her kimin öz pikiri var. Her kimin öz pikiri. Atamurat Saparov birine inanýa garyndaşlar çykýar diýär Türkmenistandan. Sudu olupdyr Farhad'ın. Ýöne fakt görkezinde sudun rişeniýasy meselem ya polisiýanyň videosyny biri hatya bir görkezdimi? Görkezmedi. Munun ham hakkı var Murat Kurbanow aýtma. Şwitsariýada, Amerikada, Londonda Farhad. Onun ham fakty var. Onun fakty ýok. Onun fakty ýok. Ýok fakty Murat Kurbanow. Ýöne men 50% Murat Kurbanow inanýan, 50% Atamurat Saparov. Men neutral durun. Wagt görkezer. Wagt görkezer. Men bekliyorum. Men näme üçin birine töhmet atmaly? Men Atamurat Saparowa dinle. Vatandaşlar men bir minut gutarayın son gonu. Seyredin. Men Atamurat Saparov hayır ova. Men Atamurat Saparov töhmet atam yok. Men oňa aýdan yok. Hey sende faktyň yok. Sen näme üçin haram diýip haram dälden sen näme üçin adamlar aldayan diýip faktyň yok. Näme üçin gürleýän diýip men aýdam yok. Men Murat Kurbanow aýdan yok. Ey Murat Kurbanow näme üçin sen Ben diýip oturýarsyň aşaňdadyň diýende. Ýalnızca töhmet diýdiň söýdüň başynda. O näme? Men nur aýdy otyryň töhmet. Ýok, bilýär, şol birde aýtýan, däm şol bir şahsiýeti bar, gönüp durup aýtýan. Nur şu näme tökmedi aýtdy. Täzeden han suwdedany daway delillendir. Näme tökmedi aýtdy şu. Kim töhmet? Nur näme tökmedi aýtdy şu. Nur töhmet sen ýok, sen çykyş başynda başladyň ha şu näme TikTok açdyň ha. Şo tarapda sen Murat Kurbanowa sen näme diýdiň? Men töhmet atmadym, gurrun etmedim, indi şuwa başlajak diýdiň. Şo döwürde men sıraz aýtdym sana. Ha, ýene-de sen halktar satlyk hökümet tarawa geçdim. Hor bermeler meni durun näme üçin men aldım dymdyrjak bolýany. Näme üçin men dymmaly, ýani bir diktator adamam zok. Murat Kurbanow kim ýani? O tankid etmeler adam bol. Kritika edip bolmayan adam bol. Yok, tankıl edip sen dedim YouTube var. YouTube senin mollaňyz mol. Farhady geç nirde. Senem et bir zat. Sen diňe ona edýän, ona diňe töhmet atýan. Senem eta, senin amelin Bayka brato. Bayram. Davay näme YouTube maçynyň bir sada bayram tamam endi. Bu mesela kiçirecik matematik model bir minutda men bir zat açacak. Kiçirecik bir näme matematik hesap yapıp berjek de. Model bir minut duraydı. Seyret. Farhad eğer sen yakından tanımayan, Farhad sen в общем tanımayan, bir gezem görmedin ki sen. Farhad eğer Nasanceli'yen şu 3 aydan beri başka bir yurtlarda bolan bolsa, bu her şekil eline bir telefon tapıp, video çekip, o sırazı aydart yani. Hana izime düşerler ne oldu, yine enenizi plan ettim, yine MKM, yine zaten çok çıkış ederdik her şekil. İkinci bile Farhad'ın o yanında hiç kime ağzını tutturup bilmezdi.
3 ay bilmiyorum. oldu şu. Farkat her şekil bir çıktı. Ne var? Modalar bir mi? Her şekil bir yerden eğer Şveçya'da olsaydı. O kampta olsa Şveçya'dan bahsediyor otuyorsun. Şveçya'da her kim istediği telefonu ulanıp bile istediği telefon gerektiysen getirip verirler. Yani sen o tayda her şekil çıkış edip bilerdi Farkat. O tarih Farkat'ın yanında bir biksa vardı. Ana şu zatlar bolandan soň Farhat tutuldu, gitti o paketlendi, gitti. Ana o neme efir açıp otur. Akboyucu efir açıp şu yani kim o gözel mi diye ne diye bir neme kıltık skelet gibi anı. Çıkıp bana efir açıp sanki bile hiç saat bolmanyalı Akboyucu'nun öz nemesine seredip otur, keyfine seredip otur. Efir açıp zat olup hiç saat bolmanyalı. Ana hesabına girin görün. O Akboyucu'nun otur. Öbür kim o? Farhat Genceyev diýilen. O indi düşmüş, onu tehdit etmenin peşine düşmüş de. Özü hazır neme gizlenip kimliğini gizlep yor. Medya çıktı ya. Medya çıkandan sonra onu özü de gizlep onu tehdit edip yor. Yani bunlar sana bir fakt değil mi? Awa, Bunlar sana fakt değil mi? Merdan şu taýda men haksızlyk etdim yani Murat Kurbanowa şu soraw bermek bilen. Yani siz diýdim bir topor diýdim. Siz oturýarsyňyz näme garaşýaňyz diýdim. We diňe Murat Kurbanowa diýmedim ki, meniň bilýänim ýene bir topor wada Iklimov. Oňa da berdim o sorawy. Toýst ýene başga da bir topor wada bolsa bererdim. Ýöne şu wagt häzirlikçe başga topor men göremok. Yani gözümden gaçyranym ýa-da bilmeýänim ma bolsa aýdyň şulam ma diýin. Men şoňa da ýüzleneýin. Ýöne şu wagt bilýänim iki tane topor bar. Bir Iklimovlaryň hamtyk topory, izolirowany topor. Olar wapşe olara ne halk olary golluýar, ne de olar halky golluýar. Özleri çobarlar. Baram devlet topor var. Ha biz şunu içinde şu toporların içinden bile yürek bile ejeklenmedi bilen yürüyecek bolluk mu bolluk. Golluduk mu golluduk. Efirlerde yanlışlarını görmeden geldik mi geldik. Ağdı birliği şun etti onu. Yöne inni. Ne çavak gollu. Ne çavak gollu. Ortayız verdiğiniz YouTube, TikTok. Şovur temalar. Oh, blogger misin? Bloggerler diňe şonu edýär. Blogger diýäniň, TikToker diýäniň şonu edýär. Çünki blogger bilen TikToker bir daha ýükletmek derde ýok ki. Olar bolany görüň berýär ýa-da reyting kazanýarlar ýa-da znamenity goloflar gelýär. Bağışlarsın. Bayka, sen şimdi çağırsana neydi o? Murat Kurbanov çağırsana şu an efire. Çağır gelsin, gepleşelim sonra Çağırsana gelsin de bize bir söylesin de neyin ne olduğunu. Çünkü hep boş konuşuyor, boş gürleşiyor burada. Murat Kurbanov DVT platforma boş konuşsa sen boş konuşma dost. Sen dolu geple. Sen näme halk üçin etdin? Bir zat etdin mi sen? Bırak ben öz zadımda zat edemem. Öz planetamda, tamam mı? Davay askar blad etme. Lebapların en esası şu zatma. Bir yerde nahar iyen son, bir yerde nahar iyensen, bir saçağa tüfleme. Öňe bir efirde bir oturdun, normalny gürleşdin, indi arkadan gurrun etme, hele gurrun etme. Bayram ne bu diýbanina ya? Tamam, şimdi girelim o zaman. Siz yetseniz biz görmez. Bayka Bratok, ma kulağas. Sen o zaman ne için Türkmenistan bilen Russiýany karıştırasan, ne için Türkmenistan bilen Amerikany karıştırasan Bratok? Sen bana şuna bir sat etsene. Потому что meniň halkym häziram Russiýanyň aşagynda. Sen ne için Amerika bilen Türkmenistan'ı gidip Moskwa. Russiýany bilmere getirese sen onu Durayında dinleýe jogap. Sabır ola. Men şonu aýtjak bolady. Tutuş dünýä hazır Ukraina golda otyr. Tutuş ökte prezidentler, men diyen halklar golda otur. Näme üçin biz Türkmen halkı goldamasın Ukrainany? Näme üçin biz aýraty, näme biz yedin alma? Samayet bu halk mı? Näme üçin Azerbaycan halkı kömek edip otur Ukraina? Aliyev günde gumanitarny pomoş uzady otur. Benzin, petrolün beri otur, sokar kampanya. A biz näme? Bize kömek etmeli Türkiye, Avrupa, Amerika. Tamam. Sen bu senin düşüncen doğru mu Bratok? Doğru. Sen haklı oldun mu? Bize kömek etmeli ha.
Sen öz-özüne Oldu mu kömek sen etsene Murat? bayram. Aydıp Bir oldu mu? öz-özüne kömek etsen şöyle bir Belki özüne aydıp var oldu ondan mu sonra bayram? kömek et. Abi. Özün götüne don al ondan sonra başkasına kömek edersin. Abi. Özün götünde don yok. Ne edeceksin başkasına Murat kömek edeceksin. ha işte gerek adam Biraz bir ben mantıklı oldu. getirecektim zaten O da de bir müddet kaçtı. bize edecek. Men Tema Amerika'dan üçgeninke bize pul edecek. yiver Yani otin bunu dostlar. Men Ukrayna tabii halkına iyi pul yiver otin. o şahsı bir zat bayram. Görün Şahsı yoktur sen o Allah. kişisel bir zat. Bayram, Devletler arası bir bayram. zatın beyni Ben- kalmayacak zaten. Amerika'dan Ukrayna halkına pul yiver yançanga o derne kaçamızda derne yiver melkenin daha o biraz. Men Ya sen olmasa Murat na Kurban fun var ha. Sen Murat Kurban fun lişni Murat Kurban fun derneye gelip bir oturup para üşirdik şu sayda. Şoňa 50 euro da koyup gitmedi. Taňa men taňa deýin 50 euro koyup gitmedi şol adam. Bayka İşte bratok. Bayka bratok sen Sen derneye bererdiňiz da olar ýaly. bir minut ma bir zat sen zaten söyledin bir apartmanda yaşasan tamam mı bratok? Senin kaptaldaki sasedin sana bir lokma ekmek getirip veren mi bratok? Bayka sana bu soru. Getir Şu Murat Kurbanov gelip nahar veremizde de gitti şu 50 euro 100 euro olur. Gele şu men şu derneye geldim diye. Murat Kurban Ne senin demek gurrun brade? odaya tutuşay. Yeğenler Allah çepetçiler Murat şaplık Rahim. çıkıyı beğen ya. Allah Murat Rahim gelenle Başka 600 problema euro yok mu gitti Türkmen vatandaşlar. halkta? Yanlış Davay vatan. bir başka tema açıldı. Bayram. Ne Bayram misin Türkmen datyan? Düğünsün Barmut, nahar bayram. idin ha. Bir stolda Bolya bayram, oturdun ha dura. Murat Kurbanov bilen. Cevap Polonya'da. vereyna dura neme alzırayan dursana. İndi şu saçağı ne misin sıçyana? Bolya Mağarayın durni. hareketi değil bu Yo, mağarayın. Normal tema gurle şu oturduk bayram. Sıçyan var. Bayram teret. Men sana bir aydayn. Murat Kurbanov bilen men bir adam bolsodum, devletin aktivisti olurdum ben. Düşünýän, öňe men bir däl. Men öňe öz düşünjäm, öz pikirim bardy, onuň öz düşünjesi, öz pikiri bardy. Ýöne biz halk üçin ay öňe maýdyk gelýän özüm ýerine ýetirdim şonu. Diýdim ki watandaşlar her kim öz renkini, halaýan renkini tutup dursa, biz agdyr bolup bilemdik. Şoň üçin bir renkde duşşok bolsa, men öz halaýan renkimden geçmeli, olam öz halaýan renkinden geçmeli. Ýagny öz içimizdäki käbir prinsiplerde oňşukluğa gitdik. Görmezlikden geldik käbir ýalňyşlaryny öz aramyzda döçek bolup, intak meni agdym açam, ok sen Murat Kurbanov barda. Entak o gelme, men diňe sorag berdim. Näme üçin topar bolup oturýarsyňyz 200 000 adam ses alypsyňyz, näme üçin hereket ediňiz ok, hereket etjegem bolaňyz ok. Siz näme TikTokermi, siz näme YouTubermi? TikToker, YouTuber bolsaň näme üçin odan haýwanlar bardy, videolar çekeňiz ok. TikTok bardy, video çekeňiz ok. İkatan Begamodun urşuşun çekeňiz ok. TikToker bolsaňyz, YouTuber bolsaňyz. Eger däl bolsaňyz, näme üçin herekete geçeňiz ok? Meniň soragym ýalňyşmy ýa? Şu soragy bermegim ýalňyşmy? Sen de yanlış, gatty yanlış. Nuri, senem şu bizim halk itagam yalta. Birinden kömek isleýär. Asmandan bir Tagam eden dogaty kömegi, tagam eden dogaty. Derne Murat Kurbanov kömegini etmedi, sen etmediň. Etdiň Nime çokmada kömegi eder diýip aýdan okşutaýda. Ay. Seni bir ýylyň, 2 ýylyň içinde diktator ýurduny ýykar diýip saňa söz işkin beren ok. Sen näme üçin sen birini asylýan? Öz işini et, aýda gaýrat et o. Bolya bayram. Seni dinledik. Devlet Otopor'un adından berýän jogaplaryny bizi kanaatlandyran ok. Zarar öldü ben 2 saytımdan giriyen. Bağışlarsın ben modal etme. Bolya. Bayram sen sebep. Ali Sapar. Bayram bile direş oturma al da Ali Sapar. Hayır. Bayram bile direş otursa bu efir köküneçerli gider de dine şu näme propaganda şeyden gider de. Bu meseleleri ele alıp da sözatları birleşen. Badrov sen bilen %100 saklasın. Sen bir zaten bereliň hani oğlunlar hani hoş geldin Atamra. Çağır Murat Kurbanov. Çağır. Geldi. Malik var Atamra'da. Ya bir zat diýip geçecek de. Amerika'da 3 tane adam bile, Türkiye'de 1 tane adam bile toparıp olmaz. 10 kalı toparıp olmaz. Meydanda da yoktur, bir yerde de yoktur. Her tarafta yani dine 5-6 tane Badrov, topar. sen özledin pastaýana Murat Kurbanov bilen gürleşýär. Dönüp etme. Bir mikrofonuňyzy ýapýan oğlunlar hemmeňiz nädir? Gaýrat edin. Gedekleşip neme delin gepleşeliň täze gelenlere söz bereliň. Ýene merdan kontuş geldi deweten.
aktivisti bilen mok dewetan kim däme logo. Ine şu ata Murat Selamünaleyküm Saparov lan. salam aleyküm. Ine töhmet atıp saçıyam düşüpdir ine seredin. Saçıyam düşüpdir Selamünaleyküm şonun. Çok mudatmak meselesinde var Bayram. bayram senin hiç kim yok bayram başla Bayram. öňüne gelen agentlik Bayram. oturan sen çok Selamünaleyküm sen emmi. hani elinde delilin var mı faktın var mı aktivistine de diýip otursun onu sehel kritika var dedene de diýip otursun gayrat et Ine şu çok mudatmak meselesinde sen onu geçibilecek yok Ine şu merdan. aktivizm içinde de yok gayrat et sen urgurlama bayram Selamünaleyküm Atamlar emmenize. hoş geldin. Sen Bayram indi söz veren bana bayram. Baba Söz bol ver gitti. bir Selamünaleyküm emmenize. Ayt Merdan. Nuri yaxşımsan? Sana bir soru var ya. Şu videonu tankit etmene tankit et. Sıkıntı yok. Ben onun için gelmedim. Şu beren sorularına ben hem sana soru bilen cevap verecek. aha ber Şu özün bilen yok mu? Nim için edebilen yoklar ya da nim için şu an bolmuyor. Yani bir şey yapamıyorlar. Sadece edebilen yoklar. Özün şu soran cevabını özün bilen yok mu? Bilesen. Mete dewetan içinde de merdan Yok, teret senin yanlış yerin sen dewetan içinde sen şonun administrasiýasyny belki edilen gurrunluğunu bilýäňiz. Men bilem o. Ben bilem o. Men sizi 3000 adamlyk topor diýip hataplaýan mysal üçin men gözümde. Nuri Karalı. Nim üçün şu wagt edip bolan yok ya Ya da beş adam edipleri topladı. gelen yok. Onun sebebini hem özün bilesen. Birinci uçurt ağzı birlik. Birlik olması isat bolmadı. Onun özünün cevabını bilesen. Değil mi? Ağzı İkinci. Ağzı birlik bolma üçin ağzı birlik bolma üçin biz onu diýmek özümizden başlamalylar käwä kemçilikleri. Awa meniň toporum diýip açandan soň haştaýda oğlanlar nälelik bildirip otur. Sonra öwersen bizi sessiz alýarlar diýär, bizi çykaryp goýberýärler, ýüzüň aç diýärler diýär. Şeýdip ağzı birlik bolmaly. Diýmek onu özüne ýalňyşlyk bar, men diýmek men şu sorawy dogry galdyrdypdym onu. Ya doğru da şu soran cevabını özün bilesen. Yani nim için iminni sen bar vaktın, Türkiye'de vaktın sen etmedin hareket. Men etme hereketi. Bir ettik hatta bir çadıram satın aldık Merdan Tontiç'ten bilýän Tamam, olsun. Çadıram doğru. satın aldık bir Nem için tutmasana yapıp kadar bilmedin, bir şey görünmek meselesi becerip boyunca. bilmedin, şunu aytacak olamanda. Ulu bir şey elinden gelmedi. Cevabını Teyap bilesen diýsen bir de ataka gaty güçlündü Merdan. Sen onu gaty gowy bilýän. Özüň ýaman gowy bilýän işin içindedim sen. Bir de gaty güçlündü ataka. Seret şu beren videoda beren soruların cevaplarının hemmesini özün bilesen. Yöne spitsalini çektin. Nem için düğünem özün bilesen onu. Bördeklen hiç kim bilmedi. Nem için sen atak avad etmeye Mellerdim Merdan. Onun için ataka wady edem ok Teret. Men onu diňe sen dewet adından jogap beren üçin şu wagt gurulýan ýöne diňe dewet çekilmedi ki. Hemme toporlar. Merdan Hem de ayağını toparları çakalar öyle Türkmenistan'dan çıkaracak olya gerek. Erkekçe ay. Yok ondan değil başka bir şey var. Çıkarmallam bayram ne? Data kovus diyepin yibani ne keniğe var. Huday sakla ne? Yo çıkartın ya töhmet neymiş attı ya. Hiç kimsenin bir şey yapamayacaklarını ya da Oy yapamazlarını. bila soğuk var yani ya çok da tamam var yibani yok. Töhmet diýip oturan bir topar var ya dewetan toporun ha. Sonra öwersen hem töhmet atýan diýerler. Bayram bir minut Ya dur. devletini goldayanlar. Çağırsana Murat Gurbanov'u. Çağır bir sorak cevap alışalı. Çağır. Erkeksen çağır. Ha Kara. Kim gepli oturan erkek sende? Efirde vakti var özün. Tamam. Senin için gelmez o adam. Neme benim Vakti için. efir ne var? Neme? Ben bilen onun tapavdu neme? Ana Efir- demokratik insan. Demokratik insan. Ben işlerini koyadığını Ali Sapar mı? Ali Sapar çağır oturan hep geledi sen yanına hazır. Gelsin. Ali Sapar Yine- çağıran ok Merdan Tontiç Nur Muhammed Anayf çağırsa näli? Men alırlığım yok. Ne alacağım bak. Efir'e de Halk efir'e çağır koşun. oturan. Ali Sapar çağıran yok. Halk çağır oturan. Bizler halk emez mi? Efirini yok man baran. Korkamaz mı? Teret Merdan men çekinem ok hiç kimdenem. Efirini yok manam baran Tamam, sorawylar efir. eger ol özüne kiçilik hasaplayan bolsa meniň efirime gelip sorawlaryma jogap bermegi. Men özüme kiçilik hasaplam ok. Şoň ýanyna barp soraw bermegi. Çünki men bilýän Tagam Murat Gurbanowyň burnu ýok orada. Men bilýän onu. Oňa men wara şunu eçenni hemme ýalňyşlyklaryny sen hem bilip oturýarsyň. Köp ýalňyşlyklar goýberdi. Öz aramızda tankit ettik, ýöne ekrana çıkardık mı çıkarmadık. Ýöne men pikirimçe ýalňyşlyk etdik şonu. Şonu ýalňyşlyk etdik, etmezlik bilen. Çünkü herede oturýardyň bolun, iň soňunda özüni birde atdyrnyjy edýän, başaran işem ýok, hakykatdanam ýok. Ýöne ol
200 bin adamlık ses aldım diye baran yerine men elektronlu Murat, bir sana yine bir de sonra ondan sonra ben çıkıp gidemem. Evet, men yaňama aýtdym. Bulun maksady poýdy doldurmak, onsoň poýdy herekete geçirmek. Menem diýär, poýdy ýöretken diýär. Onsoň minjek min ýaş oňa diýär. Tamam. Nurfet yana bir de sonra verin son gidemem kara. Şu vakta çelle İsa değen yoktun. Yani bugünden çıktığından devete ataka ettin. Bunun sebebini hiç kim bilen yok. Sen bilesen ben bilemem. Ona mı aytsana? Hayır senden. Tamam ben ona mı aytayım? Hani bollu ona mı aytayım? Şunun için ben ataka ödede tutmam demem ayt izinden. Dur. Vatandaşlar dinleyen onu. Ona mı aytayım? Men aslında teresen şuunu çenni görüştüm. Öz inisiativam bilen çıktım. Öz inisiativam bilen İstanbul'a geldim. Kanada'ya gidip bile yakan taşlap yürütü İstanbul'a gelip derine kaçtık, görüştük. Hem de baştan geçirdik. Bile yürüdük. Men hatta içimdeki yine garlı, Niamede garlı barınca Ağusto bir de tutulup içerik girdik. Murat Kurbanov saat 7'deki biletini 3'e düşürüp çekip gitti, taşlak gitti. Onun öykök yine garlı, son kuyedek gelende men şonu yine yurda salacak olup in köp azap edenem yine men Murat Kurbanov'a. Yöne Murat Kurbanov'un edilen ýagşylykları bilmeyen adam eken. Men şoňa göz ýetirdim. Edilen ýagşylykları, edilen golluk kömekleri bilmeyen adam eken. Indi senin beren soraňa gelsek. Meniň şuurke diýen sen diýjek bolýan, men ýa-da kynda watandaşlar hemme toporlary diňe Murat Kurbanow'a däl. Gelli käriydifa. Täjül Beýmedowa bilen Anadurdy Hajiýewiň Helsinki toporuna. Kronika Türkmenistana Murat Kurbanow'a Kleflan toporuna çendi hat ýazdym watandaşlar mailin üstü bilen. Näme ýazdym? Meniň syýasy hereketimi tatdiklap berin. Toýus Nurmuhammed Annaýew şuň içenni şu işleri edenligini aydın. Prosto şonu etseňiz bolýar. Şu adam şu işleri etdi. Şuň içendi syýasy hereket iş alyp bardy. Türkmenistanyň hökümetine garşy iş alyp bardy. Şu adam meni Türkmenistana giden ýagdaýyna basylmak ähtimaly uly diýip diňe tasdiklamaly. Şunu tasdiklamajak barmy? Şunu bilmeyen barmy halkymyň içinde? Ýok. Yani yalan zat talep etdikmi? Ýok. Maşeniste soradykmy? Ýok. Hakykatdan biz Türkmenistana ýadyr barsak näme boljagyny men bilemok. Ýöne %70-80% Türkmenistan hökümeti bize ayak koymaz. Şular hat sorap ýazdym. Devlete toporunyň lideri Murat Kurbanov, indi men aýtmaly bolýarna sen Merdan Toranyň üçin. Diye maňa jogap ýazdy. Hökmany suratda kömek edersdi. Hökmany suratda ýazaryn idi. Meniň ýazmakdaky maksadym başga watandaşlar. Men onu diňe Murat Kurbanow'a devlete toporuny ýazamok. Emmesine ýazdım. Menne mailem var, emme dakazatçylaram var. Hemme toporlankanma. Halkın sesine de yazdım. Taptım internetten e-maillerini yazdım. Size dedi ki iskavatta cevap verirler dedi. Henidem cevap verecek olana. Tak cevap veren ok. Bundan geldi Murat Kurbanow'tan yokman cevap verersiz dedi. Gıyskaça düşündürün dedi. Ödeden işten hamana bilmeyen yali. Bol ya dedim. Ona mı oturup yazdım. Geldim. Dubai'den gaydan TV'm yazdım. Türkiye'den hem iş edelim yazdım. Onu yazdım. Son düğün efir açtık vatandaşlar. Düğün mü unutmay, düğünlerle unutmay. İnsan efir açtı mı son kıtapar. Şoğun bilem o bardat bulun goğunu yakmadı. Baradacık Murat Kurbanow'a da değildi de o tayda da. Bularım yığına kadar tutuptur şu saatte, şu minutta ve bana diye. Men efirde o Türkam geldi ona e-mail. Açıp okudum. Men şu adam ağlayacak bollum da borlay dedim. Häzir diýsem dedim aralanýalyk hata ederler dedim. Yadan zady. Diýen zadyny men size okap bereň wapşada. Mailin üstü bilen Murat Kurbanow'un ýazyp beren mailini okap beren. Indi ýalňyş näme bolmasynlar ay. Tak. Mina ştaýda ýazypdyr. Salam hormatly Nurmuhammed Annaýew. Iýeren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. 31 awgust saat 20:00 Paris wagty bilen Demokratiýa Watan Türkmenistan halk hereketiniň umumy administratiw ýygyna geçdi. Şol geçirilen ýynakda siziň hem bize haýyş eden soraňyz ara alınıp seredildi. Men size gaty uly gynanç bilen aýtmaly bolýan, dewlete halk hereketine girýän administrasiýanyň wekilleri tarapyndan
size hat bermeli däl diýip karar alındy. Bu mesele sizin bozgunluk işiniz üçin uly päsgel bermez diýip umyd edýärin. Hormatlamak bilen Murat Kurbanow. Toýst, senin aşağında da yazılıdır. Movement Democratic National Choice of Turkmenistan. Demokratik Türkmenistan hareketi. Indi menin şu taýda birde taktiklamagy. Yani sen düşman bol, dost bol tapaw ýok. Şulara ýaly jogap bermek adalatlymy? Men näme diýip jogap berdim? Falan Murat Kurbanow, menin aktivizm hareketimi hatta tasdiklap bilmeyecek adamlara wagtynda gollaw berenime gaty gynanýaryn. Ýöne sizin bu beren jogaňyzy hökmany suratda geljekde halkymyz bilenem paýlaşaryn. Wagty sagady gelende aýplaşmaň meniň bilen. Administrasiýaňyzam aýplaşmaz diýip umyd edýärin. Meniň esas size bu haty ýazmakdaky maksadym hem sizi ýaly toporlaryň halk diýen ort çykyp aslynda welin öz şahsy amallaryňyz üçin hereket edýänligiňiz hem belli boldy. Her näme bolanda görünüp duran hakikaty, meniň görüşenim hakikat. Aýtmak size hem kıyın düşen bolsa, maňa bu hakikatlary halka aýtmak kıyın düşer diýip pikir hem edip oturmaň. Diýmek sizler eliňizden gelse yamanlyk etmäge de taýin ekeniňiz. Meniň gene bar ýadanym şul adamlara meniň eden işim tasdiklap beriň diýdim. Düşünýäňiz watandaşlar. Indi şularyň men şunu aýtjak geldim Merdan, sana belli ki Murat Kurbanow iyi beripdir meniň ýadan jogabymy. Diýmek sen bilýän dänim gelip soradym ki meni Nur Muhammed Annaýew kyn ýagdaýa goýarny diýip pikir etdiň sen. Nur Muhammed Annaýew etjek işini ýaman bowul ýa. Bir de geplemelsinem näme geplemelsinem bilýär. Ya kıyın ýagdaýa koymak üçin däl, nime üçin napadede oturanyň hem aýt dejek bolamanda aýla-aýla. Näme üçin napadede diýip gazaplaýaňyz? Näme üçin Murat Kurbanowa bir soraw bersek bolany men size düşünemek. Çetgudamol, mollumol, pirmol, öwliýamol. Nuri, soraw ber, şo soraň jogabyny özüň bilesen ahir. Sektantlyk diýilýär. Dini sektantlyk Türkmenistanda dowam etýär. Ýurdunda birlik beraberlik nädip bolmaly? Eger iňmerkisi sen şu wagt şular ýaly jogap berip soňam birlik baraşýaňyzmy siz? Siz şular ýaly aktivistleri biz sizi gynanç bildirýän sizi gollap biljek gelip soňam birlik baraşýaňyzmy? Ýa-da sonra berýänleriň sessiz alyp bolary efirden çykaryp ýa-da ýüzüň aç diýip ugrajat edip siz şeydip birlik baraşýaňyzmy? Kim ugrajat etdi? Kim sessiz aldy? Aýda oturan şu taýda ýanky efir atlaşan aýda oturan. Abdullah'ın efirine girem dedi ya şeydi sonra berýän oly näet sessiz alýarlar diýe. Sessiz alýarlar. %100 sessiz alýarlar. Blogam edýärler. Razgawar ýok. Näme üçin men Atamrat aganyň efirine girip sorak berýän, yerli sorak berýän, yeri gelende nisaklaşynan bolan meni nämeden ýok. Sessiz hakaret etmesen kimse sessiz almadı, engelleme diýem. Küfür hakaret. Hakaret ýok da Merdanjan gaýrat açyp. Yo, model töhmet atdy, hem aktivistlara töhmet atdy. Şonuň üçin görüşmek üzere. Sağ ol. Meniň dostlarym, meniň doganlarym bloklanaklar. Sen patamusty bayan. Näme üçin seni bloklanoklar bilýär misin? Sen patamusty gördüň uýalaýan, şonuň üçin seni bloklanoklar. Yüreğimde. Bayan senin adımlı işte çıkardım ha oturtmadan başladın dünkü gelip ol. Düncükten bir efirime geldi bir vatandaş tanam o. Geldi denim men Dubai'da dedi. Geldi denim meni de fikrim aytacak dedi. Senin ağzına başladın ha. Tökmet atmakta birinci yerde sen o bayram. Sen bir gurulma sen gayret ede Atamrat sen ne fikir ediyorsun tökmet temasında? Assalamu aleykum ýene bir gezek. Men ýa efire girmezimden öň dinläp otyryň. Men Atamrat Saparow töhmet atdym diýip aýtmadym diýip bayram. Efire girenden soň töhmet atmakdan diýe saçy düşüp otura beren munyň diýe. Bayram adama sorak bermek töhmet bolýarmy? Sorak nägeli sorak? Beriber sorak. Ýöne sen Atamrat Saparow siz wara. Videomuz wara screenshot video düşürjek bolmy? Siz onu yalançy diýip görkezjek. Yalançy halkyň öňüne
Murat Kurbanov yalancı dip görkezek. Yani sizde de fakt yok. Siz yalancı bolmasa onda fakt da kazat edin. Siz yalancı diyeniz ona. Onda yalancı olmasa doğrular aydan adama hiçbir vakt yalancı dip aydılmaz Bayram. Doğrular aydan adama. İň bärkisi men şonuň sözlerine esaslanıp dinleýdi. Fakt sizde. Fakt yok. Dinle. Men sana fakt görkezjek. Şonuň sözlerine esaslanıp şonuň sözlerinden sorag düzülýär. Farhadyň uluslararası korumasy bar diye. Farhat halk köpçüligine yüzünü açıp çıkan adam. Serial numerini smaska edip ine şonuň dokumenti dip efire çıkarın dedim. Yok. İkisany advokat işleýe diýdi. Men hatta misal getirdim efirde. Nelson Mandela'nın, Navalny'nin, Saakashvili'nin advokatlary kimligi, şolaryň şu nemeler saklanyp oturulanlar Mandela, Navalny nirde oturanlygy, haýsy siz odalygy belli. Ýöne näçin Farhadyň belli däl iş ol advokatlar kim diýip soradım. Advokat bar diýip Aýdan Murat Kurbanowmy ýa menmi? Eger bar bolsa kimler şol diýip soramaga hakym ýokmy? Onda nämesi demokratiýa bolýar eger sorag berip bilmejek bolsaň. Soň sorag berseň töhmet bolýarmy? Ýok sende töhmet atdyň diýe nämesi töhmet diýsem sende ýegenleri begentirip oturýarsyň diýe. Men dagdan tutsam sen bagdan tutýan Bayram. Yalan bolsa aýtmadym şo sözleri diýe. 42-nji madda her kimin öz beýanyny konstitusiýa boýunça haky var. Murat Kurbanowyň öz beýany haky var aýtmaga. Öz pikirleri. Siz inanyň ýa inanma. Siziň işi bu. Tamam. Onda yalanyňy yalan diýip aýtmak onda menki töhmet bolýarmy? Bidiňem yalan diýip aýtma hakymyz bar. Bayram. Bidiňem yalan diýip aýtma hakymyz bar. Näme o problema? Näme onu? Siz birinji oçer Problema näme onu? Onda dokazat edin yalan bolmagyny. Fakt, kağız boyunca. Dur dokazat edin, dur. Farhat şu wagt siz çarjyda diýeniz, basyldy diýeniz. Hana fakt barmy? Dur, indi bu Murat Kurbanowyň soňky ýalany. Bir öňkü ýalanlaryny dokazat edeli. Gel Atamrat şu ikisini ýatladylar şu öňkü ýalanlaryny. Hani bu kimse ol adyn tapsana içeri işler ministrdi şu wagt. Basım kelle Çakayev kellesini tigirip basım mana näme çykýardyk görledi. Ýalanyň hani henide prezidentiň ýanyna getip bör kellesini tigirmediler. Kitayski raketa düşýär diýdi. Ya biziň kameta düşýär biziň nämämide diýip prezident ölýär diýip oturduňuz näçe wagt. Ha ölüm ýastygyna ýatyr basym ölýär diýip Gurbanoğlu barada. Bir giden ýalanlar gepmedi haýdy bir ýatladyl biziň. Gurbanoğluň tüwüli matyň üstünde getip bör tutýaly. Karaçilere bu atamla da poezi özün otlaymasan bilet bulardan bilet otlajak. Men ýöne şu poýda päskel berýänler bar şu bawdyn. Şolaryň birazjyk bar. Men hiç hem düşün Türkmen açyk görpedi aýmatam halkam gören o kenda kabarlar. Bayram ýaly gözü at gözlü bilen seredýänler bar. Şolary men birazjyk terbiýelejek bolýar. Türkmenlerde halkynda diňe problema Murat Kurbanow barmy? Esasy problema ýa Berdi Muhammedow? Ay jany o sen gelip absurda diýen sene şu wagta men sora berdim. Iklim toporay ba bolsaňyz gelin. Meniň sizi sorum size de değişlidi. Sizem jogap berin. Ýöne olar gelen ok. Olar ignorer etdiler. Ben näme de bolsa sawol gelýäňiz, iň olmandy gepleşýäňiz. Bayram. Men sana bir zat edeyim mi? Bu Baykayalı atamla da bağışlarsın. Baykayalı yine de bunlar daşarı yurtta oturup bunlara Türkmenistan gerek de. Bunların umurunda da değil. Bunlar PR kazanmak için. Bu bayram aydara yıldız keseldi. Yıldız keseli bunun özünde var. Başka hiç adam deyip bilemok men. Koşulyan. Bayram seret ine şunu görkezen ine ruçka şul doğrumy? Şul näme şul diýemde ruçka maksimumam kalam diýip bilersiň, doğrumy? Ýok Bayram bul ruçka däl, bul kir ýuwlan maşina bul, stiralny maşina bul diýsem. Ay koýsaň stiralny maşina bolarmy şonu? Elinde ruçka diýip bilersiň, dogry dälmi? Indi Farhat Durdiýew Şwetsiýada diýip aýdylýar. Aklyň ýetmeldir, Şwetsiýada bolan adam ýa-ni näme berläp geçdi bir egindeşimiz. Luboy bir ýagdaýda telefon tapyp habarlaşyp bilýär. Eger şunun kir maşin däldigini, stiralny maşin däldigini aklyň ýetgen bolsa, şoňa da aklyň ýetmeldir. Eger şoňa aklyň ýetmeýän bolsa, bagyşly liçeni almaňa maslahat berýän. Ondan naşaram ol Facebook'ta gabat geldi ol ilk hadiye Farhat Durdiýew şu wagt Şweýtariýada dik görülýär. Ýa-ni anam diýär şoň bilen niýe
habarlaşacak korkuyor şoň uğurlaryny gözleýär. Ýollaryny gözleýär. Bu näme Şwetsariýa türmesinä dykdylarym kaýagyny. Sen gel owadan durak, gowrak ýerde basallydylarym. Yok. Näme Farhat diye Goraň aşağında diye uluslararası koruması var diye Farhat Goraly otyr diye hiç kim ýanyna elten ýoklar diye. Ol diýmek adam tutsa bolýar Goragda bolmaýar adamy türme sokup goralmaýar hiç bir döwletin, hiç bir kanununda ýok. Dünýäniň haýsy ýerine beýdip bu ýala getip adam goralýar. Telefon vermen, advokat vermen, ýüzüni görkezmen, gepletdirmen, nirde beýdip adam goralýar. Bir daha beýdip goralamda ýa-da swobodny. Goraljak bola şey diýip moraýalar. Murat Gurbanow gol dayan bolsan, Murat Gurbanow gol dayan bolsan, bu çenli gep söz boldumu, değil mi? Sen çağırardın da gelip halka açıklama yapardın. Açıklama yapardın. Ne için sen çağırıp falan var? Bayram, ene şu soru berme adamlaryň hakkı ýokmy online Amazon sewda ýatdyr. Nur men sana bir hakykat aýdaýyn. Dewlet agent biliň diýe Farhat gideni bilse hereket bolaýmasyn diýip gorkýar diýe. Şular ýalak adamlarda pikir döretmekde günäsi ýokmy? Murat Gurbanowyň inni. Şular ýaly adamlarda pikir döretmäge Murat Gurbanowyň öz günäsi dälmi şoňa? Bayram. Men aýdyp otyryň adamlar her kimin öz biýany gurrun etme hakkı var 42-nji madda ho konstitusiýa boýunça faktsızmy faktsız onu zaman görkezer da ho. Etken gurrumuna seret Bayram 42-nji madda esaslanyp etken gurrumuna senin şu aýdyp oturanlaryň yalan diýmek näme dogrymy? Yok, Yani. siz var. Siz diýäňiz yalançy. Ne doğru diýsen seni wara gönü Dogrular görkezsin men yalançy diýjekler. Estağfurullah yalançy diýjekler dogrular çıkıp aýtsın men yalançy diýjekler şoňa. Men näme başga birini aýdam ýok yalançy diýip. Sen yalan gepde tutulan adam aýdylýar yalançy diýip. Evet Bayram. Şunu diýse ýalňyşak gel biz. Şunu diýse biz diýjek gel şonu. Men bilem ok diýse da, ene men dol bilem ok diýse. Ýöne men çaklaýan diýse. Başga urun. Onu diýen ok. Biz diýe görüşüp dur, çilim berýär, eşik berip dur, ýerinden produkta berýär. Awa ýok Şwetsariýada, ýok plan ýerde diýip, men misal üçin men bayram Amerikada diýen. Türkmen sözüni bayram Amerikada diýsem, diýmek bu edil häzir bayram Amerikada diýmek. Men bayramyň häzir nereden bilem ok diýsem, diýmek nereden bilem ok. Sen Amerikadamyň ýa-da Kanadadamyň, ýa Türkmenistandamyň bilem ok. Ve şonu maňa hiç kim aýplama edip bilen ok. Bayramyň hani Amerikada da suud etdi diýse, menen bilem ok çünki bayram çykyp geplen ok. Ýöne onu diýen ok. Görüp gelen ýalak diýe, görüp gelen ýaly. Farhat Şwetsariýada diýe. Şwetsariýada bolma ähtimallygy uly diýen ok. Bolma ähtimallygy bar diýen ok. Türkiýede bolma ähtimallygy bar diýen ok. Ähtimallyk goýan ok. Bar diýe, şaýda diýe. İkisinin arasında tapawdy bilýärmiň? İki sözüň arasynda tapawdy? Bolýar, seret. Bolýar, ol diýdi Şwetsariýada. Dur, modalay, 1 minut dur, gaýrat et. Bolýar, ol diýdi Şwetsariýada. Senin pikirinde ol yalan gurulady, dogry däme? Dogrymy? Menin pikirimde yalan gurulmagynyň diýade. Halk uly zat halka ýalňyş bir zady hakykat ýalag edip eline de faktsız gurulmagy onun uly ýalňyş. Eline fakt ýok ýagdaýda gurulmagy onun uly ýalňyş. Tamam. Men Türkmenistanymy ýa-da Türkdümi heniden bilem ok. Dogry aýtsam bilem ok. Ýöne maňa informasiýa gelýär. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlygyň Aşgabatdaky edarasynyň aşanynaky WWS'de Farhat diýip. Ýöne men bilem ok. Şonu owadan nepede 20 kil türme tutsaw edilenem hakykat diýip maňa gelýär. Nirden gelýär? Men ne de bıýşy şo hökümetden aýrylyk gaýdan käbir oppozisionerler we siz olar tanaňyz ok. Men şu ýolda tanyşdym. Şolar käbirleri biz aňardan habar aldyk, dost gatarkyn gurlap bilen aňarda ýurdun içinde diýe. Ýöne men şonu da men arkyn gurlam ok. Şonu da arkyn gurlam ok men. Men bilem ok. Pakyt ýok elimde. Maňa da diýýärler şonu. Ýöne Murat Gurbanow bir zat diýe, oňa diýýänem kim diýene? Yunus diýýän maşenikle Farhat Gençiýewiň. Şol informasiýa solum. Men gaharym bilen ýa-da Farhatyň şuna düşmeginiň uňly sebäpkär bolan Farhat Gençiýewdir.
Çünkü ol advokat tuttuk diye advokattan soraýyn niýe soň telefon nomery. Soň advokat bilen gepleşdiren o. Pulun töledim diye soň bir teressen tölemändir. Elini uluslararası kimligi bar diye bamy suraty diýen bolun ay telefonu bilen bile gitdi. Eýle boldy, beýle boldy. Diňe gurrun berýär. Nuru, Nuru, şutada Nuru. Bir zat bellep geçen şu Zoom'da Faruk Gergerli oğlunu patkulçat edeli şu işe diýende näme jogap berdi? Şu Yunus diýen. Yadyma düşse. Paraşa halkdan näme araşýan? Ay bu halk paraşa, parajnýaklarda näme araşýan? Bar diýen zat. Türkiýanyň meclisine çıkaralı Faruk Gergerli oğlu bilen habarlaşaly diýende yok adwokatlar işläp otyr, o zatlara gerek yok diýdimi, diýmedimi şu Zoom'da? Ya Zoom'da da diýdi, özüne çağırdyk dirjok. O söwüşmänlikde. Biz Söwüşmänlik. o adamlara çıktık Nura. Hudaý bar da biz özümüz kaçak dokumentsiz bolgan şu adamlara çıktık da Farhad üçin görüşdik. Şol Hidayet Hoca da doğrudan gepleştirdik o advokat bilen olun soň näme diye. Hidayet Hoca da diye yaman ya padazritilni diye bu advokat diýeniňiz diye. Bir hili diye ikisi bir gapma garşylykly jogaplar berýär diye. Şo diye şolaň özleri uradan bolaýmasyn onuň Farhadyňyz diye. O haýsy türmede nirde ýatyr? Deputata bilgi berjek bolýar. Deputat diýen adamyň deputat o mecliste şu temany gozgojak bolýar bolun. Yok gaýtam, ýalňyş informasiýalar berýärler. Şonum henide çenli Murat Kurbanow tutturup gidip otyr. O däliň belläni enesiniň nämesin ýaly. Şoň oýdyna gidip barýar. O halkyň oňuna çykdyňmy? Halk belki gaharlanjakdyr, gadawa münjekdir, akidilerini bilse barada etjekdir. Yok gaýtam oňuny päsge. Häzir onu menem tutulsam, Nur ara Türkmenistana gidip barýar. Äze gorulun akidip barýarlar mysal üçin. Murat Kurbanow çıkıp Nuri heniden Polşada dip gürlese bolýarmy onu? Dogry bolýarmy? Yo, arkay nolun Polşada kepçek ýyp atyp bolmadymy diýdi. Bir soram bar. Bayrama bir soram bar. Bayram, sen häzir döwetini goldaýan näme etdiň-de dogrular aýdylanda da sen töhmet diýen. Meselem. Men meselem diýende %50, %70 bu devletinin aydan zatları Farhad Şveçya'da diýerler, zat diýerler. Yalan bolup çıksa sen neçe köpçülük adam bolacak? Men başta aýtdym, men 50% Atamurada inanýan, 50% Murat Kurbanow inanýan. Men zaman görkezýän. Hemen Atamurad'ın efirinde sen töhmet diýip ýazýan. Näme üçin ýazýan sen Atamurad'ın efirinde? Hiç kim faz görkezýän yok. Men dedem kellem özünde. Bir minut. Indi haýyş diňläň indi. Hiç kim fakt görkezýän ýok. Farhad tutulandan soň advokat barýa Farhadyň meselesi boýunça gyzyklanmak boýunça pryamoy özüniň dawernis beren advokaty bolmasa şu delany surata düşürmene ya da kserokopiýa etmene advokatda hukugy ýok. Farhad tarapyndan dawernis berilen bolmasa. 2018-nji ýylyň 27-nji noýabrynda Farhad tutuklanyp o wagtlar o häzirki ablawa zat ýok. 15 gün içerisinde Türkiye'den çıkmalı deyip karar verilen Farhad gol çeken şoňa. Uluslararası koruma barada hiç iyisi de yok. Farhad deport edildi Türkmenistan'a diýilip yazılıp alınan nemeni advokatın maglumatına yok bul dedi yalan dedi Murat Kurbanow. Näme üçin sebebi Türkmenistan'dan bize maglumat gelen ak diye. Türkmenistan'dan maglumat gelen ak. Indi men belläýin 2002-nji ýylyň Sanjar wakasında ayıplananlar, basılanlar olary diýir Görkezin dünya kampanyasy olary diýir Görkezin pakajit живыми. Şolar näçe ýyldan beri Türkmenistandan maglumat alyp bilenak. Bul belli zat. O advokatyň reşenýasynda da yok bul ýalňyş diýse Türkmenistan habar gelen ýok. Murat Kurbanow ofitsialny habar gelmedi eken. Men efirimde aýtdym, eger Türkmenistandan maglumata garaşýan bolsaňyz, gowusy öküzden süýt, horozdan ýumurtga garaşyň dedim. Şol hasla gişni geler dedim. Bolýa indi fakt görkezem ýok dedim. Bolýa riskowat edip hakimta obrazım owadan depeniň içinde ýa bir sizoda EVS'de tapawdy Farhady video alıp video çıkaranda da birinci aýdyljak gep näme dowatanyň? Montaj. Sebebi advokatyň danysyny aprovergat edip bilen gurama şahsiýet tapawdy ýok.
advokatın, yuristin danısını aprovergat edip şoňa garşy çykyp bilen adam videonu da bul montaj diýmegi hiç zat der. Yalan olsa ayday Bayram. Yalanmış zatlar. Montaj Öňe mı diýer gelecek, boldy. yok, öňe gelecek men belli däl, men bilem ok. Hala video çıkarmı ya neme mal ben misal doğurur mu, getirdim. çağa bolur mu, Misal ya getirdim. prezident eş ölür mü, men o zatları bilem ok. Durun, Atamurat Sapar, bir zat diýjeksiz ha. Teredin. Eger de şu Farhat, nime Türkmenistan'da olsa faktyňyz barmy sizde ya yokmu şonu aydın? Het WhatsApp bet. Men sana häzirçe gaýdyp geçdim. Yo, Sen kulağına ýalňy siz düştün. diýdiniz. Ýalňy siz Onları- diýdiniz. Advokat bardy, Ova. advokatdy kagız ýokmu şu? Kagız almaly ya nimede Men ýene bir gez aýtdym. Durun. Özünün dawerini berip, özünün dawerini Yok, beren adwokaty yok. bolmasa Farhadym. Bolýar, Şol dokumenti screenshot Şo edip bilmeýär. Diňe ruçka alıp bloknoda bellep bile şo danylary. Şo danylary getirip bizlere berdi. Şolary aprovergat etdi Murat Kurbanov. Yalan bu zatlar diýip. Bolýar, egerde şu advokat ýöne şu polisiýadan esaslanyp şu gepini wara gitdi diýip. Allah tağalardan informasiya alanda da yalan diýip durjak bolsa peýdasy näme onun? Men ýene bir gez aýtdym. Türkmenistan'ın Men Türkmenistan'ın video gelse de muning montaj diýjek. Muning montaj diýjek, senin çıkacaklarını goldajak, siz töhmet atýaňyz diýjek. Yine Polisiýadan kagazy aldymy şu Adamlar asıl asıl samsıklık bizde 6 tane adam oturup bir bayrama bir zat düşündürüp oturuyoruz da. Bayrama bir zat düşündürmek inanın ki travestiden çağa karışmak yalı bir zat. Vallahi billah da bayrama bir zat düşündürüp olmuyor. Bir ayla bugün dünya bayram ne mesela asıl temalar çıkıp gitti. Bayram efirden alyan yanlış düşünme yeterlik derecede söz hakkı verdim size. Nuri, durun tek men bir zat soracak. Sizin devlete toporunun gelen adamlarına şolary pora vermek için gelen adamlarına bermeyen söz hakkını men sana artmaz bilen berdim. Meni çıkaryan diýip nemetme. Çünkü senin bir zat soracak dur. Nuri, bir zat soracak. Bayram. Ты меня слышишь? Yo, men ýa çıkaraydım da sen aýtmak. Bayram yok, tema başka bir zat. Geçen o yankı temalara geçelim. Dur. Yok bayram öldü. Sen bir soruňy ber ol dinleýär o. Eş jogap berer o. Yo, primoy dinlemekdi da. Bolýa men aýtjak zatym. Bolýa bol Bayram gel ýürüt täzeden alaýyn seni. Barmon täzeden alaýyn. Bayram täzeden alýan watandaşlar Ahmet şu Bayrama biraz düşündürme men neme hasaplamakda. Men düşündürjek de sonra soracak. IQ 93'te getip gören adama näme düşündürjek? Nuri, Yıldız Kesel ayır 70 adam otyr diýip indi sen wara Yıldız Kesel koronany ayır. Bolýa sen o jogap berden DVT Toparsen bilen işlejekler. ATDG'de 3 gün oldun. Son gaýtdyň şo taýda sen bilen oňuşup bolany ho. Sen diktatorluk yapýan. Diýilýän aşdy. Boldy da men şol diýdirýän azam. Bayram, men sana bir zat sorajak. Чем вас ваш пожизненный лидер ДВТ кормит, что вы все такие зомбированные? Вот ответь мне. Чем он вас кормит? Ahmet ağa, men sizinki Ahmet ağa, men öňem baraky. Yıllık keselliği yapan ona doğru verme. Siz Kaka Murat Hıdyrova bir gün töhmet atıp 2 gün şonun kalanında video koyup son yeniden töhmet atıp o yana bir yana yılan yalı o yana bir yana tilki yalı men böküm o Ahmet ağa. Подожди, я тебе... 2 yıl oturup son üstüne saçan üstüne sıç ya. Ya Farhadam şeyle etti. DVT ile Murat Kurbanov çıkış etti. Ahıra Murat Kurbanov'u bokladı. Ey bu dönüklük etmeyin o adamlar ne akile ediyorsunuz? Men hazır 1 milyon dolar verse sizin ütkeyanız mı hazır ha? Dolar pulunuzunsa. Мы тему присягу читали, что ли, дönüklük? Men Türkmenler bunun her kimin öz işi o. Esası Berdi Muhammedov. Esası bizde problema Berdi Muhammedovlar o. Siz ne? Durun men bayram dinleýär. Kilos mazarında Türkmenlerden doldu ho.
Siz bilen ne kılı gurrun ediyorsunuz? Elektronlu prezidentine dönüklü etmen Birine ay. kağız vermediler Polonya'da kalma. Birinde engelledi. Öyle Atamurat Saparov Ahmet'i hem şeyle etti. Ahmet, dinleyin. elektronlu prezidentine dönüklü ediyor. Братцы, Байрам, со кто его своим, выбирал блядь, лидером электронным ДВТ? Байрам. президентом пошел ты, блядь, 3 буквы, да? Байрам, заебал ты нахуй. Halkı, блядь, oynamasından конкретно açıklama yapsın. Заебал ты со своим пропагандой. Байрам, кто у вас лидер в Нуры, ДВТ? мен Кто? кайттым, меңе вообще Подожди. вы это... Подожди. Кто у вас лидер? Моралы бозып отырсыңыз, вара. Мен Я иш отвечаю на отыржак, вопрос, да. Байрам. Прежде Кто у чем вас лидер в уезжаешь, ДВТ? Кто? отвечай на вопросы. Men Bayram. Ahmet ağa, boş verin o başka problemi var. Ne öyle gurrun ediyorsunuz Ahmet ağa? Murat Kurbanov'u boş mu verelim? Hemmesine boş verin. Sizin işiniz yok mu? Tamam yine? balabol, Azatlıkta statya yazıyorsunuz o. balabol nahuy. Ahmet dönük borsun verme sonra oynayan. Dönük vermi tutma. Kanada o 50 Yıllık yaşında yeterli ulan yermiş. çağaları, 3 tane çağaları var. Birini tökmeye Türkmen, şu bir Türkmen ara. Vağır arkasında. Давай Байрам, предметно поговорим. Байрам, что ты чушь здесь мелешь? Смотри, Оля, Байрам, Байрам. у меня было к тебе уважение, да? Ни грамм не осталось. Я Не, раз- Nura bağışlarsın, efirinden hem söydüm hem zad ettim hem bağışlarsın. Yine böyle bilet boş adamlar bilet alma gayret et, hayır senle. Yo, Oğlumlar. almasan demokrat değerliler. Tağım diktatör deyip dururlar ha. Ondan o almasan kim böyle diktatör ediyor. Yine demokratik. Yine bunları gep düşüntürüp bana o ağam. Canım. Yadıma salsanıza kim DVT'nin lideri? Elektronlu sayılanan prezidentimiz hormatlı Murat Kurbanov. Şunu biri sayıldı değil mi? Dönüklü ediyorsunuz. Dönük bolluk bir tane gördünüz. Hem dönüklü etmen. Biz şuna içinde bir tağım bile yürüyecek bolluk. Yani onun halk isleyedi şunu. Halkın isleyi şu varatta. Bizden köptü de. Yani siz ağzı bir olmasanız yine bir daha da ütködüp bilmeyez, alıp bilmeyez deyip halktan gelen tepki vardı. Şoň üçin biz Murat Kurbanov bolsun, Allah Murat Rahim bolsun, Akbol Saparov bolsun, Muhammed Döýje agamy bolsun. Kim ma bolsa gelsin. Hatta bir şowa teklibi halma söýünüp berdi ýerdik. Gelin diýdik. Bara YouTube'da çykyşy görüň. 70 adam, 80 adam geldi şonda. Gelin agdy bir bolalım diýip çağırdy ha şowa temmesini. Appa diýdi, biz pikirimiz oňuşmady bir stolda oturup bilelim diýip. Bar ejeňiz bilen birleşiň diýdi olam. Aklim. Ejeňiz bilen kakaňyz bilen birleşiň diýip jogap berdi olam. Men näme üçin birleşen siz bilen? Sizin ejeňiz kakaňyz birleşýär siz bilen diýip. Sizin ejeňiz kakaňyz siz görýän owa diýdi. Nura bağışlarsın. Bilecek bolsak birleşecek bolup elimize gelen etnik vatandaşlar. Inni birleşip bolmaýanam bolsa biz halk öz içimizde bir topar bolup ýörebilýär vatandaşlar. Ýöne şo poý ýöremeli vatandaşlar beýler. Duran poýda dolurjak bolýarlar. Ağamcan. Sen poyuzu otmak koyver. Biz durmaşarız biletsiz hem binersin. Bolly. Ýa-da oğlum minnetdar. Men Doğru, sana bir sorum var. Käbir problemalarmy çözeýin vatandaşlar bu ýoly soňuna şeň alyp çykar. Ya ölürs ya alar. İkisinden biri bolur. Nuri, bir soru var sana. Senin YouTube kanalın var. Kaçak yürümekten. Atamada bağışlarsın indi geple. Nur, ana sende TikTok kanalyň var, YouTube kanalyň var. Şuňal ýagdaý bolup bilýärmi? Mysal üçin islendik bir videony 80 adam görýär, prosmotr 80, basylan like 300 sany bolup bilýärmi? Ay ýok. Bolup bilen o. Bolup bilen ak. Indi şo ýanky saýlaw meselesinde ene nämede Telegramda şo kanal var, ýörýte saýlaw kanal, kamerany aýlaýyn. Aha. Aýla hani. Dur men nädip ekran ulotmalay. Ekrany görkezjek bolsaň sen kiçiräkde dursun da şu wagt boly nädir bir mutşun men. Nemede nädir? Aha. Ene. Nädir bir mut. İnha vatandaşlar 512 ine şu göz diýip şu gördü diýen adam. Şu emblema şol. 512 adam giriye, yöne ses verende 116.709 adam ses veren. 512 adama görýär, 116.000 adam ha.
Awa. Ine şu neme saytçıl her sagatda diýen ýaly neme edilip durdy, görkezdik Aynı duruldy. tökmet atgan, yine Bana tökmet valla. bara başkalar gelendir, bara başkalar. Bolya. Атамурат, то, что просмотры это правильно, вот как есть показал, да, алгоритм, а то, что голос беренleri onu özleri yazıp koyun. Soňa soradım, neme prosmotrdan like'ın sany kän bolup bilýärmi diýip, это физически невозможно. Hiç bir videoda da yoktur like'ın sany prosmotrdan kän bolmany. Adam like basmak üçin ökmen birinci girmeli, girdi, ýem şu sanyň asagyna girýär. Prosmotra girýär. Min gözüm prasmotorun ha 10 min 20 min prasmotor yetende de var 200 adam 300 adam da galya menki. Yani gorkyalar adam o şoň like basmany gorkýan o taýyk girip taýyn ses berişi geçecekmi bu hal? Ya 200 min adam jemi Murat Kurbanowa ses berdi diýip öýde gılan etdi. Indi şu gepini sudet ha. Sudet men şu sonra Murat Kurbanow Polşa gelenini aýtdym. Murat Kurbanow näme adamdyňyz şeýdip diýdim, özüňiz maskar etdiňiz diýdim. Aslynda özüňiz näde maskar etdiňiz bilýäňizmi diýdim. Meni diýdim 2% gelip görkezdiň ha diýdim. Şo taýdan adamlar bildi bu diýdim bu ýalňyş diýerler diýip diýdim. Bular bir ýalňyş bir näme diýip diýdim. Halkyň içinde görüşdik, uruşdyk, ýenjildik, taýa giydik. Hemme zat başymyzdan geçirdik. Saat 7-däki samolýotyny 3'e düşürüp, ýani 3 sagatçyk 4 saatçık garaşıp bilmem, öňe düşürüp gaçyp giden adamlar 200 min ses bilen tuğulamy prezident bolýar. Bize de 2%ly adam dik görkezýär. Yani men görkezsin canly on. Ýöne ýerine bir iş etdin. Iş etdin, menen bilýän şoň bolmajokdygyny, ýalanlygyny. Hemme kişi bilýär şo Wyborçyň prezident däldigini, şonuň ýasama bir ýöne Telegramda urnalan oýunlugyny hemme kişi bilýär. Ýöne çıkkalarda men niye şunça ne men maşeyle onun näme otursun. Diýmek 10 adamdan ibaret bir topar belki 10 adam bayağı yok. O müňläp bardy gurrunam ýok watandaşlar. 10 adam bayağı yok şo tozu bardy. Ýöne bir halk Allah otur. Üstüne de bir lider diýen adamynyň bir nemesi bolmaly. Murat Düşeňew meselesinde de men dewletiň toparyny ýene näme bildirjek. Murat Düşeňew ýadyňyza düşýän bolsa, ýurdun içinde videolar çekip, ýurdun içinden hereket edip, ýurdun içinde haklylyk gözlän oglan bir gün buny tutdular. Ýadyňyza düşýän bolsa. Şonu gollamak barada maslahat gitdi Zoom'da. Zoom'da dewletiň topary dursuno. Murat Düşeňew gollamalar diýip karar aldylar ha şonda. Murat Düşeňew gollamalar peýgamber Allah berdi diýip gollamalydylar. Murat Düşeňew türmäge basyldy. Şo adam başta çıkanda da onun agenda çıkardılar Murat Düşeňew agent diýip. Anara Türkmenistanyň agendi türmede ýatyr. Dewlete topary. Ýene tökmetmi? Ýene tökmetmişi. Biz bir rat sorasak bolanok, diýsek bolanok, kritik etmek bolanok kim ol? Tapylmayan Hindistanyň matasy ol Murat Kurbanow. Bir hayran galaýym ol, bir zombileşmäň. Oğluna salam aleyküm. Salam, goýmaz arma. Atamrat, Nur Muhammed, emeşi Murat Kurbanow vardı, hiç demezat düşünemokda. Yani mesele, Ferhat meselesinde. Bir de Şvitsariýada diýe bir de onunla, yani bir yok mu yok, ba, yani bir atkrit bolsa da, ondan, yine Atamrat, näme bu Ferhat'ı böyle gizlep, ya bir milletin ağzına şöyle uzatması bilen, yani bu Gurwan Ferhat meselesinde Gurwanla çalışmak isteýärmi? Ya düşünemokda, yani ya aňydan ýokardan Türkmenistanyň bir tanıyanları birazcık oyalandır şu milleti, yani bu Gurwanla çalışmak isteýärmi? Näme men düşünemokda ki ba yok bilýän bolsaň bilýän, bilmeýän bolsaň bilmemek diýip bolýan. Şoňa menem düşünemýok, ýöne goşmaça aýdyp biljek zadym Farhat Durdyýewiň tutuljagyny 15 gün öňünden bilýär. Şonu tasyk bap biljek, hatda dowlatynyň öz adamlary öz agzy bilen aýtdy. Murat Kurbanow 15 gün öňünden bilýärdi, 11 gün diýende Farhat tutuldy. Emma Farhata aýdylmaýar. Sere saprak bolup Farhat izine düşdüler ýa ýene bir zatlar diýip de. Bolýa Farhatdan arasy ýok, nämemiş söwüşenmiş. Maň aýtsyn,
Nur Aytyn yene birine Farhady duýdurmuşyň ýa ok bar. Habardar bolsun. Şol iş edilmedi. Başından başlasak. Bugünkü günem Farhat nerede? Bir görýän Şwetsiyada, bir görýän izinden çylyp alınıp barly, bir görýän egin eşik berildi. Man ýerdeligi berildi, ne advokat, ne dokumenty, ne başga zady. Bilemek her zat bolup biler. Men hepdäniň birinji güni şo Yunus diýlen bilen söwüşdim eýýäm. Hepdäniň olam diýdi, senen blog etmelimi näme mi diýdi Nuri. Men tagam hepden 5-nji gün akşam tutuldy. Öňüm men o Yunus diýlen haramzady maşeniniň sözüni ananamok. Öňüm ýalançylygyny kän gördüm. Olanyň ýalanlaryny öňüm bitire gaýtyrdım. Ýene bir tapar gaýtyrýan. Derne kömek etjek diýip geljek diýip gelmedi. 2-3 gedek bizi ağırlady. Soň Dursultan ýadyň şana soň tapar deportasiýon lagery düşende $1000 töledim diýdi adwokatyna. Soradym. Ýok, men o adwokatyny ulanmadym diýdi. Men oňa özüne de aýtdym. Näme üçin bilip ýalan sözläp ağlap gördüň sen idim. Farhat Genjiýew barada gidýär görürüm. Şol atlar edip gören adam. Men hatta şoň özüne de aýtdym. Sen diýdim ýaman padazrytyň ogluny diýdim. Ýaman padazrytyň ogluny diýip men şo wada aýtdym. Ýöne Farhat gynansa meniň bilen kontakty gopardy. Men birinji gedek Polşa gelip ýygyma gidemden soň paşty 1 ýyl ýaly biz gürleşmän gezdik watandaşlar. Men gidilä oturmaýyn. Gürleşmän gezdik. Ol gep beripdirmi Farhady gep içiripdirmi özüne çekipdir. Meni agenda çıkaryp otyr. Nur nädip diýip Polşa arkaýyn gidip gelýär diýip o agenda çıkartdylar meni. Ondan şondan soň menim tabii ki Farhat şo Yunus Erwede bolan diýip aýtjak. Men awolyn ol meniň ýazanlaryma da jogap beren o blog edýär. Men köpleşin ýaly ol Kutorýa. 60 ýyllar şeýit Kutorýa watandaşlar. Men käle şeýit Kutorýa. Ýazanyma jogap beren oklar şoňa meňde şäwir aktivistler bilen şeýit Kutorýa. Beýnen ýan, ýöne mejbur ýazanyma jogap beren oklar, jaňyma alan oklar. Men näme diýen olsam, men näde kömek edeýin oto. Onuň şu zatlar görümden soň hepden ikinji gün eýýäm. Yunus'a aýtdym. Yunus diýdim. Siz diýdim, şoň diýdim, uluslararasy kimligi wa diýdiňiz diýdim. Baňa uratsana şonu diýdim. Näme diýdi? Şol diýdi, kompýuteryny da diýdi, kompýuterym hemme zadynyň bilallar şoň bilen gitdi diýdi. Hiç ýerde ýokmy? Ýok. Hepden ikinji gün Zoom geçirildi. Zoom geçirildi. Başga bir advokat indi şo Farhadyň meselesi boýunça gitdi. Ýalňyşmasam Helsinki topor tutdy. Helsinki topor gelibem Zoom'da düşündürdüler bize. Diýdiler ki, biziň adwokatymyz gitdi. Farhadyň hiç ýere uluslararasy kimlige başvuram etmändir. Olar ýaly kimlik nomeram ýok. Farhadyň öz adyndan hamana öz ardasy bilen gidýän ýaly telefatlary bar, olar görkezdiler. Ol sutnamalar amma. Ondan şoň meňde ştatlar we kimligi zady ýokdugyny aýtdy. Men şondan soň Yunusy polny maşenlikden göz ýetirdim dänim. Şonu video çekdim. Bahtiýar şondan udawrak bolýdym. Bahtiýar diýlen oglanam kim? Biziň bilen men eska üçümiz urulluga topurluga derneň daşynda. Şol oglan. Şo Bahtiýar oglany daşrak durur. Senem ýakka şol oglan diýdim de daşrak dur diýdim. Bilem o kädir daşrak durmy, ýakynrakmy? Men ana şeýdip maslahat berdim diňe. Şondan atnaşenýan kestim men. Yunus'a da diýjegim diýdim. Jewaja töwüşdükde bloklar koyduk bir-birimize. Indi Murat Kurbanow henide moň imitler oturan imine Murat Kurbanow serede otur we buzat Orama Murat Kurbanowyň sereden hem hiçlay jany cehenneme ýalňyş geçsin onu ol Farhada diýan berýär ol. Farhadyň durmuşyna diýan berýär. Çünki Farhad Türkmenistanyň içinde bolsa, ola otaýda urulup ýenjilip duran bolsa, herem onu Şwetsariýa diýip otursaň. Vay, o Şwetsariýada bolsa Farhady göýgöriň, Farhady halat ediň diýip miting gurnajakmy sen? Ha, Şwetsariýada. Se ol Şwetsariýada diýip oturýar. Näde betçe ony? Oňa özü bir topor bolup otur, özü duruşuny topor bolup ýalňyş tarapa gidip barýar. Muny kritika edýänler tökmeçi diýýärler. Bular senki ýalňyş diýýäne. Senki ýalňyş diýýär taýam Atamurat başga diýen ok ki. Menem bilem ok diýär. Mende tutnama ýok diýär. Ýöne senki ýalňyş diýär. Sen çünkü diýär, biziň elimizde adwokatyň bergiden delilleri bar diýär. Sende hiç tat ýok diýär. Asnavat, Abasnavat diýýän sözüni. İngolmanla. Olur Abasnavat demedi bilen oklar. Onuň näme üçin biz şu kritika edemezde biz Erwede adam bolýasa ýa-da etmelämi biz? Murat Kurbanow kritika edip bolmaýan adammy?
Kim Murat Kurbanov kim ay kim bir yala adam. Başta çıkanda Türkmençanlı oradan gurulayadılar bana bağışla bana gurulutman sana. Türkmençanlı oradan gurulayadı. İlk çıkan vatları. Ruska yazı işini bu kim ay diyerdim. Gaz tuklu kastım jalvarlı çıkıp dördüm. Birinci videoda yazma düşüyor. Garaz şunka zat var da men dikkat edip gelen de 3 ay oldu da 3 aydan beri kaçan bir Farhat Genceyev değil yani ya da o Gözel ya da bir şu mesele göz kalsa başka bir efirlerde dine bir sudan, ottan ya da ne bileyim arkadaki şekeri bu temaları ortaya giriyor ya da kaçan yine bu efirin başından beri şu temaları gözga oturan vakti bayram geliyor da ya Ukrayna diye ya Tohmet ya da bu zatlar diye de Hatta ne yetişerlerde. yok ne için bu Farhat Genceyev değil yani. Ben Farhat Genceyev değil yani. Ben son tanıdım. Ben o Farhat deme. Farhat Durduyev özü diye de ekem. O tam bir gavatın biri. Farhat Genceyev. Bir de neme onu bunu tehdit edip görmüş de bu aralar onu bunu tehdit etti. Yani indi Atamrat Sapar pas almış. Şimdi götü açılıp başladı da yine sana sar ya ona buna sarıldı. Farhat Genceyev. Götüme yerine Farhat Genceyev. Men Türk'ü barcak Taydan. Duyduruyan sana. Kuvarın çağası. Bok karnına var ya gövünü özüňe ona nerdir öýtmi özüňe. Bok karnından senden güç çıkan o. İşin asıl Birelimden metreden barsa. Doğru maýdanlar vatandaşlar şu nirde bir zuwetdin, nirde bir sıçak, nirde bir maşenlik bolun. Özlerini batır horolap çıkıp adamlar Allah görler şoňa da oýnadýar. Seli devlet topar oýnadýar adam özüne. Men hayran alan siz devlet topar kritika wadi diýilen okmaýy başyňyzdakini. Ya gorkýaňyz men sizem deport edýär näme diýär. Çıkarýam topardan. Doğru. Yank Farhat Genceyev'in temasından çıkmalı da. Yani Farhat Genceyev değil yani Farhat Durduyev'in en sonki iki çıkışından birinde öz apasını, öz doğanını ecesine bacısına sövdürdü. O temanı biliyorsunuz mi? Den öyle yine vize onlar ya zat ettiya deyip nemedip öz yegenine ene bacı sövdürdü. Öz apası, öz doğanı sövdürdü. Farhat Genceyev değil yani. Canım Farhat Genceyev bir de ettirecekti ol. Bir de ettirecekti. Men bilen 4 tane video çekmelay deyip gayret et. Öz ayaldı adını aýdasyn beren nokta. Şonuň tutnamasyny ýene bir aktivistimiz bilýär şoňa ünne ýaşantam. 4 tane bilen ýa Nur Muhammediň üstünden video çektirçek bolup endir jaşto haramdada. Tökmet bilen ýene wört bilen. Haraşoşda Farhat adekvatny hereket etdi. Adla kendi käbir ýalňyşlar bardy. Men Farhat'a soňky döwrüm aýtdym. Farhat diýdim. Bu halkyň içindäki meseleleri görkezýär solunýdym. Bol bir azajyk diýdim. Ýalňyş diýip hasaplaýan men diýdim. Sen diýdim. Biziň güýjümiz halkda diýdim. Halk mejbur şu çykaly öwdleýär ki diýdim. Ýani senäder o käbir kargolaryň, danışmanlyklaryň konsus bölen işleýänligini üçin atjaň da diýdim. Tagam başga variant ýok diýdim. Bir zat beklenç etmeli şu wagt diýdim. Haçan Nur Muhammed ya da haçan Farhat ya da haçan Murat Kurbanov Türkmenistan dördör kadik garaşyp oturmany ya da ýolun diýdim. Mejbur şu haramdada da bolsa maşenlige motaşy konsulluk bilen işleşmeli şolar. Çünkü olar ýüki bermeli diýdim. Olar şoňa borçlu diýdim. Zar şoňa diýdim. Hene mal ýaňa çykar, ýaňa bolar diýdim ekrana gon. Bularyň bize ýigreş döýär diýdim. Bu aktivistler näme edip böräý diýerler diýdim. Şonu birazjyk şonu adaltda diýdim. Diňe merkezin okutda şu ýokarda oturan krişalar bolsun diýdim. Halkda diýdim 7'den 70'e korrupsiýa goşulyp bot diýdim. Etçe alasyň ýok. Ýöne bizim güýjümiz ýene şu halkda. Ýene molar alýanda çykar, ýaňy diýip men kritika etdim. Ýöne ýanyňky Yunus diýilýän şoňa bize garşy videolar çekdirjek bolup belli ol ilki Yunus diýilýän meni çekjek bolup bolmady. 4 tane özüne çekjek bolup bolmady. Agyr soňra Farhat çekdim, ulanyp Farhatyň ekdilmegine de Türkmenistana bastyrylmagyna da men pikirimçe Farhat Genceyewiň rolu var. Hani Ahmet'in şüphesini şu neme videosunda aydın sözünün yazma düşüyor Ahmet. Hani prezident karşı Teodor Yavolin ol agent bolup bilmeýär diýip. Ýok, bolup bilýär. Biznes tarapy bilen seredendir belki. Gelmen şunu ulanaýyn. Bar o şonuň men tanýan. Gelmen şunu Teodor'yn Türkmenistanyň pul alaýyn, toňdamdyraýyn. Ya da Türkmenistanyň pul alaýyn, iý bereýin. Bolup bilýän hem şun bolmasyn.
Ferhat Genjiyev çünkü geplese ay meniň zapçatma adamlarym ma, meniň näme ma, paşyrda juýsyny ituleýaryň bar, şagal uleýar juýsyny gördük. Demiň Ýok içinde o ýa-da. özü demeli o Farhat Genceviç diýilen özüň kolhozyň bir ýerinden o maşynyň öňde gidene ho öz doganly o gal eje bacı öz ejesine sögdüren adam näde bu näme bolsun 100% özü paketlep goýberdi o özü paketlep. Ita o ýa o gözel diýen şymara ýokmu o gözel mi kim o? TikTok açyp akurat notyr o pokuy. O özü agzy bilen aýtmadym biz nire gitsek konum atýardyk diýdi. Ita o işin içinde şu zat var da. Yani Farhat Genceviç diýilen öňkü özleriniň grupasy var da. Yani Farhat Genceviç, Farhat ýene bir diýle yani birileri var da öz grupalar da karoçy da. Ne Farhat biz grup açdyk ine şunu etýäs. Şolaryň hemmesini endi bugünkü gün gürlemesin diýip tehdit edip bermişe. Menen bu zatlary 3-nji kişiniň agzyndan eşidip otyryn. Şolary eger gürläýseň diýmiş, seni ne beýletjek, öýletjek, munuň kýal etjek işte. Bravo. Şonu maňa birinji elden nadýojny elden gelen informasiýa Farhat Genjiyev diýilen haramzady maşennik Farhady etdirip beren. Şu wagtlara. Farhady etdirip beren. Çünki Farhadyň yani şoň bilen bile ýaşaýa, bilemok arendasyny töleýärmidir ýa görgüli bara ýörejekli wagt o görgüli bolyn oňum näme toğunu tölemeli biri arendasyny tölemeli biri oň işlänok hem işläp ol işem edip bolanok. Şu tarapdan birazajyk halkymyz gollaw beren bolsady bide. Ne bayram Amerikadan o Ukrainlara berip görmän Farhat ýalaklary pul berip şolar ýalakly iş eden bolsadyň has gowy iş ederdiň sen. Bayram gidip Ukraina pul töläp pul berip görenen Farhat ýalak dostumyzy ýa-ni harandady maşennikleň elinden halas edip çık gel Farhat sana men puluňy berjek, jaýyňa berjek diýip hakyň var. Hakyň var men berjek. Men göwnümden çyk gelden edip beren işiňe diýjekdi. Zato o harandady maşenniň eline goýmadyk bolmanda. Tutturup görmezdik anha. Çünkü men Farhada aýtdym gelme diýdim İstanbul'a geläme diýdim. Çünkü İstanbul hakykatdan hem howply aktivistler üçin. Birazjyk o taýda başga oýunlar gidýär çünkü. Şonu diýdim geläme diýdim Ankara'dan çykjak geldi. Tutulan olin ýerde tutuldy? İstanbul'a tutuldy vatandaşlar. Alkaýdan kim? Yene şu Yunus diýilen Ferhat Genceviç. Hiçbir zamanım Ankara'da olmadı. Farhat hiçbir zamanım Ankara'da olmadı. O yandaki Gavat Ankara'da sürekli yalan gittiler. Onu bilen anlapıyor. Menem anlapıyor. Onu näme üçin anlaýar meni? Inha. Näme üçin anlaýar? Bizi näme üçin anlaýar? Farhat näme üçin anlady bizi? Yanında ýamanlyk etdik moňa. Yok yanında. Başlarda ýerde bir kömek etjek adamlar bizi näme üçin anlaýar? Farhat bara. O zamanda entap berdi İstanbul'da. Hiç Ankara'da bolmadı o adam. Oğlan. O yanındaki Gavat emir berýär düşünýärmi? O alasa Farhadyň özü hem oňa inanýar da düşünýärmi? Onuňa götünde kepik ýok, onuň munyň öýüne gidip ýyp içip zat edip ýören eken da. Ýanky o pulum bar, meniň inem $1 000 000 bar. O tipine seretsen o tipine seret da şonda şonka alıp pul barmaýar. Özüne haýır o giyen futbolkasyna serede o. Şum onuň öňde giden o. Tam bir kayz yolun biri. Barından karz alıp çıkana Yunus'tan. Şu Farhat Genceviç. Farhat Genceviçiň suraty maňa nädik geldi. Nimet diýdin. Şol surat şoň kimligi maňa geldi birinji watandaşlar. Bilemok başgalarına da gelen bolsa. Men ýadymda düşýän bolsa mundan öňkü TikTok kanalym bardy ýapylypdy. Birden 3-nji duýduruş berip ýapdylar. Hiç zat ýok yerden. Şu kanalımda paylaşıptım videolarım badi. Bir diýdim Farhat Genceviçiň diýdim ýüzüni tanayan diýdim ýöne nähasy var diýdim. Ýöne suraty onuň ady familiýasyny absolutna bilen zok diýdim. Şolar ýaly çoğumly gezdi bolu aktivistler arasynda. Men arada uýmaýsam Farhada gön aýtsa onu sen o da aktor diýip bolýan. Soň Farhat bir soňky 6 aý töwerek gürleşip başladyk. Ondan sonra diýdim bolyn maňa liçkadan bir oglan ýazdy. Tanamak absolutna tanamak. Hükümetiň adam sam bolsa bilemok. Ýa-da hakykatdan hem algysy baram bolsa bilemok. Maňa ýazanlady şu. Meni diýdi $3000 sokdy Farhat Genceviç diýilýän idi. Görün ýerimde diýdi bir ok haky var şol oglanyň diýdi. Ýöne men diýdi inha suraty inhada.
Şu görseň tanaýanma diýdi hawa, iýber diýdim, iýberdi şol. Çünki men İstanbullu, ýadyňyza düşýän bolsa, ýalňyş düşünmän. Şo Durtoltanda departasiýa düşende iň soňky tapar ýoluna ýygynyň gidemde şo Yunus diýilen bilen bile gitdim men. Ferhat Genjiýew diýilen maşynyny bile gitdik biz ýygynyň. Şondan tanaýan. Soň bulan hawa şol diýdim. Kimligi bam diýdim, hawa diýdi uğratdy. Ha, teressem 84-nji ýyl Ferhat Genjiýew adeken. Biz şonuň bilen doktaşy. Şolar ýa çoğumlu adam. Mugallim öýünde ýaşan, mugallim öýünde ýaşan bir ýarym şoňa ýaşap görkärde bizde bardy video çekjek bolýar. Muda näme dozum bol, maga birazjyk päs gel berýär. Ýok, men olar ýa-da durup berjek gelmeň öňde. Ýöne şo Yunus ettirjek bolup gelen Farhada şonu. Görýärmi? Hökümet agent işlerine näde işliýär, araňyzda näde girýär, görýäňiz dämi? Ýok, bayka öňüne gelene agent diýip bermesen o birazjyk kelläň işlet. Uğrun birazjyk agentlik näde edýär, ana Ferhat Genjiýewden uğrun. Sonra şondan näde edilýär? Onsoň şondan soň diýi, ha, agentlik muny ýaly edilýän eken o diýi. Efire gelip öz pikirini aýdana, dogruýyny aýdana da agent diýip ýapyşyp ýatyrsyň sen. Oňa söwene de näme bollasa da ştang isdiýän oňa ýallaky diýen. Bir zada çekden Nuru. Artık köp zadyn gizlilik zady. Son çöz kelläň birazjyk o işläp başlaýar bayram. Bayramı dikkat alarsanız o ömür boyam giderse o bayramın ömrüne göre biz ömür mü yaşamalı bir zat edecek de. Çünkü alı bir zat var da. Hiç bir zatın gizliliği kalmaması lazım. 3 ay geçti. Farkat ortada yok. O Şveçya'da da der. O anık zat. Bu Türkmenistan'da o da anık zat. Ben de çünkü zaten da ben bir yere gittim de hemen de. Aravas yoklar da özlerine neme var zakonda tipa neme de blatnolarmış falan. Farkat tutulmaka 20 gün önceydi. İyi hatırlı. Karuçu biri çıkıyor diye menden $3,000 karız vardı. Bana Farkat tap verdi. Bana sonra oturlam. Bana Farkat tap verdi. Ben Farkat bile diyalogum da yok da. Belekisi çıkıyor. Yine birinin ecesinden mi? Ondan $500 alınan. Birinden $4,000 alınan. Näme sebäp bilen atdylar? Näme sebäp bilen atdylar aýdan okmy? Sebäp näme mysal? Aytan zatlar şu yani. Aytan zatlar şu yine çıkış edip berýär, zat etýäs. Çıkış etýäs, işte zaýasyny çykarýas, onu etýäs, ekrana dökýäs. Biz çözýäs hemme zady. Oňarýas. Yine aňyrda da tanydığımız var. MKM'nin içinde de. O taýda da işte yine görmeýärmi bizim eden çıkışlarımızdan soň hemme zat düzelip gitýär, zat etýär. Tipa şunkaly nemeler de. Ona Farhad'ın özü etmeye, yani Farhad Durdyýewiň özü etmeye. Farhad Genjiýew etýän eken o zatlara. Şu taýdan ýene bir gowlat ýadyma düşdi şu wagt aýdaýyn. Ferhat Genjiýew. Ýalňyşmasam seniň bir tanşyň bolmaly. Meniň öz aramyzda gepleşen zadymyza görä, Türkmenistan hökümeti dinleýän bolsaňyz dinleýäňsiz. Siz ýurdun içinde nähilek bir iş alyp barýaňyz diýdiňiz. Men inni göz ýetirem soň şonu şu wagt aýtmagy dogry hasaplaýan şutaýdan. Prezident aparatyna biziň tanışlamyz bar diýdiňiz. Prezident aparaty. Yani Serdar Berdimuhammed ýanynaky prezident aparaty watandaşlar şular şu Ferhat Genjiýew bilen işleşýän eken. Inni menkä ýok. Sizinki bam oğlanlar bilemok, ýöne Ferhat Genjiýew edi oturan işine teresen, ýekece de Farhat Durdyýew gowluk etmendir. Ne advokat tutdy normalny, ne oňa pulny töledim diýen zatlarym ýalňyş ýalan bolup çykdy. Prezident aparaty bilen işleşipdir. Prezident aparaty bilen işleşen döwrüňizde adamlar kimler? Çykdy özüň aýt, Farhat Genjiýew. Kimler bilen işleşdiňiz sen? Olar aýdynlygyň bolmanda. O hemmemiz bileliň. Farhat Durdyýewiň tutulmagyna, basylmagyna rol alan prezident aparatynyňky adamlar kimler? Farhady ynandyrıp inha basym rewolýusiýa diýär, basymyna ýurdun içinde näme bolýar, ol bolýar. Ýadyňyza düşýän bolsa, ýokarky haýatyň başlygy Usman Epesow bilen Milli Howpsuzlyk ministri Annaýewiň intak ýygynak gidip durka, intak wasan habarlary intak çykmaka, ýerden sagat bilen sagat 9-10 toora eýýäm.
Buların habary bolup sırada video çekilmegi, Türkmenistan'ın içinde işleşen adamlaryňa da aýdyp beriň Ferhat Genjiýew. Goý basylanyna gora Ferhat giden bolsa, şolaryň bile gittinini bolanyna gora. Ferhat Genjiýew aýdyp ber şolary. Senin gaçara gider ýeriň ýokny. Ýa sen Türkiýede tutulýan tapylýan, ýa-da Ýewropada tapylýan tutulýan ýöne Türkmenistan hökümaty uğratdy demokratik özgörüşlüge ýetenne Ferhat Genjiýew soralara jogap bererdin sen. Halkyň Ne, adalata işin interesli tarafı da şu zat var da kime canatsa içeriden birinin adını veriyor da. O karşısındaki mal da o içeridekinin kimliğini nereden bilsin? Haysi vazifede işte, nerede işte belli. İşte diğerler uydurmasyon da diğerler işte MHM'nin işte orunbasarının adı deyip uydurmasyon bir ad veriyorlar. Şonku alan pul alıyorlar da. Düşünün. Muhammed'den hepsine Ferhat Genjiýew değil yani fuflo da adamlar ne edip buna ganday. O indi mi böyle hemmez adam geçti gitti de. Devleti niye başka da kendi malumat var da onu men hazır vakalaryň eýesi ruhsat bermese aýdyp bilemok. Men onuň bilen toraşman. Öňe Ferhat Genjiýew gat padazrytyn bolun we şoňa keňide çenni anan oturan bir toparyň lideri diýip görän we oň ýerinde de meniň hormat goýan Abdulla edip görän işlerine Merdan Tontuş sana hormat goýan Edil Bayrama goýamak dogrumaýsam. Çünki bayram bu iş etjek diýip aslında yamanlyk edip oturan öýdi bilen ok. Yani bizim toparlamada gelip pikirini aýtjak, sen agent diýip oturjak bolsaň mene geljek gel, mene aýtjak gel mysal üçin. Öňüne gelen agent yapyşdyryp otur, ola eline agent peçatyny alypdyr da ýöne agent peçatlap otur. Onuň üçin bayram mesele aýratyn bir ol sosialny waka ol bizim aramızda. Ýöne üstüne laboratoriýada öwrenmeli onu nädip bu derejeye geldi bayram diýip. O nädip bu dereje Ukrain, Amerikan fanaty boldy, nädip bu dereje Türkmenistanyň ministrleri Amerikadan bolmaly diýjek derejede ileri gitjek bir laboratorny waka ol. Onu aýral gara. Öňe beýlikler size näme bolýar? Siz näme üçin şular ýa soralar berip bileňiz öz başlygyňyzda ýa berseňiz size Uygur berýärmi näme siz türme wasýamy? Mene berdim indi berýän bolsa Murat Kurbanow Fransada men Ýewropaň bir döwletinde dogrumaýsam Polşa döwletinden gaýtdym watandaşlar o meni ilgilendirýär ýöne. Eger Murat Kurbanow beresi gelse şulaýdan sözlerimden özüne töhmet diýip hasaplaýan bolsa men YouTube'da goýjak. Perewod etsinlänim suwda bersin. Bu ösülen baryp şu kellemi ýalaňaçlap jogap berjek geplen sözlerime. Şu soňuna çeni durmasam ýalňyşym baram bolsa jezasyny çekjek. Öňe Murat Kurbanow bizem jogap beriň berilen soraglary. Alpy ne ýapşyn Allah otursyň. Muň behwidi kime Allah'ın behwidi. Näme üçin şey diýäňiz? Näme üçin şuna çen ekranlardan ýöne ýalan saatlar bilen. Maňa öz näme aýdaýyn? Şu başda ýola çykamyzda Murat Kurbanow bilen bir efirlere da goşulyp beremde maňa gatkan adamdan nägelik geldi. Agam özüň gaýratyny ýöre. Agam gaýrat et şoňa ýanaşma. Ol tagam näme degip bir gara ýakyn sene mädir biderek aşak çeker boldy. Adamlar bile ýörep biljeklemediler ýöräliň agdy birlik sen zokmu diýip jogap berýärdim. Maňa bir ýa Balkandan bolon wakan ýa. Men ýa bir video material urudýan diýe Murat Kurbanow gaýrat et şu material sende dursun, hiç kim bilen paýlaşma diýen diýe. Ertesi gün çykyp YouTube'dan gurlap otur bu diýe. Şoň üçin men universitetga oturdum diýe aňarda. Murat Kurbanow edip berýän ýalňyşlyklary. Rating mi sen derdin ya kardeşim? PR üçün çıktın mı sen bu yolu? Rating götüme koyun like mün sanak bolundu başma yapayın men. Like üçün rating üçün çıkam. Doğa biz burada üç göt bu üçün çıkanlar ta Murat Kurbanow. Näme üçün çıktınız şu yolu? Näme üçün çıktınız? Rating kazanacak bolsaň men ýaňam aýtdym. Git o hayvanlar barada. TV-gat barada, oğudan yerler barada videolar çek. O Taparsan beýlik blogerlara seret YouTuberlara näde diýje? Sen YouTuber bolsaň. Nur demokratik hereket bolýan bolsaň, onu gaýrat et, hereketiň et. Halka da ýalňyş bilgiler berme. Bolmasa da biz şey edip şular ýalsa soralar size berme, mejbur bolýar.
Nur biz bilýär şu bu neme Murat Kurbanow'un edip ýören zatynda köremälim ha şo 3 aýlap onu Şwetsiyada geçenki aýdan zada inan ki adamlary gahara mindirdi o. Şwetsiyada diýär o dünýäniň iň demokratik ýurdunda bir adam çykyp bir telefon tapmazmy ýok. Telefon tapıp çıkış etmezmi? Ta o Farhat'tan bahsediyoruz da. O derece bir sansıklık olarmy ýok. Murat Kurbanov da bu neme faktlar bir gürleyen de bu Farhat Genceýew diýdi, gözel diýdi. Misal getirýän. Ine men misal getirýän, ine şu wagt men özüm Farhatyň ýerine goýýan we meni misal üçin Birleşen Milletler Guramaly aýdaly men çykardy diýeli. Ine gel şonuň versiýasy dogry bolsun. Meni çykardy diýeli. Menem 3-4 aýlap telefon elime gelmedi. Uzak giden, nämeler gidip dur, ýdymda nämeler boldy, gat meraklandym men misal üçin. Hakykatdan gyzyklanarsyň çünki sen 3-4 ay telefon eline gelmedi we seni Türkiýanyň türmesinden çykardylar Şwetsariýa. Indi Murat Kurbanow'un aýdan versiýasy dogry diýip hasaplaýar. Men çykdym, men wara şu köçeden geçip barýana gönü 2 munçuk telefon beräýdi gaýrat etdik. TikTok'a girip TikTok'tan Atamra Saparowy tapıp şu telefonum bilemok ýatdan hiç kimkin bilemok diýeli. TikTok'a girecek, näme girecek? Yazacak şu taýdan kommentariýa, efirlere. Men Farhat Durdyýew, maňa telefonum ýok, nomerym ýok diýip ýazacak. Plany nomeryň bersene men häzir seňle habarlaşjak diýjek. Sarada şu şeýdi nomer aljakmy? Men häzir şu taýdan men Farhat Durdyýew nomeryň berdiýse gön berýän. Mesele ýok, ýatdan bilmeýän bolupdylar. Berýän. Onda oňa ha istejen gaýrat et men habarlaşmasam bolanok telefonuň 1 minut 5 minut ulanyň niýe. Men şunu ýalyagdaýa düşdüm. Düşündirýän adbak adam berýär daşa o yarım saat çykmaga telefonuň berdiýdi. WhatsApp'tan jedip jaňa dämeliydi ýani. Nomer alyndan soň. Näme üçin eden okşony? Eger Murat Kurbanow'un aýdyşy ýaly Şwetsariýada mı ýa Şwetsiýada mı ýerde bolsa. Yalan. Çünkü yalan. Çünkü olar ýalyk международный защита ýok. Olar международный защитаň görnüşi ýok. Seňe telefon bermeliler, saňa o adam kukluk cümmüşüne getirmemeline telefon vermeziňmi? Onu halat edip gelýär. Onu oturup ýene Ferhat Genceýew, Yunus diýilen maşennik, gulagyna makaronasy otur Murat Kurbanow'un. Oňa meýdinde bir topor diýen orşy oturlar, administrasiýa bolup oturlar. Men size başga bir aday deýin. Murat Kurbanov men adam. Murat Kurbanov öz sözüniň geçmejek ýerini işeden ok. Bir karararlyk diýip beýlik adamlar günäkärliýe dünkü nemede aslında öz islanok. Hat ýazylmaganam, başga adamlar Murat Uşenow'da da şonu ýaly boldy. Ay bizim toporumuz demokratik topor bir karararlyk diýen ol beýlikler günäkärliýe ýöne öz islanok şonu. Men saýdyn. Öz islemeýäniň suutnamasyny aýdynmy? Suutnama getirip bereýin watandaşlar. Öz eger islete ütgödüp bilýänleriň suutnamasy. Biz demokratik Türkmen geňeşini emele getiremizde sizin şu wagt köpüňiziň bilmeýän bir materialyňyzy ýene aýtjak. Munam YouTube'da goýjak, dinleň, suutnama edip paýlaşyň. Demokratik Türkmen geňeşi emele getiremizde ýadyňyza düşen bolsa Allah Murat Rahimov'un tesapis meselesi bolupdy. Ol oýan Türkmen Rowşan Kılıç diýilen haramzada öz arasynda gepleşigi YouTube'a goýdy bolun. Bu ulgu ok döretdi. Toporyň içinde. Bir gün zooma geldik, gıyıkta wakkoluk zoomyň içinde. Ay, akwal sapar gıyırıp batir bir gaptalan Allah Murat Rahim, oňa gıyırıp batir biri-birine. Sağa ýaly bolurlar, ullukan adamlar. Men saýdym. Murat Kurbanov ýapyşyp batir. Ay, bular özleriçe karar aldylar. Murat deme, Allah Murat Rahim diýdiler, 3 ay uzaklaşdyrmaly diýdiler. Topordan. Çünki onun öňem Kaka Murat Hydyr uzaklaşdyrylypdy. Ondan bu karar alynanna özlerçe karar aldylar. Heme uzaklaşmaly, Telegram chatdan çykarylmaly, biram ötünç videosunu çekmeli Allah Murat Rahim. Ay bir seressem özlerçe karar alyşyp özlerçe gidip barýarlar bular. Menem diňläp oturýan. Bagyşlaň bolýan diýdim, menem öz teklifimi berjek diýdim. Çünkü men diýdim, ýaşlar hereketi bolup geldim bärik diýdim. Men bärik dewletäň aktivist bolup gelmedim diýdim. Meniňem öz toporum bar diýdim. Meniňem öz inisiatiwam bolaýmaly diýdim. Menem başga teklif berjek diýdim.
Sizin 3 aylyk diýen tekligiňizde men razylaşamok. Men 1 aylyk diýip şonu diýdim. Men öz tekligimi goýjak diýdim. Bolýa diýdi, goýup bilýäňiz. O ýerde de Murat Kurbanow bar, Muhammed Ağa bar, Roz Murat bar, Akbel Tapar bar, men bar, birim Allah Muradyň özü bar. 6 adam. Ýöne Allah Murat o ses verilişe gatnaşyp bilenok, çünki tema şo barada diýdi. Mene onuň 3 ay uzaklaşdyrmagyna garşy Olur bolan 3 ay uzaklaşdyrmaly. Şonda men aýtdym, men ilki sizin 3 aýyňyzy test verilişe goýalyň, soňra meniň 1 aýlygymy test verilişe goýalyň diýdim. Goýduk test verilişi. 3 aýlyk diýilen teklibine diňe Murat Kurbanow bilen Akbel Tapar gollaw berdi. Muhammed Düýjaga, Roz Murat we men gollamadyk 3 aýyny. 5 adam test verilişe gatnaşýa, 3'üsi gollamady, 2 özler golladylar. Indi meniň test verilişim diýdim. Meniň test verilişimem 1 aýdy. 1 aý uzaklaşdyrmaly. Çünki men aýtdym ki 1 aýam kän aslynda diýdim. Ol näşe bolýar diýdim. Biz bir-birimizi uzaklaşdyrmana gelmedik, bir zatlar düýetmäne geldik diýdim. Onsoň meniň 1 aý test verilişimde de men gollaw berdim. Roz Murat gollaw berdi, Muhammed Düýjaga gollaw berdi. Akbel Tapar bilen Murat Kurbanow ikisi gollaw bermedi. Toýst 3'e garşy 2 utuldular. Olun kada 3'e garşy özlerini goýan ses verilişine 3'e garşy 2 utuldular. Meniň goýan ses verilişime garşy biz 3'e garşy 2 utduk. Murat Kurbanow näme diýse halaýaňyz watandaşlar? Murat Kurbanow şunu diýdi edil. Şuňky ýaly adamda. Men diýdi bu toporuň diýdi bu karary bilen razylaşamok. Men diýdi bu topordan çekilmegi teklip berýäryn diýdi. Allah Murad'dan başladı. Na görýäňizmi? Na şantaj ýeride ýaşaýdyp, öz diýeni bolmasa, bul öz diýeni bolmasa başga işi hormat goýjak adam däl. Şular ýalyk öz diýeni üçin daja şo topordan çekiljekdigini aýdyp biljek derejede özüni kysynyp kaçat edip bilýän adam. Şu wagt maňa ay dewlete topary şeýle karar aldy. Ay Murat Düşeňevde de dewlete topary karar aldy. Men demokratik yalan. Bulu Macron asmaň Murat Kurbanow. Inni men şonu diýdim ki, dogry diýýäňiz Murat Kurbanow diýdim. Bular ýa diktatorlaryň toporuny diýdim, oturmaly elbet diýdim. Senem oturma, menem oturmaýyn. Menem gidýän diýdim, çykyp gaýtdym. Çykyp gaýtdym dugumdan, tawurlaşman. Men bu toporda gaýdyp ýok diýdim de. Şonluk bilenem, şol Allah Murat Rahimowyň eden, olam agzyna birazjyk berk bolaýmaly bolyn, bolup bilmendir. Gidýä kakoý towar samsyk Ruşan Kılıçdarow ýalyň ýanyna derdin atça, olamyň zapet edýär. Ekrana goýýa, oň üstüne de topor dagaýa. Ine hakykat şeýle. Dagadanlaryň başynda kim gelýär? Murat Kurbanow gelýär. Demokratik Türkmen geňeşiniň dagamagyna sebäp bolanyň 2 tane adam. Sebäp bolanlar Allah Murat Rahim, ýöne dagadanlar Murat Kurbanow bilen Akbel Tapar ikisi. Akbel Tapar da ýa-ni ýakynda şu mesele boýunça hat ýazmak üçin e-mailini sorajak boldum, ýazanlarma jogap bermedi. Tak što Demokratik Türkmen geňeşinde bizi ýaşlary ulanjak boldylar. Özleriçe akyllarça baş tutanlyk eden bolup özleriniň zoom olanky. Awa, soň bir sapar baramda da almadyk sıran bolýarlar, garaşdyran bolýarlar, özleriçe bir hiljek oýunjuklar eden bolýarlar. Awa, men diýenim bilen borsuňyz diýjek bolýar-da. Ýöne Murat Kurbanow Demokratik Türkmen geňeşiniň dagamagyna rol alan adamlaryň başynda gelýär. Şo sözü bilen, çünki 3'e garşy 2'ye utuldular, bolyn biziň diýenimiz etmediler. Netijesinde Allah Murat Rahimow 3 aýlap topordan çıkardılar. Çatdan ham çıkardılar. 3 ay geçenden soň çatı da almadılar. Şular ýaly işler etdiler watandaşlar. Ene hakikat çıksın da yalan diýsin. Töhmet atýar diýsin. Yani gelen bolup men toporum karar aldy. Men karara hormat goýýan. Yalan. Buyrukly yalan ödüm. Sen näme üçin onda biziň demokratik toporuň hersi bir topar ödüm. Soňmuň içine Mälik geldi, Murat Razakow geldi, ýoş ulatmalyk da bolýan ýöne. Netijede kän soraglar nemede de çykdy. Saýlaw bolla, Telegramda bolan saýlawda. Şonu da çykdy. Akbel Tapar ýapyşyp ýatyr şu Murat Kurbanow bolmaly. Murat Kurbanow men saýlaýan, şonu näme etmeli diýip şol
Awa. Indi şo Prezidenta Murat Kurbanow kömekçi Akbel Sapar bir iki sancagam gotur geçti ýaly bir aktivisti we watandaşlar debeten. O görünüşi ýaly Türkmenistan hökümeti o 10.000 adam, 3.000 adam ýok 200.000 adam ses berdi ýok erteki. Şoň üçin hereket edip bilen ok. Şu berilen sonra şoň üçin watandaşlar. Şol Murat Kurbanowyň hiç elekden rol ýok. Ba bolsa da ederdi. Ba bolsa da men şonu aýtdym aeroportda gelende gitme Murada metin halat etjek, saljak diýip. Çıktı gitti ay men barıp Türkmen konsulluğu bilen şo taýda Fransada görüşjek diýen ol. İnnem sorayan näme siz Türkiýe gelip hareket edeňiz ok diýen bolyn. Näme diýe? Men niýe gelip bilenmi o diýe. Sizin gelmek derdiňiz ýok Murat Kurbanow Türkiýe. Türkiýe näme üçin gelmeli? Türkiýede aktivistken, watandaşken bir güç olup emele gelip Türkmenistana garşy yürüýüş amala aşyrmaly. Edibilmeýän näl? Edesiňiz gelen ok. Götüňizde gaýrat ýok. Saat 7'de kireytiniz, saat 3'ü tüýşürüp, soňa da garaşyp bilmän gaçyp gitdiňiz. Murat Kurbanow. Ve şo toporuň agdalary. Tapawdy ýok. Men barada näme diýseňiz diýip bilersiňiz. Men tankyda çydaýan oglan. Tökmet atmaň, menem şu tökmet atamok. Hakykatmy hakykat? Gaçyp giden hakykatmy hakykat? Indi sen bular ýaly mertlik görkezip bilmeýän adamyň toporuna näme işiňiz bar mesele de haýran. Toporuna näme işiňiz bar? Onun naşaram Murat Kurbanow kän öz aramyzda duýduruşlar berildi, maslahat berildi, diňlänok. Maňa da Polşada kamam ilke maňa diýe ben diýe ofis açjak diýe sen şol ofiste bollyp arada. Soňky guruluşymyzda şo bolup galdy. Mundan bir 6 aýmy, 7 aýmy, men uje 7 aý bar guruluşamok Murat Kurbanow bilen. Çünki bolawam edipdir tagam ýadanlarym giden ok WhatsApp'tan. Diýe ki ofis açjak diýe şo taýda diýe derine açyp bad edip aktiwny hereket etmeli Murat Kurbanow. Bolýa diýen, soňam diýe ki biz diýe noýabrda diýe Türkmenistana gitmeli. Menem aýtdym Murat Kurbanow noýabrda Türkmenistana gitmeli diýdim size gollap ine taşar ýurtlarda diýdi milyon dollarlyk pullar kömek edip biljek adamlar bar diýdi. Daha bolsa diýdim Murat Kurbanow. Gaty gowdat diýdim. Bize çünkü pul ýetmeçiligi bar. Soň şunun biz hem işlemeli bolýar, hem bulatlar etmeli bolýar. İkisi bile ýören o. Gaty diýdim ba bolsa. On etseler diýdim. Onu eder hökman diýsem, sen niýe maňa goşulmaly ýa? Nur sen maňa goşulmaly hökman niýe? Ýok men goşuljak gelýän. Men iş alyp barjak göne sana goşulup etjek gelýän bolýar. Onu sen gerek gelýär. Onu sen gerek gelýär. Men goşulmaly iş goşulmaly diýäni men näme diýsem boyun bolýar. Satyn aljak bolýar. Murat Kurbanow özüňe näme diýse boyun alyp duran başga adamlar başga ýerden gözläýär. Ay kötü pesera adamlar bağışlan bolýar. Bir giden. Gepleşende ha. Şonu da maňa aýtdy. Men o wagt Adalet Demokratik Hereketdi adakadydım men o wagt. Meniň diýdim öz toparym bar, han şolar bilen maslahatlaşaýyn diýdim ilki. Maslahatlaşdyk. Soň maslahat etdik. Plan junduma gelin şo gurrun gepleşeliydik bolýanam. O taýda da diýär ki yo men Nur Muhammed'e teklif vermedim. Menin teklifim Maral Garawumla diye alası gelse Nur'u geçaysin diye. Maral Garawumla seni geçtip yapışıp yatır. Maňa şunu ýaly teklif ber ya. Seyli bir toporun lideri olup sen bir adam bilen normalny gürleşip teklif etmän. Başaran o Murat Kurbanow. Diýär ki men niýe Marala berdim diye. Maral almasa alaýsana diye. Maňa teklif berilmeýän bolsa men näme üçin diýdim? Men oturoyun diýdim. Men ha özüňize meşdiňiz diýdim. Aslında maňa teklif öz aramyzda gürleşýümde etdi ol. Ýöne soň Zoom'a gelende yalanlady. Şolar ýalam 200 gap bilýän Murat Kurbanow. Bağışlan bolun. Sizin yalanlaryňyzdan doýduk. Sizin menmenliğinizden doýduk. Sizin halka allap oýnap oturmaňyzdan doýduk, ýadadyk. Sizleri tankide jan adamlara siz suwda berjekdigini aýdypdyňyz. Suwda garaşýan. Suwda görşelim. Menem Ýewropada, senem Ýewropada. Gaýratyňyz bar bolsa, siz o beçede Warşawada oturan konferensiýaňyzda sizin eden tankide belliňizde ol gelli käriýidiň nämesi şol gyýdymydyr ýene werdady. Siz oturup
Türkmenistan hökümeti bilen işleşşä diýdi, size töhmet atdy şonda. Belkem dogrudur onda, siz şolar tuğda bermeýän bolsaňyz. Diýmek onu dogru bolýar-da. Çünki siz töhmet atsalar men tuğda berenlik gürleýäňiz. Tuğda berdiňizmi şo barada? OBSE ýalak, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramaty ýalak. Halkara derejedäki guramada gurulada onu. YouTube'da, TikTok'da da model. Siz şoňa näme reaksiýa görkezdiňiz, Murat Gurbanow? Bir çıkışnam görmedim. Bir çıkışnam görmedim. Öňünde oturup, Uydurmasyon bir zatlar gördülerdi. Yani ne geldik hälisi atogrusu diye zat ya onkaly bir zatlar de. Ama şo hakynda bir detaýny hiç zat görülemediler. Gürläbilmeýär. OBSE ýalak ýerde öňdäre oň gyýdymy şol aýaly onuň gyýdymy. Gürlä otur. Daşary ýurtda türkmen aktivistlerini Türkmenistana satyp otur diýen zatlar aýtdy. Şolar bilen işleşýär diýip, şolar aýyplama bildiren soňam. Ýerinde de otur Murat Gurbanow şonu diňläp. Özüm ýynakda otur. Biz gen gördük. Bir de gelip aýtdylar, täjül beýmedi. O da aýtdy. Gelip diýdi şunu ýalak zat diýdi bolun diýdi. Binamysy otur ýerinde. Menem aýtdym, "Bäh" diýdim. Diýdim içindenam şunu ýalak. Tawo, men şo ýynakda şonu şotaýda kameraly, han delegasiýany video düşürmedimmi sonra görüp. Şo ýynakda bolan zat ol. "Bäh" diýdim. Murat Gurbanow oturmy hawa? Soň sonra aýnydim men näme üçindir bilemok ýadymdan çykdy şol. Şo meseleni sonra aýnydim men aslında özümden. Näme üçin bu reaksiýa bildiren ok? Näme üçin bulara tuğda beren ok? Senem Ýewropada, olam Ýewropada ber bilýän bolsaň atam raýatýal görgülüni tuğda çekip görmedi ýa-da berjek diýip ugrajal edip görmedi. Gaýratyň bolsa menem ber. Bermeseň namartyň. Murat Gurbanow we beýlekleri lüboýuň tapady ýok. Beräý, şu diýen sözüme jogap berilmesem, boýnum bilen çekaýaryn şonu. Ýani ýok. Oturmaly bolsa oturup çykaýar. Bolýar. Şatlyk oturmy bizden nemede efirde ya fake mi? Fake. Men bir zat diýjekdim. Şu Murat Gurbanow hatta şu Yunus diýenleri hiç zat diýmedik bolsa bir ütköşükler bolardy. Halk çykyp Farhad görkeziň diýip başlardy. Bilen şonu etmek üçin bir gün ýadyňa düşýärmi Atam Murat? Zoom gepleşige deliň diýip geldik bolun, "Bäh" diýdim, Farhady bolýanjyklar şular eken aýdyk. Şeýle men näçe adam bardyk? 5-6 adam. O 4-5 adam bardy. 4-5 adam bardy. Ha Farhady bolýan hormatçyl ekendik. Owa. Bolmasa şonu etjekdik bolun, olar Farhad ýok, İstanbullu Farhad taşynda dik gidip tutturup gidip oturlar. Farhad görgüli eşse şu an bilse bilýärmi, bilmese bilen okmy, bilemok, ýöne ýetirerler o informasiýany diýip umyt edýän. Farhad görgülüni orta ýollo bir hili çaşyň gözüne seretdirip goýdular. Ýok, o taýda ýok, bu taýda. Netijede men gaýtam diýdim, ýadyňa düşen olsa şu Zoom gepleşikde. İstanbullu şol nirden anyklama üçin biz protest etmeli diýdim, iň bolmanda üýşmeli biz bir ýerek diýdim. Ýöne biz dinleyen kim? Ha o sakkalybyz ýokda näme? Men bir zada neme önüs berýände protest bolýar DWT-nyň agzalaryndan köpüsi ýok. Köpüsler hiç birem ýok. Birem ýok. Protest bolýar. Urulan ýene prosto ýene jemgyýet urulýar. Dibi ollukda o. Ölçmelen jemgyýet, sutlaşmalan jemgyýet. DWT-dan hiç kim ýok ortada. 1 awgustda da olan bitti. Bolýar o neme kanun boyunca o bolup geçti o zatlar. Yani bu boldu Murat Gurbanow hem gelipdir, o da gelipdir, bu da gelipdir. Yani azar gören başkası, reytingi kazanan başkası olýarlar sürekli. Bu näle oýlar men hiç aklym alana oý bu zatlara. Nuri, şu 1 awgustda oglanlar tutanlarında senen barıp şu maşyna özüň mindin doğrudan. Kim? Özüň mindin däl, men maňa Ferhat şo taýyny şeýle düşünmeli. Men özüm minemok. Maňa gir minnidi. Çünki men şo taýda tutulanlary göýbermek üçin şo taýdaky sivil polis bilen sanaşdym. Çünki men ýetip barýakam Nargiz jaň etdi. Ýollaşym tutuldy diýdi, gaýrat et. Inhaşyn ýa biz şu taýda diýip özüm ağlamjyrap jaň etdi. Menem şo wagt
tramvaydayla belki Marmaray var ha. Marmaray'dan düşüp inni yetip baryan. Menem aýtdym, men baryan arkaýyny bolluydum. Eger tutsalar menem tutarlar, ýöne menem şolar göýürçek bolar diýdim. Çünki öňünçäse jaň edip alamjyrap anha Cumata param tutupdurlar, Miral garawym bilen tutupdurlar, onuň anha onu tutupdurlar diýip aýdyp gelip otur. Menem bilýän, şu bilýänem bolsa mona şolar görüşjek diýip şolar halat etjek bolup, çünki dernegim mady o, dernegiň adyndan birazjyk istifade edip halat etjek bolarnyydym. Ay bir 3-4 safar iyiliğine sonra verdim bolun. Kendi de olur çıkarasın geleyim ha o dedi. Gel o zaman kardeşim dit de mene minirdi. Heres minsem ene can otuyor. Özün minnin dip näme men ne hoze diýän içine girip yatmaktan vay. Yo men da kansa bilemokdum da hazır eşitdim näme bolanyny. Indi sere Murat Kurbanov Fransaň vatandaşy bolup şol gelip şu müdahale etmesi gerekmiyor mu şu yerde? Конечно gerek. Gaç gitmeler ha o beýdip taşlak gitmeler ha. Organizasiýanyň lideri bolup durup hatta şoňa hiç howp ýok. Gelip şu hatda bir özüň görkezen bolsa düşünýär. Fransaň ilçihanasy duruň arkasynda. Fransaň ilçihanasy habar berýär. Gözümden bir dinlesen. Adam kaçıp gitti. Adam resmen kaçıp gitti. Yok, kaçıp gidendir, gitmendir. Men ne gördüm, ne nuru gördü Murat Kurbanov. Gelendir, belki bir zatlar edendir. Hakkını da yemeyelim de adamın yani. Gelendir. Men görmedim de işte. Dır deme. Yaptığını söyle ya da ihtimal görmediğim şeyi nasıl dır diyeyim yani. Görmediğim zaten nasıl dır deyip bilen ki yani. Tamam o zaman hiç söyleme. Ya yaptı de gördüğünü söyle ya da hiç açma yani. Yo gelendir deyip düşünür polera past continuous tense. Yani bana müsaade edip başladım. Men öz gözümden gören zatıma aydıp verecekti dedim. Yani size niye zorunuza gitti ki? Öz gözümden siz yoktunuz hala. Siz niye gelmediniz ki? Ya Can Doğan ben Antalya'da yaşadım şu an. Tamam o zaman kolay değil yani. Bana istek sokuşlar etmezse bana sözler çok iyi. Haber verirler Ahmet. Onu bahana olmalı hem kadiyanla. Onu biz bir bahana tapalında oturalım. Ben şoň üçin şu wagtlar gelmek isleyen ýolunu tapar, gelmek islemeyen bahanasyny tapar diýdim. Ya kardeş öňünden habar verirler. Oň boljany Maňa söz sokmaňyz näme? Ýok dır görmedim adam, men görmedim. Men öz gözüm bile gören zadım ayıp berçede. Men Marmara'da indim. Marmara'nın önünde polisiýa dur. Biraz ilerledim. Konsolosluğa doğru gidip baraka. Orada gelneceler zatlar oturdu. Ular otay barmağa dufları yok. 2 tane yaş oğlan işte şu çağrışta inan ki yani eğer biraz bir köpçülük olsa emmek ben barcayken ama dufları yetmendir. Sonra ara köçe girdim. Yeşilköy'ü biliyorsunuz zaten de şimdi baranlar bar olsa. İkinci sağdan sola giriyorsun. Sonra sağa doğru gidersin. Konsolosluğun nemesiti. Yeşilköy'ün. İlerlerken yine bir 5-6 tane oğlan duran. Bir de onların yanında da bir gelneceler zatlar da ulu yani yaşlarda emmesem. Onlar duran. Baracak mı barmacak mı öz aralarında gürleşip durlar da biz barsak mı barmasak mı salam aleyküm salamlaştım zaten näme geldi proteste geldik dedi. Näme otursunuz dedim dediler ki barsak mı barmasak mı mene gitten gelecek mi dedim oğlanlara dedim gelnecelere değil mi? Yok biz garaşalık hani zat o bu falan dedi. Onun son Nurağalar men öbür köçeden girdim. Pasosan Beylik köçesinden Nur ağaları polisiya ucu maşina yüklep oturdu. Yok maşina yüklemedi. Sizler topar olup geldiniz ya Nur ağa. Bilen mi? Topar olup geldiniz. Para görayım o şu polisiyan gitmişim de çenne banka sizin hemen neme kamera hemen zadınızı yatırdılar. Otayda hemen yatırdılar o avtobusa yüklemene başladılar. Vasnavdan kişileri yüklediler. Ondan sonra Nämetleri arka köşeye doğru gittilerdi. Aşağıda da durduk. Yani Nämetleri indi bir yerde bir toplanışıp bir kafede çay mı içmeli, bir maslahatlaşmalı mı Nämetmeli deyip duran vakti tam bir metronun köşesinde 8 tarafı kameralı yer. 8 tarafı kameralı yer. Metro İstanbul Büyükşehir'in kamerası var. Apartmanların kameraları var. Her taraf kamera dolu.
köşe o. Ana caddeni başta ana cadde sayılır. Metronun kenarındaki cadde. Bolya tamam görünür işte. Hı. O tayda durduk. Bir iki tane oğlan geldi. Selam aleyküm falan filan dedi. Ondan sonra geçti gitti. Köçeğin öbür tarafından Şeral Sadık ve arkasında Şeral Sadık geldi. Soradı da Kronika Türkmenistan kimse var mıydı? Eziz ile bana soradı. Şu yaşlıları soraydı. Bir de Azatlığın bir Keloğlan'ı vardı. Yadına düşer mi? Garra yaşlı vardı ya. Azatlığın Keloğlan'ı. Hatta yine bu taze derneğine gol dap gören vakti. Ne derneğin spisini satan gavno kim o? Gadam. Gadam İmamkuliyev. Tanıdın değil mi? Bilyen. O şöyle bile giden. Bizim şoları görkezdik tabii kronika. Biz nereden bilelim ki bulan kimliğini? Gitti olabilir gürleştirdik. Sana seyrettin birden bir 15-20 sene olan da. Mesela şu Gatov gelen de. Organizavunu gelen. Yani şuna kim saldırdı da. Kim. Arkada da 2 tane oğlan vardı. 15 kişiden yok 15 değildi. Bir 20 kişiye yakın biri vardı. Olarak açık gitti. Para. Sizin böyle yani on. Şoları yazsamsa ekenna. Şoları yazsamsa oğlan ekenna. Kronika Türkmenistan var marangızdı. Havo. Badayın bir tanecik jurnalist bolup biler bolaysa da. 50 adam Kronika Türkmenistan olmadı. Bir tane jurnalist bolup biler. Sonra Kronika Türkmenistan yok kennersin de gidersin. Yibanutu o videosunda da diğer abi. Yibanutu Şeral Sadık ganzık dinle otursun mesela şaydan aydiyan. Sen ne mi diydin? Şayda. Kronika Türkmenistan, barın gidinler Türkmenistan'a diğer. Ya Yibanutu bir giden adam Kronika Türkmenistan olmacağını kellen işyan ok mu sen? Sonra samzık oynat ku mu sen? Belli onu konsulluk var Kronika Türkmenistan'ın kılır geldi edip onu oynaptırlar o samzığı. Bütün de gayrat yok olur burada diýilen ok güýç ýetýänem bilgi bolluk bir de çıkıp diýär ýene-de. Ey oýnat goý elinden kargo firmaň aldyrdın ay Yibanuty samsyklyň bilen. Indi şu taýdaky mesele näme? 20 sene paşda bir näme oğlan vardı. Paşda bir belki vardı da 35 sene adam bardı da indi görek indiki dağılmalı ya da bir ýerde oturmalı. Yani bilet şu öbür taraftan bu bizi ormana gelen oğlanlar gelip başta vakı yanımızdaki oğlanlar hemmesi kaçıp gitti. Hemmesi kaçtı. Tipa Nurma'da benzeşi oğlanlar da ölüşmeli 10 kal zaten direkt kaçtılar o. Biz kaldık 5 adam. 6 adam. Men Eziz son yankı satın alınan Neme? Şo wagt sen bilýärdiňmi şol saňa topuljaklaryny ýa-da şol ýalyk bir zadyň bardygyny hi bilýärdikmi? Biz bilýärdikmi? Hiç adam bilemokdum. Yani biz oturduk yani prosto bir oğlan geldi. Garaşmadyň adam da gerek onu ýazady. Bizim aklımızdan hem geçirmedik. Biz prosto geçip gidecektik bir yerik. Yani bir metroya doğru yürüp oturduk da düşünün. Metroya doğru gitmeli yani dağılmalı всё. Atamrat yank videoňu bir dinledäjekdim da sen çykdyň bolyn var şu wagt Badrov diýen sabır onu yanky görkezden videoňu YouTube'da goýoýun belki Murat Kurbanow görenler belki şu konferensiýada ýygyny da ma oturdy şoň bolyn ýöne belki eşitdenler. Şonu ýene mesela YouTube'dan halkymyza ýetirelim şu taýda Murat Kurbanowyň ady geçýär, näme diýär, şu taýda nähilik aýplamalar bildirýär. Ve şoňa nähilik iş alyp bardy. Murat Kurbanow ertir gün bize jogap bermek isleýän bolsa şu soraglary da jogap bersin ýani. За пределами страны. Для этого спецслужбы через своих агентов ведут информационную войну. Агенты спецслужб Туркменистана, проживающие во Франции, Швеции, Канаде, Великобритании и России, а именно Мурат Курбанов, Мухаммед Джумаев, Велисапар, Мухаммед Дуйджик, Камурат Хадыров и Максат Сапармурадов, используют пропагандистский террор, оскорбляя правозащитников с целью дискредитации, обвиняют их в выдуманных преступлениях, якобы совершенных на территории Туркменистана, и угрожают им последующей расправой. В своих выступлениях они неоднократно говорили о том, что в случае необходимости неугодных граждан вернут Туркменистан красиво и быстро. В частности, это произошло с гражданским активистом Азатом Исаевым, который часто критиковал вышеуказанных граждан и который, по сути, был похищен в России и насильно депортирован в Туркменистан. Более того, именно эти люди выявляют инакомыслящих граждан для последующей расправы над ними за пределами страны и их родственниками внутри страны.
Также правозащитникам поступают угрозы от родственников бывшего и действующего президентов с угрозами физической расправы, похищения несовершеннолетних детей. С целью устрашения населения внутри Туркменистана власти страны фактически разрушили частную собственность, принадлежащую одному из правозащитников. Туркменистан обязан прекратить практику пропагандистского и прямого террора и давления на правозащитников и адекватно реагировать на их право в сфере защиты прав человека. Спасибо. Sayda näme diýe vatandaşlar? Agenti diye Türkmenistan'ın federativ slujbasynyň agenty Prejewayşy Fransa diye Fransada yaşayan Murat Kurbanov diye soň Angliýa, Çekiýa, Şwetsiýa diye karoçy beýleklere magdak geçýär. Ýöne iminne şu taýda adres görkezip yaşayan ýurduna şenni görkezip taýda bir tökme datdy. Bayram bar gitdi tökmeçi diýdi şolara jogap ber. Gitdanym ýa-da seniň lideriňiz şolara suwda bersin barynjy. Suwda beren neşdeliň. Yani bize suwda bermek üçin howlukmasyn. Biz her wagt ba. Olary beriň bir görkezin ilki bir dogry iş edip görkezin. Yani suwda berjekmiş. Berin ha suwda. Ýewropa howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasyny aýdan sonra näme üçin oňa gayratyňyz diýen okmaya geldi kärisi. Ya hakykatdan federasiýny slujban agenty siz? Näme siz? Türkmenistanyň Gilin gulunyň agenty siz? Näme siz? Aýdyňa Murat Kurbanow. Eger siz onu suwda bermeýän bolsaňyz, onu siz gyýtak göl bilen tasdikleýäňiz, onu dewletde gowlandyr. Häzir boluň Murat Kurbanowyň agyzyna ýygyna düşüp bara bir ýere gidiji bolaýman. Biz 1 awgustda goýup gidişýäli özi ýene gowur çykar, o suwa böksede. Mene şu videonu görenden soň da umumyň şu bolýan zatlardan soň şu arxiv bolup geçen zatlar göz öňümden geçýär de ýadymda bolsa ýaşularyň kanalyna Türkmen oglu diýip möjüň kellesini goýup bir çykyş etdi, sesini ýitgedip nur bilýänsiň. Bilýän. Reşotka barada sonra goýdy ýadymda bolsa. Şonda men dowutda otyrdım, şonda biradagy şonu da kazat etmeseň, ýa bir näçe video çykdy. Şom ýok, ýakyn wagtda şonu diýdi, hem daşyndan görkezjek diýdi, hem içinden video syňap edip görkezjek diýdi. Näme diýdi şonu şo ýatladyk goýur, şo möjek bilmeýänler Ýewropa döwletlerinde munýaly nagyşly Reşotkanyň nemesinde goçuň şahyýaly nemede Ýewropa döwletlerinde munýaly Reşotkalar ýok diýdi. Bul diýdi Aşgabatyň ana Hitrovka ýene näme o şoň ýaly ýerlerde musulmanyň näme nagyş nemesinde şol öýlere meňzeýär bul diýdi. Ýagny gepiň manysynda sen Türkmenistanyň içinde arkaýyn girip çykyp bilen Türkmenistanyň içinde oturup sen şu videonu ede otyrsyň diýen mana alyp bardy. Burada sanksiyonel abinene oluyor. Şu Reşotka meselesinde video çıkarmasan, da kazat etmesen, abinet etkiler oturuyorlar desem, men dedi bir dostum mu, indi haysan bir devlette dedi. Germanya'da mı bir, Avrupa'nın bir devletine ait, yine Fransa'da deldi. Men şu yere baracak yakında dedi. Dostum mu oyna dedi. Sonra dedi taş tarafından hem çekip görkezecek. Şu tayda duran maşinların nomlerini, köçeleri, zatları suud edecek. Şu Türkmenistan deldigine. Yani yakın vakti ederin dedi. Yani şu video çıkmadı kıynansakta. Murat Kurbanow maňa bir ýyl bäri Şwetsiýada kalmam sorapdym, hatda 2 ýyl bolup bar ýani. 2 ýyl bäri saňa planlady etjek diýip Allah börşýäli. Şo emek şey dip nemedir nöýýärdi, ony öz awraýyny öz dökýär. Belkem dogrudur ýani Reşotkol bir jaý badyr Fransada, ýani men onu planlaýjak gel, ýöne netijede ol bir gatwur tutnamada bolup baran ol Reşotkoda ýöne prosto çykyp jogap berjek diýip bermän gezmegi ýa-da biraz onu işine sowaý garaýardy onu. Bir TikToker, YouTuber diýip hasaplaýan men Murat Kurbanow. Bildiň bir YouTuberler bara, şuna Gizem Awjysy diýe, näme diýe bir giden bloggerler Warlamow, Murat Kurbanow YouTuberlygy Warlamowdan öwreniň o ana YouTuber. Bu YouTuber siz opozisyonerim dälsiz. O Democratic Movement of Turkmenistan diýip bir dewletany açan bolýaňyz siz. O Democratic Movement of Turkmenistan. Siz ýöne bir bloggerla YouTuber bildiň. TikTok'da ýa-da YouTube'da çykyş edýän. Bir etken işiňiz onama dogry dogry edilen zok. Etjek bolsaňyz onu bir dogry ediň aýlky Murat Kurbanow, gaýrat ediň.
Şerden Hadi Nuri, ona maskara edýäňiz da bizi wara, bizi maskara edýäňiz. Diana Serebryanik yine bir zat dedi. Murat Kurbanov öz çıkışlarında Näme İslam'ı çoňa Diana? Diana Serebryanik, Yulia Serebryanik Geldikäriziň näme şol? şu ayalının doğunu. Ha, şol aýalyň doguny. Ha. Olar ýaly ýakyn. Şu näme diye öz çıkışlarında İslam'ı ansat bir şekilde Türkmenistan'a deport ettirip bilýän diye. Şu yerde. Şalt ve ovadan şekilde Türkmenistan'a Ovadan şekilde Türkmenistan'a deport ettirip bilýän diýip aýtdy Murat Kurbanov. Men özüme eşitdim efirlerde bardy şu bilemok. Murat Kurbanov diýdi. Şey diye islesek bizler İslam adamımızı ovadan bir şekilde Türkmenistan'a ivertirip bilýäs, deport ettirip bilýäs diye. Şimdi düşündükli onu. Şoň üçin onu maňa şu dünkü Pediraşy pismosynyň beret gelenok çünkü meni deport edip gelýär olam. Belkem şeyledir. Men deport etmege de garşan Ýewropada bular ýar güýjüň awalda sen dost bolaýmarken Murat Kurbanov sen. Şoň üçin hem ýaly ýandyrlar onu käýberler. Azat Saýf var, şonam şey dip iwerdi diye. İwerttirdi diye. Indi men pikirim seret Farhat Durduyev Murat Kurbanow'a da bir näçe gezek sökdi. Murat Kurbanov Farhat'ı aljaklarından habary bardy. Özüm aýtdy. Bir 15 günden ýaňam aýdyşdy. Ýöne duýdurmady şoňa. Duýdurmady. Onu Murat Kurbanow'un öz eli var onu bu taýda halky güýmäp Allah o tür özü ettirdi. Hani siyasatçılar bilýärmi birini öldürýärler-de soňam janazasyna baryp gynançlyk bildirip gaýdýarlar. %100 ýa-da halka oy alýar. Yok çünkü azat düşünme. Çünkü azat düşünsek de ona doğru maýtsam onan manýördüme şu versiýanyda onu şu wagt aýdan sözüňiz bir hil biri-birine daşlar ýerine goýan on balanşdyrýan bolun habary bar sökdi İslam'y deport ettirip bilýär we Farhadyň söňki sözleri näme bilýärmi Murat Kurbanov hakynda? O men üçin bir adam däl sögem çykdy bir gezek. Men onu wapşy adam hasap edemok zat diýip in soňky şu hakynda güzel sözlerdi. Ahmet. Prosto çünkü Nura bir zadaýdyk geçecek. Sesini bölende, näme sözüňi bölende bir zadaýdyk. Ya Merdan, şu peribiwat etmesen go bolýar. Peribiwat etmek men prosto bir zada bir analitik açacak bir DVK diye da yankı bir örnek aldı. DVK Demokratik ve bir Kazakistan. DVK da şey hani Ablazov 25 yıldır Fransa'da yaşıyor da. 25 yıldır Fransa'da yaşıyor. Bir yerde çıkıp dedi ki 4 milyon sana abonesi var, osu var, busu var. Dine internet üstünde de. Kazakistan'daki bolan vakada prosto Kazakistan halkının beyni açık olan üçün onkayalı vakalar oldu. Munam sanki Ablazov ettiren ýaly boldy da, düşünýäňiz mi? Bizimki de açık aýtdy, bizler etmedik diye, halkyň özü galdy diye. Ya wotmy Ablazov. Wotmy seret neme? Men ýa gaýtjak sözüm şu sen dewatan bilen başga temaga geçip gitdiň da şu wagt. Meni şu sözüm bölmek hem şu kesmedik bolsaň ýaman ýanka baglaşdyrjakdym da bir zady. Dilimin ucundan uçtu gitti. Şoň üçin перебивать etme Merdan. Etme. Et неуважение. Перебивать meniň açyksy prosto balanşyk da düşünýäňiz mi? Yani prezident saýlawydyr öz-özüni saýlawy. Dur. Ýadyma düşdi gaýrat et aýdaýyndan. Şu mesele boýunça OBS'de misal üçin Ahmet Rahmanow saňa sorag berjek, Atamrat saňa sorag berjek. Yani aýdaly Ýewropada ýaşap ýören bir adam bolsadyňyz. Gidip Ýewropa howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramady. Bir zady anyny etmän, ýanky ýalyk zatlary gürläp bilersiňiz maýsy? Yok. Mene gürläp bilmen. Ýewropada bolmasagam gürläp bilmez. Onu bir bilýän zady barmy danym şolar ýaly diýdi. Yok, Aydotirna bundan paşty bir yarım yıl, 2 yıl ozal hem videoda nemede Davut'a çıkışında özü aýtdy Murat Kurbanov. Если мы захотим, dedi, если Davut захочет, dedi, быстро и красиво депортируем Türkmenistan dedi. Öz aydan sözü var. Eğer hani subutnamaň diýip arza beräýän ýagdaýynda da
Ýa-ni videonu görkezip meni dinleň diýip boldy. Bäh. Eğer bir zada esas bolmasa şu Diana Serebrennik umuman geldik hadisini topar şonu aýdyp bilmeýän. Sähä subutnama var elinde. Bäh. Dost ýanymyz goltuğumyzyň aşagyndan ýylan olup çykýar bu nähilek bollaý bu wagata vatandaşlar. Onda sebep indi Kim bilen ýörenmelik, nähilek görünmelik. Nähilek ýagdaýda öňü ananyşyp görünmelini biz. men şu DVT grubuna hayran bara. Hiçbiri çıkıp şu Murat Kurbanov'un öňüne eden ýalňyşlaryny aýdyp bilen okmy? Hiçbiri. Doğru. Maçta men ýalak göz ýetirem okdum. Edir şu wagt siziň aýdan zatlarynyň käbirlerini eşitmändim çünkü. Ve edil bular ýalak predator boljak derejede men ara doğru maçsam kellämiň ujundan geçirem ok doğru maçsam. Bilen unum dowam ederdim, aýdardım bu zatlary ýöne. Bu niýet bilen ýanaşýas. Ýöne bir nime diýen ýeri Ýewropa howpsuzlyk hyzmatdaşyk guramasynyň şular ýazady aýdanda da oturdy seretdi we jogap bermetdanim Atamra Saparowyň seni tankit etjek diýen nimesine çyda bilmän huda bererin eger tökme datsa diýip şo derece nime diýen bolsa mene onu deport edýärler basym onu vatandaşlar görüşmedek sag bolun vatandaşlar. Meni deport edermi? Bizler bir zady düşündik. Nuri, eger bir obwineniýa jogap bermeýän bolsa hakykatdyr. Mana birine bir zat obwinat edýärler, jogap gelmese diýjek zady ýok demekki. Ýa-ni Ahmet aga oňa temany gozgady. Şu men dowlata toparna hayran. Näme üçin şu ýalňyş diýip bilen aktyp. Bundan bir 2 ýyl öňräkde şu pandemiýa döwri ýollar ýapyk wagty ýapyk Zoom'da aeroporta çıkın yolların açılmagyny talap edin dedi. Indi Fransada oturan adam o Türkiýedäki aktivistlere aeroporta çıkmagy teklif etdi. Bolýar. İkisany samolyot dur halkara aeroportda İstanbul'da. Barın o şokun edin o şimdi lozung nemedin yollar açılsın deyip bastavat edinler dedi. Ay hova etmeli açmalı nemetmeli hova ay bolýar soň el kaldırmalı Zoom'un kanunu boýunça nowatyna garaşmaly söz gezegi berilýär. Soň üzlenip bilýän soň eger kim owa diýdi dogry diýdi ýene näme. Soň gezek maňa geldi. Murat aga dedim. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda her hili ılalaşyklar bolup biler. Owa birden dedim. Şuňalyda gowur bar bolsa dedim. Bize aýdylmaýar o zatlar. Bizim geçmedik ýolumuz. Şuňalyda gowur bar bolsa ýolu aç ýene bir zat diýip nägilelik bildireni bar bolsa naruşnigy ötürüň eline de ýüklen samolyota diýip aýyş eden bolsa. Neticede aktivistler Türkmenistan'a ekidilse, bir zwanokda şol meniň adamym şonu goýberey diýende sen çykaryp bilýänmi olar diýip. Men Murat Kurbanowa şoň ýaly sorag goýdum öňüne. Nähili jogap aldym? Atamrat sen kime işleýän? Agent. Standart zaten. Atamrat sen kime işleýän? Mene? Ya. Universalny metody modun. Murat Kurbanov'un. Karşısına çıkıversen kime işleyen. Boldu. Men ne başka ordat boldy. Ol aýyň 31-ne ýadyňa düşýärmi 2 tane dewletten aktivisti tutuldy diýip neme geldi Aşgabatdan. Daja soň maňa bir informasiýa geldi. Döwran Glyjip. O Döwran Glyjip bilen näme Aşirowmy? Aşirowmy? Didar Aşirov. Didar Aşirov. Daja hatda şo maglumatym ýalan niwe maňa bir informasiýa gelip ýatyryony bar dogry diýip tapaplaly bolyn. Aýyň 30 güni akşam men o İstanbul'da. Bir de o ýaşlar hereketi. Bir de diýär ki maňa jaň edip Nuru diýär şuňal mesele boldy biziň aktivistimiz 2 saat tutuldy diýär. Özü eýýäm YouTube'da da çağırış edýär aýyň baryna diýip ya hay bilen mok ya maýdymy ya aprelmi. Ýöne indi kaýyň baryndan niýe toýst ýene bir günjük wagt bar. Oleýär YouTube'dan çağırış edýär. Hemme kişi şo taýyp barmaly näme diýip çağırış edýär. Maňa da diýär ki 30 gün akşam saat 12, uju Türkmenistana giýje saat 2. Çağırışa goşul senem diýär. Gelle kömek ber diýär. Menem aýtdym başda bolun berjek geldim. Näme üçin onu aýdaýynmy diýdim.
Senin derdin diýdim halky bir üşürmekmi ýa diýdim, ýöne çağır etdiler diýdirmekmi diýdim. Hakykatdan üşürmek bolsa diýdim, bir hepde onuň aýtmasaň näme sen informasiýaňa garaş oturum Türkmenistanyň halky VPN-ni açyşdyryp, o taýyn internetde şeýle oturum ine çykdy video, ine çykdy görelim diýip garaş oturum bolar saňa diýdim. Onuň videoları görünüp eşdilip ýaýraýança bir hep onuň berega diýdim. Gaýt kelleňe diýdim birinji ony vertide bir ony çağır edip inne maňa goşulýan diýdim. Kellen şo derejede aýkut işläne okdur watandaşlar mesaýda şo. Pest ýa-da. Öýle ýa pestlerin büýşürip durdaşda ona. Bagyşlaň bolun. Öýle ýa bayramy gördü başlygyny goraý. Tapawdy nämen ha. Şo meselede şu Aşyrov, Didar Aşyrov falan şolar hakynda maňa da aýtdylar. Men şo wagt admin bolupdym nemede, DWT-de. Maňa da aýtdylar. Ýok diýdim men. Özüm bugün aýtdylar, erte uj çıkarmaly обращениýany. Men o adamlary tanamok. Näme diýin men olar hakynda? Näme bolanyny hiç kim bilenok. Diýene şo Murat Kurbanow aýdany bilen ynanyp edibermeli. Ýok öyle şey. Yani Yok, bir de bir zat var da geçenki bir efirinde efirde Murat Kurbanow'un aýtýan zadyna seredine. Olar aktivistler, olar diňe berjinsi almak üçin, olar aktivist hamda olar diňe berjinsi almak üçin onu muny edipýör, onkaly hereketler edipýör diýe-de. Demene Murat Kurbanow bir ojum menen bloklar koyupdur da. Jaňadyp özüne sorajak da Murat Kurbanow, senin adamlaryň köçede ýokdy, mitingde ýokdy. Hiç bir ortalykda ýokdy, hiç bir bedel ödemedi. Olar näme sığınmacılık alıp otur şu wagt. Hoç ýene şo näme moderatory diýel de. O näde haýsy bir näme göre bir näme sığınmacılık alıp otur da. Evet, yine bir deňe ýa-da Türkçe yok. Ha? Türkçedakiler diýär ki, Türkçedakiler diňe günahkarlar da Ýewropada oturanlaryň hemmesi Türkçedakiler günahkarlar da siz iş başarmaýaňyz zat etmeňiz. Başyna gelýär bolsa biýrem ýok. Dogry goşulýan. Ýewropada yok, wotimda dünkü sözünde men data ostepini nerwim oýnady da diýär ki, olar diýär işte berjinsi almak üçin onu bunu ettiler. İşte diye özlerini ordurttu zaten. Olar aktivist hem de aktiviste menzeş bir zatrak diýdi. Aktivistiňden boş berdi. Bir normal adam öz hereketi boyunca hareket edipdir de ona bir hakaret atmazsın ha. Sen özün Fransa'da oturmuşsun ama adam bedel ödemiş. Sen ona bir hakaret etdiň de. Bolýar ama eger wara şu Farhadyň tutturulmagy näkedilmegine Murat Kurbanowyň eli zaty baý bolup geljekde hökman çykar watandaşlar ýöne wara jezat ýaman agyr bolar wara bulardan. Farhadyň başyna bir gylna diýan geleýse gatagır bolar. Eger Murat Kurbanow näme üçin diýen bolsady, çünki şu Yunus diýen haramlada maşenlik derediň watandaşlar. Dernek aslında katalizator ýalda boldy dernek. Ýaman gowdada hyzmat etdi şu dernek. Men erkekçena şo gollow berenden hemmesini gördüm de azdakany. Ýöne gollow berjek diýip Allah gedenden şu iki saat ýadyma düşýär. Bir Ferhat Genjiv, Yunus diýen berjek diýip bir köpügen bermedi. Biri ol bizi däherlejek bolup öýümizde oturan bolup daha dedik giden wa golleýat agam näme diýişdiren bolup. Oba birem Murat Kurbanow bir gedegem dernege şonça gelen soň güýdüne mallyma watandaşlar oýnadyra gallym ödem. Fransada ýaşap gelip diýdim bir 50 euroda goýup gitmediň aýşy dernege diýdim. Çünki dernek bagyşlar bilen ýörýär watandaşlar. Dernek ol bul bagyş etmese dogam eden ok watandaşlar. Şoň agdalaryndan aslynda teretseň almaly. Şonuň tüdügünde başol. Oňsoň şu 50 euroda goşmady watandaşlar. Murat Kurbanow 50 euroda goşant goşmady. Näme üçin bolup bilerey? Oňa belkem gönümel buyruk berildim onda bir ýerden. Şu dernege pul goşaýma diýil. Bir hilek şu otur teredýän Farhadyň söwmegi tutulup gitmegi, taýda bizli boyun tutup iýerýär diýmegi, oňa agent diýilmegi,
obesiyede we oňa hiç ile kadiýete zady özüniň çäre görmezligi. Murat Kurbanow senin düşmanyň aktivistler bolmy ýani? Onu şo bolýar, şonu şo görnýär, şo netije çykýar. Näme üçin olsaň şondan soň Murat Kurbanow tanqid etmeliler? Doğru tema açıptır biz şunu var vatandaşlar. Benim fikrimce gatı doğru tema açıptır. Bir zada çekti. Ne için ne Murat Kurbanow gidenden soň ikinci dernek açıldı. Tarihleri adında galami. Näme mi? Döwletiň açylýan. O näme bir dernek açıldı. Diňe can vatanım Türkmenistan diýen o dernek. Göre girdi o dernekde. Näme? O nädip näme Murat Kurbanow gidenden soň mu açıldı ýoksa? Yok. Men taňa aýdym. 21-nji iýulda biz açdyk. Olar ýam iýuluň näçelerine 26-laryna da olar açdylar. Ýok, awgust wakasy ondan soň bolla. Murat Kurbanow gelmedimi şo näme dernek açylşynda gelendi? Ýadyňa salyp goýberäýdi. Murat Kurbanow geldi. Ondan soň bolla dernegiň açylşy da birazjyk soňrak boldy. Ýöne olar 26-laryna zatlaryny açdylar olar. Nemeler. Ýöne Murat Kurbanow o dernek bilen gatnaşygy badyr moklay o derece zatlyga bolar. Gatnaşyny diýemok aeroportda tutuldu, zat etdi. Ene men Mongoliýaly biri bilen oturyn ene dostlar men deportasiýa lagerde bir zatlar diýip oturdy. O dernek açylandan soň ol. O eýleki dernek açylandan soň boldy. Açylandan soň gelendi. O Karoçy Murat Kurbanow şo 1-nji awgust meselesinden soň ýene bir gezek geldi. Buda arda bermege gatnaşdy biz bilen. O adwokatyň üstü bilen. On gatnaşdy. Sondan soň gitdi. Ýene bir sapar geljek bolan bolyn. Gelebilmedi. Çünkü uje ardalaryň içinde Murat Kurbanow berdi. Konsullugy ilçihanany arda etdi. Ýöne oturup şunu edip bilermi diýänne edil biz bilen deň ynama girmek üçin edip bilermi ýa-da bu Farhadyň meselesinde nähil rolu bar? Häzir men oň agdyndan çykjak sözleri absolutna men uje neme etmeýän. Onu men esas almaýan çünkü dogry aýtjak motaýda ýalňyş aýtjak motaýda eýledik görür, beýledik görür ýöne men biljekkä häzir men bu berin bolmadyklarymy häzir biz agenda çykarýarlar watandaşlar men aýdaýyn. Hatta bular bir de agentliği diýip çykarýarlar. Şoň üçin düýdüş geçýän hemmäňe Murat Kurbanowyň näme belli däl meniň üçin. Men plan diýip biljekkäl. Çünkü käbir ýanky aýdylan sözlerden oturup seredýän bolyn käbir ýalňyş tarapy gidýän zatlarym bar. Ýöne her näme bolanda da geljekde hakikat ýüze çykýar. O näme söz bar? Atalar sözüm bar. Taman aslında uzak ýatmaz diýämi näme? Iri çykýar ol. Hakikat. Yani sen soradın ha Nuri, aktivistler düşman görýärmi Murat Kurbanow diýip. Men sana aýdaýynmy? Şu oturup gulağını sallap ağzına seret oturmayanların hemmesi düşman onun için. Onu gollamayan, onu tankid edýän hemmesi düşman. Ýöne Dowutda güçlü adamlar geçti. Ýöne Dowutda güçlü nemeler bardy. Hatta öz adminlarının arasında şoňa gulak asmayan tapılsa şolam düşman kategoriýasyna geçýär. Momentalny. Teres şu sözleri dewletin toporundan öň oturup aktivisti bolup çykyp gaýdan adamlar aýdýar bir vatandaşlar o tarapyna da ünsveriň. Bir Atamrat, bir Ahmet Kingde men dewletin aktivisti diňiz. Ve şondan çykyp gaýdan adamlar diýär vatandaşlar onuň tapady uly. İçinde bolan adam bilen içinde bolmadyk adamyň hakikaty bilme ihtimal pesra. Men mesela içinde bolanmaz. Näme çykyp gaýsak? Men sebäbini aýdaýynmy? Nuri. Misal için demokratiya bolanda bir zat голосование bilen, ses bilen çözülýär, dogrudan? Bir mesele goýulýar orta, ses bilen çözülýär. Köpçülik haýsy karara ses berse şo bolmaly, dogrudan? Bir mesele goýulýardy orta. Hemmemiz 90% garşy çykýardyk. Bir Murat Kurbanow bir
mesela yok böyle bolmalı deyip ses berýärdi. Indi bütün adminler ses karşı çıksa da şonu aydan zadyny şu hemme karşı çıksagam şonu edýärdi var ha. Ha, edýärdi manana şo Edýärdi gerek o, maňa. edýärdi. Bunu edýärdi gerek. Edýärdi. Murat Kurbanow. Sizin oýunçoňyzy menem az ekände aňyan bolýan. Indi taýdan meter suwtnamat skotyrana görýän. Yani ay bizim devlet toparmız karar aldy. Murat düşen görgülüni ýakdylar şey. Biz iň bolmanda hakitçaňyz belledin o şo görgülü bizim üçin bizim şo çekken videolarymyzdan birazjyk uğraldy. Bizi birazjyk arkasynda gorar dip pikir etdi, umyd etdi şol. Bize inanyp bizim ýüpümizden guýa inni we biz o ýüpü kesip goýberdik. Murat Kurbanow esasen devlet topar bolup şo wagt şo karar alaňyzda. Ay devlet topar aldy diýen bolýan. Adminler başga da diýse etmeýän ýeriňiz. Kene Murat Kurbanow. Adam oýnan bolýarlar. Aynen bizim administrasiýamyz karar. Sorap bilermi? Biz samsy kataplyjak bolýan bolyn başça Murat Kurbanow seniň IQ-ňdan birazjyk ýokarrakda aktivistleriň IQ-sy başlap bolyn. Ýöne Murat Kurbanow onan ýanlaryň içinde hormat goýan ulanlarym ba. Ýöne jalka negit magariya bir direk boş bir nemäň ýygyny enteşip berler bolyn. Yamanlygym ýok watandaşlar. Ýalňyşsaňyz ýene siz ýalňyşýaňyz dowam edin wara men hiç dawam ýok. Ýöne eger hakykatdan Farhat meselesinde eliň roluň ba bolaýsa, bulam geljekde hakykat çykaýsa ýöne eger İngilizce if diýilýär. Diýdi diýip çykarmalar. Men şu saýlaryny wara şu detaljyklaryny men halkymyza düşündirmeseň, olaň IQ-lary pesirek watandaşlar. Häzir bizi diýdi diýip çykarýarlar. Men diýdi sözüň öňüne eger diýip goýýan. Eger diýmek diýmek däl, eger. Yani şert goşýan. Eger diýen etki gün geljekde Murat Kurbanow Farhadyň tutulmagyny, akidilmegini we şoň üçin halkyň ayağa galmagynyň öňe alynmagyny rol alýanyňyz huda dilaýsa, siziň Fransa diýip durmaz. Senin isleýän döwletiňde huda sen çekersin nesip boldy. Tapaw ýok, Türkmenistana gelmesen gelmäý. Fransada çekersin, Gagada çekersin, tapaw ýok. Ony hasap berersiňiz. Häzir şu wagt çekip oturşy şo ziyan getirýär Farhada. Wagt çekip oturşy şeýle erte nirdeligini maktat etmeýändigimizden näme şu zatlary öňürek gepleşmelikde şu zatlary. Bir zat sorajak, o şu fakt däl men Farhadyň Türkmenistandalygyny hemmeňizem bir bilýäňiz, o hemmeňizem prekrasny bilýäňiz Farhat Türkmenistanda da. 3 ay geçdi. O bu zatlar bir yer alar şey alar bir zada döndü o. Farhadyň Türkmenistandaly bir anyk zat. Delil bolýar. Bu ýerde maksat näme düşündireýinmi? Maksat näme bu ýerde? Farhat gitdi diýip tozan göterilmesin, çan göterilmesin. Tozan göterilmezligi kime amatly? Türkmenistan hökümetine amatly. Farhat gitdi diýip köçe zada lozunluk näme plakat bilen çykmasyn halk diýip. Onuň üçin Farhat Türkiýede diýip saklanýar diýer. Üstesine de häzir ýene birimi tutulsak, ýene birine şeýle otursa, onda Türkmenistan hökümeti hedile diýip ýyna otursa, bu devlete toparam ýok, haberde diýip otursa. Hemmimiz ugrozda bolýar. Yok, onsuz da keziletek ki Türkmenistan hökümeti Murat düşen wagty näme sapar iklimiň topary bir kezek agzap geçdi, ondan soň gitdi. O Moskwadaky bir swinya bardy, o näme bir kezek bir futbolka giyen zat boldy, ondan soň gitir näme ýok boldy gitdi. Kim Murat Düşenov näçe bizden kan agzan ýokdy. Bizden kan agzan ýokdy. Devlet kan agzamada iş Murat Düşenov. Hiç kime agzan ýok ki. Bir kez agzadylar. Sadece bir näme bir gündem tutmaly, bir näme günü bir habar bile geçirmeli. Aynen Murat Düşenov fine şunka tutuldu zadet. Öyle bir oldu, böyle oldu. Gündemi tutmak lazım. Näme men bir Ahmet Rahmanow soram bar da. Ahmet Rahmanow, siz prezident öz davasyňyzy goýma näme şekliňiz bar da bir aralarda. Haýsy asnawaňa görä öz nämeňizi goýdunuz da? Kandidatsyňyzy goýdunuz. Näme görä goýdunuz? Näme görä mi?
İsteğe göre. Ö- Şu wagt öz- men bilýän Farhat men bilen samolyotda gitdi diýe. Dur. Nuri, bir zat soradım ona. Daýatly uratdym. Tamam. Efire. Yasak mı var yoksa? Yani Yok yasaklar şart da hukuku yani mu? arkanıza seyredip gördünüz mü näçe adam bardı da yani praso köçe çıkamakta gelay yanıma men bile bir yerde bir görüşädi diýen wagtyňyz arkanızda adam bardı mı? Sen nereden bilýän adam bar ýokdugyny? Ha? Var ya onu soramo. Yani var mıdır yok mudur? Bilýän diýen ama bardym diýen ýokdumy diýe. Bar, конечно. Vardı. Siz näçe prosent oy aldınız? Elektronlu wezipe göre de. 2% 2 meden Dur. Prosentlämi sen meselelerini näçin öz kandidaturanızı goýdyň diýip soraýan, dogrymy? Yok, öz kandidaturanız koymalık sizce saçmalık değil mi yani? Подожди. Давай сейчас я с тобой по-русски буду говорить. Ты тоже по-русски говори. Подожди. Я не хочу по-русски говорить, вы можете туркменски говорить, потому что... По-туркменски мне сложно. Хорошо, более. Türkmençe gürlerle. Тогда вы не говорите по-русски. Более, Türkmençe gürlerle. Bir sebep ayt, goýmamazlyga dair. Bir sebep ayt. Почему я не должен был? Yok. Sizin bir beyin algoritmanız ösen olmaz ki. Yani elektron şeklinde bir özünüzü koymuşsunuz da. Ama siz yapabilirdiniz ki saylav komitetine öz dalaşgerliğinizi bildirebilirdiniz. O şekilde koyabilirdiniz. Zaten videosu vardı men kanalda. Заявление mezat как положено dokumentlar goýuverildi. Aha. Ne oldu? Kabul etmediler. Saylo komitetine giden goýdyk. Nimemen Polşadan Berlin ilçihanasyna uğratdym. Türkmenistanyň meclisine şol saylo komitetine uğratdym. O arada Allah'ım rahim YouTube'da video çıkışam etdi. Biz arada edilen nimeler arada. Hatın uğradylan o aradaky delilleri paylaşdym. Toýst bu zatlar etdik biz. Ýöne biz Murat Kurbanowyň saýlawyny biz böyle bir adekvatny adamy kadip hakikatdan bir demokratik usulla bolarym kadidik da olun. Yani elektron usul bolýar diýse goýalmy diýse goýaý diýdik. Surat diýdiler menem uğratdym. Aý soňa mı oturdular da hanim sanlar uçuş başlady bolun şonda gözetdik. Bular adam oýnajak bolýar, bizem bolanýarlar o diýdik da. Şonda bildik bolanýanlygyny. Anlayıp şu zada düşünmeyiz de. Siz de aynı Murat Kurbanowyň durumuna düştüňiz da şo wagt. Aýny ananmasaňa bolanok. Ananmasaňa öňe agent diýip otursaň bolanok. Birazjyk işleşip görüp tanap onsoň bilýän da näme. Yok Murat Kurbanow elektronlu öz-özüne bir sistema düzmüş, onu goýmuş. Seni goýmuş, ýa-da Ahmet Rahman goýmuş, onu da goýmuş. Millete şol saýlaw meselesinden soň meni Murat Kurbanow bilen bile bir efirde oturup diktator ýamanna oturup görýän näsin? Çünki göz ýetirdim men şol adamyň şo wagt näle biz ulanýanlygyny, biz oýnaýanlygyny. Men şondan soň gaýtdym bile mok belekeler näme üçin oturýany da şenni. Sen mesela nime? Neden? Mesela ne? Mesela şu yani bir neme hovuzu görmäke türsüňizi çykarýaňyz da. Köplenç. Я, братишка, у тебя просто IQ немножко не достает, понимаешь? Ты мне хотя бы одного, bir legitimный sözün bilýärmi? Bir hakkı endi şu hakkına layık bolan bir kandidat söyle. Ayt şu wagt maňa şu wyborda. Bir kandidat ayt. İçerideki şu 10 adam mı? Hiçbirim layık değil. Sen olar programmasam yok. Hatta öz dalaşkerliğini çıkaran ok wyborda. Indi daşarda wyborda şunkaýaly bir zat bardy. O wyborda bir hiç tanalmayan ama IQ'su hem yeterli, bilim derecesi hem yeterli bir adam çıkarılabilirdi ve bunu bir cemiyet olup da her kimem bir kömek eden bolsa da bunu saylaw komitetine de kabul ettirilip bilirlerdi.
Koçine Avrupa'sı diýädi, başgasy diýädi. Halk bileleçi bir zat eden olsa da o zaman kabul ettirilebilirdi yani. En azından bir saylava sokulabilirdi. Ve bu adam dokumentalini oy aldığı zaman Turçada da bir işler başarabilirdi. Ama Olya, o bunu heret sonku teman, sonku efirin teması edip koyolu, tayda koyolu temanı esasy saylawam därli, adam därli bugun açylan efir. Deveta bolan soraw bizim sorawlarymyza jogap bererlermi diýip umyt edýäs we ondan aşaram aklemflaryň toporuna da berildi bu soraw. Olaryň ama adamlar sosial internet ulanýan bolsalar, ýani 21-nji ýüzylda ýaşaýas ulanýandyrlar. Bu sorawlar olara da değişli jogap bererler diýip umyt edýän, eger jogap bermeýän bolsalar, bizler ignoreýär edýän bolsalar, watandaşlar şolaryň kanallaryny görmäňem, gollamaňam, ignoreýär dedim. Çünkü sen men halk kim näme diýse diýersin, atam adam, Sadak Ahmedem, Merdan Badrov, men we beýleki gelkiden iýleşýärmiz. Halk şuýda. Biz halk arkadaşlar, biz o opozisiýon liderim däl, on ýaşlyň öňünden gaçyk gaýdanam däl, taşlak gidenem däl. Henizem şu ýurt bilen baglantylarymyz bar, henizem pasportlarymyz bar, biz şu taýynyň watandaşy. Bize hiç kim işlet diýme haky ýok. Biz halk çünkü. Bizleri ignoreýär edýän kim bolsa bolaýsyn watandaşlar, ignoreýär dedin. Bizleri sorawlarymyza jogap bermedik sirän bolup, özüni hondan bäri saklaýan bolsa, diktatoriýal alyp barýan bolsa, bir mesele ýok. Biz diňe halka tanadyk geçip gidiberer. YouTube'da goýuljakdyr şu gepleşik. Şo taýdan paýlaşyň, gereklilerini alyň, TikTok'da paýlaşyň, kesin ulanyň afterski prawam diýip dawam ýok. Hiç ýylak jalyp etjek aladam ýok. Ulanyň hiç ýyl dawam ýok. Ýana bolly bestirlaýyny öňüne gelen halk oýnap ýören eken ha, aklemflar ýene biri gellikär o taýdan olar öz arasynda diýişýän zatlaryna suwtlaşmaga gaýratlary ýetenok, ýene de gelýärler biz aktivistler ýa-da biz ýöne watandaşlara suwd açyp bilýän bolsa, şu maňa suwd açmasa namartdyr Murat Gurbanow. Şu aýdan sözlerim üçin suwd açmasaň namartdyň. Menem şu suwda barmasam namart bolaýyn. O kakotor maşynyň götüne düşüp maşynyň belki sen adamyňdyr. Şu görli otur bolyn çoto bile düşünýäňiz da, bir düşünşi bilen zok bir maşynyk bilen. O yüzümde Farhat meselesi edilýän gaýtam, o belik oturanlara maşynyk diýip söwüp çykyp gidýär Murat Gurbanow. Wagtyň sagadyň ýetip gelýär Murat Gurbanow, sizem tanatýas nesip bolsa. O şu neşen adamlara o men kän sabr etdim. Öňüm aslında bu ýüpüň gopçok geri öňdi. Men size aýdyn. Ýöne borlay düşman gullurmallydy, kanywer näme bolmasyn diýip inni bara. Bir düşünüp bilýärsa şu birimiz bolýar bir de şo. Bize bolýar şo. Bir de Murat Gurbanow gerek gel, bir de gellikärde gerek gel, bir de ýene daşarutlardak aklim gerek gel Şweýçardaky. O biz öz halk bolmamy bilýär şonu, ütködi bilýär. Bize ol başymyza komandyda oturan ýokordan seretýän adam bize gerekkä. Düşünýäňiz. Menem siz ýaly adam, sizem bir ýaly adam. Agdy birleşersem özümiz ýene täzeden gurorsam bir zatlar dördörsem. Ýöne gaty şüpheli zatlar üst açyldy. Şu gepleşikden men şoňa göz ýetirdim. Dory maýsam mende de bir azajyk tarapdarlyk häsiýet bar. Tarapdar bolamsoň gözüm kör bolýar. Tarapdar bolsam gözüm kör bolýan eken. Azajyk tarapdarlyk göz bilen seredýärdim. Many Murat Gurbanow aýser onu diktatora garşy görüşýärler diýip bolýan. Her görüşen bizim tarapymyz däl bolup bilýär. Her hökümeti gollaýanam, hökümeti gollaýan diýip seretmäň. Aktivistler şu tarapdan birazjyk özüňiz östireliň. Yani öňe çykyp formatlar arkadamy diýip tirazy onu agenda ýa-da hökümetiň ýallakysy diýip çykarmaň. Käýbirleri mejburiýetden şertler şonu gerektirip diýen bolmagy mümkin. O diýmek däl ki ol hökümeti gollaýar. Yani her bir hökümeti ýamanlaýar diýip görenem, garşy görmäň, hamyny ýaly oýnaram çykyp bilýän eken diýmek. Görýäňiz dämi? Hani o bayram köplenşin soraýar da gelen adama. Sen hökümeti gollaýanmy ýa gollaýan ok? Olum diýe men gollaýan ýa onu tok. Ba sen ýallaky diýe. Göni. Ha gollaýan sen şo gollamak diýse ay sen onu gowa adam ekeniň bizinki diýjek da sırada. Yani
IQ'un pes bolsa şonu ýaly seyredýän temalara. Diýme ondan ha hökümeti gollaýan, ýigrenýän ýalak bolgan bir giden işler edip bolýar ekena. Yunus ýaly, Ferhat Genjiýew ýaly. Yunus Ferhat Genjiýew baradary meselesiz men aýdyp biljek şu temany. Ben Murat Kurbanow kötü bir hil padazwyçylyny zat aýtdyňyz oğlanlar. Yani sizlerin aydın sözlüğünüz, pikirleriniz meniň kellemde bir azajygam bolsa bir hile ütgeşmäge tarap seredip başlady. Öňkü ýalyny men seretmeýän dogry aýtsam. Meňem gözüm açyldy diýäň şu efirde. Yani şonu ýaly düşünäýin. Eger aýtjak sözlüğünüz bolsa bir sözlem bilen jemleseňiz menem şoňa görä efir ýapjak da. Yok aslında. Şu temanı zatragip etti de Merdan. Просто onu gürleşip başlasak uzun sürer de. Son acelen gürleşip. Ama onu soň ajyny program edelim. Çünkü temaň eger YouTube'a goýýan bir temaň adyny goýýan soň başga dat görüňi diýäwin bolanokda. Şurada Popovочка memme zat düşündirýäs. Aslında çok gıyska. Dalaşkar her kim bolup biler. Her Türkmen vatandaşı. Önümüzdeki efirde bir tartışalım. Hiç problem değil. Tamam. Nuri şu Murat Kurbanow hakkında sabaha kadar zararlı çıkarsın. Sabaha kadar zararlı çıkarsın. Tamam. Ne dedin? Zararlı çıkarsın diye de tamam aman sene mara işler görsün soruslan oy mer Badrov. Ne çıkarsın dedi? Zararlı çıkarsın. Selamun aleyküm. Zararlı çıkarsın. Ya arkadaş ya sen kimi korkutuyorsun? Tamam de gittik abi yani sen de hemen tartışmaya girip. Ne alakası var? Ben zararlı çıkarsın diyorum yani diyalog arasında zararlı. Ya sen wybорun prosedurasını bilen ok. Wybорun näme bilen ok. Zararlı çıkarsın demen ne anlamı var ki yani bu tehdit mi yani korkutmak mı bu? Hayır abi anlamı yok da şimdi tartışmaya yol açıyorsun işte bu şekilde. Ya sen wybорun has prosedurada geçen bari sen bu konulara giriyorsun. Sen bilmediğin konulara hiç girme bence. Tamam arkadaşlar. Ben yayını kapatıyorum. Ben bu konuya gireyim ki sen de kendine sandı bence. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Hemen de giyeceğiniz rahat. Men çünkü kendime rahat gidiyor abi. Nuri. Açık adıma Matamurat. Nuri. Para nereyen kuri. Bir mut karış. Kervan. Näme diýäň da, beýtmäň da, diňläýäň da bizden bu pulny bereli. Bolýa. Matamurat dinleýäsini söz Matamuratda. Ben birazcık hile hormat koýulyň 1.20'de. Matamurat diýen erkek oglandy. Ben şonu aýdaýyn. Bize mi lan ya? Matamurat saçma. Tuğlada gitti bir yani erkekçe provot yok. Evde gynaldy. Ben özüm için özüm cevap berýän. Artmayn olay. Çıkardım Bolorya sucukları efirimden çıkaryan bağışlan menin efirim seriozna adamlar üçün. Aha. Vatandaşlar ağzı verilip güçlü zat. Ama eğer sonra goýulan soraw üçün suda bermäne taýar bolsa analiz etmäni başararsınız diýip umid etýän. Diňe soraw üçün. Ol soragam sen Türkneme Fransada zat galýanmy ya näme iýip içýän o näme maksadyň bar ýok. Farhat nerede? Uluslararası formasy bar bolsa näme üçin dokumenti çykanak adwokatlar kim? 3 san soraw. Olam şoň sözlerine esaslanyp goýulan sorawlar. Şo soraga jogap berip bilmez, soň köneleriň bir sözü bar. Pis tapar diýe, suw pes tapar diýe. Meni blog etdi Murat Kurban. Ähli ýerden, hatda chatlardan çykarypsyňdy. Ferhat Genjiýew näme diýip Ferhat Genjiýew ýüzlenýär sen diýe Atamrat bilen gürleşdi. Bul näme diýip meni diýe blog edip diýe menden gaçyp ýör diýe, şantaj etdi diýe. Ne diýe hepdeniň 3-nji güni diýe Zoom açjak diýe, gürleşjek diýe. Efirde de näme diýe YouTube'da 3 gezek çağırdyk Atamrat'ı diýe gelen ak diýe. Göz görtele yalan gürläp dur. Men näçe gezek çağırış etdim. Gel görüňdeşlik edelim. Geldik. Yok. Nürsatlardan many çykararsınız diýip umid etýän vatandaşlar ünsürleriniz üçin sag bolun. Sağ ol, minnettar. Fikirlerini aýdanyňyza. Eger ýalňyş pikir edýänem bolsak, ýalňyş pikir etmäge de hakymyz bar. Biz ýalňyş pikir etmäň, biz soraw goýýas we analiz edýäs, öz pikirlerimizi, garaşlarymyzy aýdýas. Ýalňyş biler, biz gelejegi we geçmişi gizliň oýnalýan oýunlaryň hemme tadyny bilemzok.
adamlar hakiki yüzünü görkezenok, görkezmän oýun oýnaýar. Şoň üçin biz häzir hakikaty gözleýäs. Häzirlikçe. Hakikaty gözlemek üçin hem sorawlar berýär. O sorawlarym adresine berildi. Indi adresi näme jogap berýän bolsa, jogabyna garaşýar. Bizi sırazy peçatlap bilersiňiz, IQ-ňyz düşük bolan üçin düşük IQ-ňyza görärak jogaplar bermeňiz mümkin, bizlere tökme atmaňyz mümkin. Ýöne biz suda bermeýäs, biziň olar ýa derdimiz ýok. Ol siziň öz mertebeňiz, awraňyz görkezdir. Ýöne berilen soraw yerlikli sorawlar diýip menem alalaşýan. Çünki Farhat Durduýew meniň bilen bile bir öýde bile ýaşadyk. Men Murat Kurbanowdan has gowrak tanýan Farhady. Çünki bile ýaşadyk. Meniň akça garapyny ikran çatyjyk geçip duran krasowkam mady mysal üçin şonu gowurupdy, altenki bolsun diýipdim. Bir-birimize eşigimizi paýlaşdyk. Naharymyzy paýlaşdyk. Çilimiz ýokdy. Tütün çekdik. Yani tütün ýany bilýäniň tabak satylýan. Bir sellem şonu çek ýaşadyk. Öýümizde pulumuz ýetmedi. Näme bizne ütköşük pulumuz barmy bolmanam bizi bazada ütkötmek üçin çykan adamlar. Şoň üçin Farhadyň arasy ýürek bilen çykanlygyna ynanýan. Farhady kim ulanan bolsa Farhat dostumyzyň hakyny ýerde goýmajakdygyma mene söz berýän. Üçüň bir hökmünde üçümiz eska Farhat üç bolup bile ýaşaýardyk ýadyňyza düşýän bolsa. Hawal Atamrat seniň hem şolar ýala gedip haksızlyga garşy görüşüp adalaty gözlemegiň bize gelişjek zat şol. Muny ýalňyş düşünjek düşünüp biler. Bize her hilek aýna nury özüne hak sorapdyr bermändir diýip düşünüp biler. Ol haty diňe oňa däl, ol haty hemmesine ýazyp çykdym men. Meniň derdim has başgarak, siz o kartinkany görülmeýäňiz. Kartinkany hawa sen diňe şo meniň Murat Kurbanowa ýazan hatym görýänsiňiz. Ýöne meniň hemmesine de ýazan hatym bar. Näme üçin şu wagt ýazyp başladym şu hatlary? Meniň hem käwirdatlar gözüm açylyp başlady belki. Tökme atsaňyz atyp bilersiňiz, Hudaýa tawşyrýan, wagt sadygeler adalaty da çykarsyňyz. Ýöne Farhat Durduýewiň meselesi boýunça gozgolýar şu meseleler aslynda we ýaňakyny Atamradyň eden videosyna şolar ýalarak jogap beripdir bolýan. Şoňa da gaharym gelip aslynda şu ýoly aýladym. Benim iki söz aýdaýyn, Nuri. İki söz aýdaýyn Farhat hakynda. Sen bilen ýaşap ýörende de gördüň. Farhat ansatlyk bilen gaza getirilip bilýän bir ogly. Elinden çekýär hatda. Yunus onu çözdü. Yanına çekti, gazından berdi. Aýdan zatlaryna aýtdyrdy şoňa. Şu derejede getirdi. Men özüm lişne ýaçyrak öýümde diýýärdim şonu. Ýok, how şunu ýalak etmäň how. O Türkiýe video çekişip bolgusuz awraňyz gaçyrýaňyz, mertebeňiz gaçyrýaňyz diýärdim. Ýani meniň ara kömür bilen nemäňe garşylygymy öýümde de görkezýärdim. Gowulja kellesine aýlan, ettiren zadynam ettiren. Kysgaty. Farhat Genjiýew etdi, ýöne Farhat Genjiýew bilen näme üçindir Murat Kurbanow arasy ýaman tüwelem äppede jüppe ýöne. Bize düşünmedik. Neyse vatandaşlar hemmäňize minnetdar. Tozan turmasın diýip edilýär bu zatlar. Tozan galmasın. Tozan galsa kimiň awraýy düşýär, Türkmenistan hökümetiniň awraýy düşýär. Indi şu ýerde Yunus şu Farhat Genjiýew yakın dostu bolup şu Farhat şunyan derece düşende adam yüzünü açıp çıkıp açıklama etmez mi? Kim bolsa olsun. Doğrudan mı? Eden Agent bolan soň ekrana çykmak ruhsat diyor. Oň başlygy ýüpü Türkmenistanyň içinde haýsy hökümet işgäriniň YouTube'a çıkıp TikTok'a çıkıp hökümet işgäriniň gepläp oturanyny gördük. Biz şunu çendi. Yunusam görmeýän. Yunusam özüniň gepleýän sözüni görkezsin goýsun. Farhadyň meselesinde Farhady olar ýa söýýän bolsa, bize düşman däl bolsa, aktivistler düşman däl bolsa, sen tagam ýüdüň belli, adyň belli, nämäňe gizlenip görsiň? Haýsy kelläňe gizlenip görsiň? Farhat Genjiýew ýa Murat Kurbanow.
Näme üçin sen Yunus ýa-da Farhat Genjiýew bilen oturup gepleşedi bilen zok. Hökümetiň agenty bolup edebilmeýän olaýmasyn. Şoňa ruhsat bermeýän aňar tarap da, onuň işinden çyksa bolmada, buyruklaryndan çyksa. Farhaty tutduran, Farhaty ulotdular, hökdürdiler, diýdirdiler, soňundan tutturdular. Halkyň gözüň görkezmegiň bir usuly olaýmasyn beý? Murat Kurban. Yine bir ünsü çekken mesele, şu Farhat tutulandı, 4 adam tutuluyor. 3 adamın adı familyası belli, 4. belli de. Son vatandaşlarımızdan biri premoy efirde, YouTube'da, komentariyada soral yazıyor. 4. tutulan adam Yunus Genjiýew mi diye. Murat Kurbanov cevap veriyor. O diye, 4. tutulan diye Yunus Genjiýew diye. Yöne şol wagt diye sistemada diye zuboy verilen diye. Kompüter işlemen galan diye, sonun neticesinde diye registrasiya bolmandır diye. O akla sığacak zat değil, o bolup bilecek zat değil asla. Yani nädip şu yerde şu 4. adam Yunus, şu Farhat Genjiýew. Nädip şu registrasiyadan sıpıp bildi? Diýmek. Bu yerde başka güýçler girişdi. Koy Farhat Genjiýewiň özi çyksyna Murat Gurbanowyň kanalyna, platformasy bar. Çyksynar da jogap bersinler da ýüzüni açyp da edip. Näme gizleýän? Ýüzüň belli, adyň belli, familýaň belli. Näme henide şen gizlenen bolýar? Tak şu ol diňe hökümetiň agenti bolsa çykyp gürläp bilmeýär, ýüzüni açyp da edip bu derece oýun oýnap ady. Şonu bara şu derece özüne ýakynlaşdyrypdyr da Farhat. Bir adyny familýasynan bilem da, o men başga ýerlerden alyp bilýän onu. Ya belki Farhat Genjiýew hem däldir o. Çykdy görkezä özüň kimdigini, Farhat Genjiýew. Belki de Farhat Genjiýew hem däldiňdir. Belki bide de uzunlandyr, padjelka Photoshop belki bilem zok. Çykdyň sen kim? Farhat Genjiýew. Sen aktivistlere karşı däl bolsaň. Ya däl bolsaň diýen, çykdy bir görkez diýen, ýani sen bize düşman däl bolsaň, bizi dost diýip hasaplaýan bolsaň. Murat Gurbanow hem şeýle, ol biziň dostumuz diýip hasaplaýan bolsaňyzlar. Çykyňdanym eliň alla görkez, bir sanjak kimligiň görkez, bir sanjak pasportyň görkez YouTube'da. Anyk maglumat agam, men özüm tanýan da, şu men atkryt aýdan da, şoň ne bu askar bilet etdi demesi ýokmu? Öz doğanyny askar bilet etdi, şoň dogany men goňşym ol. Men goňşym. Öz aýal doganyny askar bilet etdi, men goňşym şol. Aňardan däňden tanýan ony. Narjemal Aýdy otine däňiň bir kolhozundan, näme kolhoz nirede men uju bilet öz ýaşaýan. Indi näme biraz ýatdan çykardym da öz näme dogany, gyz doganyny çykyp Farhada söwdürdi. Aýdyp oturna saňa. Narjemal däl şu gyz doganyň adı. Narjemal mı ony ady? Narjemal mı, Nurjemal mı? Narjemal. Narjemal hlopça otda nämet ýa laborant ýa-da bir zatda bolup işleýän birisi. Düşünäňmi? Öz doganyna Farhada öz doganyna eje bazy söwdürdi we şo Narjemalyň gyzyna munkaly ne siz wiza etdiňiz, zat etdiňiz diýip munkaly bir söwdürmeler etdirdi, düşünäň. Doğru. Oğlunlar, men efir yapacak hiç oldu. Doğru maçtan birazcık. İyi geceler. Rahatlığım ama. Sağ olun vatandaşlar. Tamam. Görüşürüz. Sağ olun hem bana da minnettar fikriniz aydınıza. Allah yarkasın. Sağ olun. Bu efirim YouTube'da koyacak. Paylaşın, kesin alın. Türkmen sanaklarım görsünler. Murat Gurbanow kim diýilen soraw bilen. Koyalım. Bolýa. Ýaşy. Hemmäňe de giýjäň rahat bolsun.